Assalamu alaikum. Qow musunuz? Arkan yaslamasam bolanok çünkü ulukluğun işte. Qowumy jan salpylaňyz, gowy ýagdaýlaryňyzy unutmasaňyz. Bugün 27 noýabr 2024 ýyl. Salam, salam. Şundan dogry bir ýyl odal bir waka bolupdy. Mar Vilayet Milli Howpsuzlyk Müdürlüginde. Şo barada gepleşip başlak. Wa aleyhisselam. İlleşçemizden bilýänler yazmasın. Bilmeýänler yazsın. Bilmeýänler yazsın, bilýänler yazmasın. Näme bolany? Kim bilýär, kim näme bilýär şo barada? Türkmen oğlu sen yazma. Salamu aleykum. Wa aleyhisselam. Gowy ýagdaýlaryňyzy unutmasaňyz. Gowan özüňem işleýän zaman. Näme boljak Hudaýa şükür. Can sag gowy özüňiz näle arman? Şükür Allah canymyň döwür şükür. Töweleme. Salam ýyleşler gelenler, salam berenler hemmeňize. Nur agam, haýsy döwletde ummat? Gazaklansa mümkinmi? Hawa Gallanjada. Niderlandlarda. Anjayla. Özüň barlymy dost? Hawa. Bolýa. Talybyň goýan videolaryny görýänmi? Hawa görýär. Alalaşýanmy? 100%. Ne oldu 27'de? Üçüň birazjyk häzir şo barada gurrun etjek 27-nji noýabrda bundan rowna bir ýyl Mar Vilayet Milli Howpsuzlygyna bir waka bolupdy. Ýadyňyza düşýänler ýazyň. Näme bolupdy? Kimiň ýadyna düşýär? Hani görüler Türkmen jemgyýetiniň ýady näme derece güýçlü? Ýady nähil güýçlü görüler, kim bilýär? Häzir aýtjak watandaşlar. Noruz aýtjak goýjaklaryň ýok bolsa men temama geçjek. Tak. Sen alalaşaň. Talyň aýdanlatlar bilen sen alalaşaň okmy? %99% alalaşaň. Ol insan sapar Mintorgu ministr aýrandan uja düşnükler şo taýda da suwtnama hökmünde. Şo biziň aýdan ýyleşýänmiziň aýdan zatlary dogrulygyny tasdikleýär da esasanan Talyba gelen maglumatlar maňa da gelýär elbetde şol bir sanly ýurdumyzyň içindäki ýegenler. Men az dogry aýtsam şu Talybyň goýun videolarynyň tanadym şu ýegenleri, Şammasyny, Hajasyny, Eba Bekirni, onsoň beleki dogry garnaşlaryň bajalarynyň o çerreler diýe, Azat Fo diýe we men bir näçe ýerdenem sorap tasdikletdim, ýani gerçekten hakykatdan hem şolar hakykat eken. Yani neşe maddasyny getirýän Azat Fo. Ve şoňa hiç kim degülenok yani. Bagyrdaky, onun Gökçe'deki bajaları var Gurban Uly'nun. Hemme maglumatly vatandaşlar. 27-nji noýabrda şundan rowna bir ýylyň vatandaşlar ýadyňyza düşýär. Sözüm bolayna. Indi edil özüm zäň dogry maýdaýyn.
iqtisadi takında da Taliban diýen zatlar bilýärmi? %75% dogrymy? Din iktisadiyette hem çünkü adalatsızlıklar Siýasat, hakkında adalet, iktisadiyet dogrymy? adalet, kadiyet, korrupsiya, işsizlik, az karitlerin gymmatlamagy, mahinasiyalar, monopoliyalar. Owa. Men şuna ýokary galmagymyň sebebi, bir zat aýtaýyn. Men öňe bes patwissindim. Talibi öňümden çykýa, videolar seredýän. Aýn öňümden çykýa, onu näme çykaran okda bloga daýmasaň çykýar palibom. Onu opşym diýjek bolýany men Moskwada da boldum, Özbekistanda da boldum. Daşyna seretdim, ne bilýärmi? O diýen zatlary bilen Türkmenistan hakda diýip geçýär da. Şoň diýen zadyny bilen şu daşary ýurtda öz ne gören zatlam urbyna salyp goýup görýänler bilýärmi? Onuň diýjek bolşum bir gapdyrlar, ýöne bir azajyklar has gowrak ýönele. Ne meselem? Ýaşaýyş tarapdanam, asudalyk tarapdanam. Nir gowrak daşary. Awa. Moskwada, Özbekistanda özüm 2 ýurtda bolup gördüm. Şo tarapdan ýöne birazrak bir gowrak mı diýen mena şu Türkmenistan. Türkmenistan gow diýänmi? Edil asudalyk tarapdan edil bolýa kazança diýjekkä. Asudalyk tarapyndan birazajyk bir hemme zady el ýeterlik tarapyna bizde limit da bilýärmi? Limit hemme ýurtda da ba bilýän bolsaň, gaz, tok, suw, dogrymy? Indi dostum, Özümizden Türkmenistan'ın ýaşaýjysy. asudalyk bolanyny aýdaly. Misal üçin bir dostum ka mihmançylyga bardyň, olam o ýer bilýänsiň, o ýerlerde daşarda çykarylýar kowşuny çykaryp girdiň. Bir yarım saat, bir saat gümürýär etdiňiz, çay içdiňiz, o ýerleriniň köpsüniň daşartynda çyra ýok, köçelerde de çyra ýok. Kowşuň owurlandy da, asudalyk onuň saňa peýda edýär, şo asuda bolýar şonu. Ýa-da gije owadan gidip barýan köçeler gapgaranky, çukur we zat bayny misal üçin biziň owamyzda bir ýaşly adam gazalan bir çukura açyp aýagyny dugdurdy we şoň üstünden ýok bolup gitdi. Yani şu asudalyk onuň şoňa täsir edýärmi şoňa. Şoňa meňde şu wagt gidip oturmaly. Yo, düşünýän indi sen Adamlar maşgalan gyryp gidenler mi diýjek? Oğurluk, cümürlükler mi diýjek? Algy beriň üstündäki dawalar mı diýjek? O öýüň içindäki yeter etmeçilik sebäpli bolýan goň dawalar mı diýjek? Mysal üçin aptekden derman almaly, dermanlar keň şahyna basym o arada da videolar çekilýär. Sen saňa onu asmanyň asudalygy ol bir senin edil bir öz ýakyn radiosyna täsir eden nokta. Düşünýär asmanyň asudalygy ýa-da däli ol daşky radios, bilýärmi? Onun daşky radios. Ýakyn radioslaryň we dogan garnaşçaň bilen gatnaşyp bilen o iş bilen başagaý bilen men özüm bilýän şu dogan garnaşçar bilen gatnaşyklan köpsi galdy. Hani öňkü ýaly bundan 10 ýaşyl öňkü ýaly bir ýörüte oturmana gidilýärmi ýa bir hal hatır sorulmana gidilýärmi ýa toýda gidilýär ýa-da ýasda gidilýär. Başga wagt gidilýär. Hatda şu ýasda da görünüp bolan ony. Her kim iş eklençi bilen köpsem daşary urtlarda öz çağalaryny görüp bilen ok doganlaryny naşnýry. Onuň şu asudalyk peýda edýärmi soň şu. Seniň durmuşyňda dost seredine birinçi sözüň diýin naşma. Sered dostunla bir min. Na şuma sen diýjek bolýanyň daşary urtda şol dostun öýüne baranda kowş çykarlanyň ogurlanýar. Naprimer, dogrymy sen meselemi getirdim. daşary urtda. Ana ol ne? Ýurdun içinde bolýar durdyňlar brat. Men oblastda da boldum. Gorodun özünde de boldum. Moskwaň Liboy metrosy, Liboy oblasty, indi Moskwada ulýarym Rossiýa bilýän bolsaň. Dogry dämi? Başta %40% oblastlaryna bolup gördüm da, ol köçelerde çyra ýok diýäniň ol sel Rossiýa yer ýüzi tanaýan döwletde de köçesinde çyra ýok oblast ba.
Seyavi. Emmemiz şu SNG devletleri Russiýanyň Russiýa mentalitetini adamlar dolandyrýar da şondan bolýar. Ya Şunýarmy? oğlum seyredin sen köçüde Mentalitet diýen bratok bilýän sen ina şuma kapıda köçüm çıkardın diýen men sen ulan prensip ya söwüşme üçin diýip oturan prosta sen ýalňyşyny çykarjak bolup diýen dogry düşün. Sen dogry menden ulra ulansyň birada düşünjäň uludur oňa sözüm ýok ýa prosta şu düşünjäňi sen ýalňyşyny çykarjak bolup diýen. Men şoň üçinem Russiýa meňdäsim gelen nokta. Şoň üçinem men Russiýa döwletlerine ýa SNG döwletlerine meňdäsim gelen nokta. Şoň üçin men Germaniýa meňdäsim gelýär, Şwetsariýa meňdäsim gelýär. O Niderlandlara meňdäsim gelýär. Şoň üçin men olary şoň üçin. Bolýa ine dur diňle, bolýa şolary meňdäsin gelýär. Dogrymy diňle bratok. Şol Niderlandiýa, Şwetsariýa dogrymy? Näçinji ýylda aldy garaşsyzlygyny? Näçinji ýylda altyn tapawut edin o ki sen Durun ondan bolýa seret näçinji ýylda aldy? Näçinji ýyldan bäri öz başlyk döwlet bolup näçinji ýyldan bäri ösüp öz başyna gelýär. Sen şu zatlar hasap kitap alyp gördüňmi? Ayhany göräýär sony häzir Google'daýdan soraýar sony. Ahçan Yo ine diýjek bolşum bratok. Men dogry köp diýen zatlaň men seni sögüp ýa erbet diýip diýjek bolamok. Dogrusymy? Ýalňyşamy ýöne diýjek bolýar. Näçinji ýyldan bäri garaşsyzlyk? Selamünaleyküm. Bratok Resul garaşaýda erkek bol. Näçinji ýyldan bäri özüni öz dolandyryp gelýär. Şu zatlary bu zatlar ýyla bagly sen fikirçi. ýyla bagly şu zatlar. Seredini Moskwada, Russiýada, Amerikada, Şwetsariýada, Aşgabatdan, Türkmenistandan bir günde gurulmady. Bir günde ösüp bir günde döwlet bolmady. Ýyllaň dowamında bolup şu zatlar hasap alanyok. Men diýjek bolşum seninle söwüşmek däl. Şu zatlarym hasap alyp şu zatlary içine alyp gurly diýjek bolýar. Ol ýöne seredin eşek diýip oturýan şu zat eşek bolup gidýär da bilýärmi? Propagandan goýaý da jigim bir munçuk. Maňa men bilýän zadym görünmesene bilmeýän zadym görünür berjek bolsaň. Seret seninni 33 ýyllaky Türkmenistany, 33 ýyla gelen Türkmenistany sen bir gepde hiç ýyl günäsi ýok, hiç ýylyk şunça 33 ýylyň içindäki şu wagtky gelen derejesi, ýani 40 we 45'e gitdi şu wagt. Türkmenistanyň gelen derejesi, ýani paýok berilýän döwürde gezip ýörüz. We sen 33 ýylyň içindäki gelen derejämidi normal hasaplayan ýani. Şunu dereje diýip hasaplayan özüňe. Yani 40 ve 45'deki payok döwründäki yağ, un, çörek, şeker, şunýa zatlar payok bilen alýarlar. Çünkü hökümetiň belki kommersiýa magazinlerden alyp bilen oklar. Ve sen şunu normal diýip hasaplaýanmy? Mikrofonuny açmasaň eşitilen ok. Ola birinji soraw, ikinciden elementar zatlar var, elementar zatlar. Bir döwlet diýäniň bank ulgamy işlemeli, konvertasiýa işlemeli. Dolar, manady öz milli puluny daşarut valutasyna öwürp bermeli. Ol 33 ýyla da bagly däl, 10 ýyla da bagly däl. İkinciden pasport daşarutdaky Türkmenistan illeşlere ilçhanalaryň üstü bilen pasportlaryny çalyşyp bermeli. Elementar zatlar bular. Ve sen bu zatlary 33 ýylyň içinde edip bilmeýän bolsaň, ýene 133 geçende de eden ok sen. 133 ýyl geçäýsin, şonda da eden ok şu hökümet. Kelle çürük çünkü kelle çürük. Bu arada ýa bir video koydum. Bundan bir ýyl 27-nji noýabrda näme boldy diýip. Ýatladaýyn, bundan bir ýyl milli howpsuzlyk, Mary vilayet milli howpsuzlygy bir buluç illeşimi bolan Allah murad atly bir illeşimi şuň 27-nji noýabrda sora çekipdi. Sesin açda özüň nowru sen açmasaň men nerden açaýyn? Sana özüň açmasaň. Bolly. Men seni ýapyp goýansyň öýtdim ken TikTok'da düşünem okla gowy. Aşakdan açmasaň bolanok sen. Men ýapamdy, men ýapýan ýöne açaňda sen açmaly. Seret. Bolly. Noýabrda Allah murad atly bir illeşimiz bardy. Edir şuň bundan Mary milli howpsuzlygyna çağırýar. Bilemok narkotik serişdesini alıp satmak boyunca şu hörünlüp çağırlayamay öyle bir taktik olan eken
ve şonuňam 27-nji noýabrda çağırdy, 30-njy noýabrda da ölsü çykýar şo taýdan. Edil Dünýäň Talip Birleşimiň Rahim atly bir şafýor oglunyň polisiýa içeri işlerine akda wagtda çağırlyp, urulyp, öldürilip bir gün soňam ölsü çykyşy ýaly. Şolar ýaly waka bolýar watandaşlar. Ýadyňyza düşýän bolsa, şunu ýatlap geçen idim efirde. Soragam şolly bilmeýäňiz bar bolsa, 27-nji noýabrda şunu ýaly wagtlar urulup ýenjilip kösönülip duran wagty. Şu wagt bilen Türkmenistanyň wagty bilen. Çünkü 27-nji noýabrda gündüz çağırýarlar we meniň esasy şu günkü gepleşigim Türkmenistanyň Milli Howpsuzlygynyň İçeri işler ministrliginiň Türkmenistan watandaşlaryny soraw jogap diýip çağıryp bir kanun ýa-da olaram çağıryp şoňa çağır повестка sam ýokdur iýdeseň kimiň çağıranan belli därler, kimiň uranan belli därler we bular ýaly kaçan da sen özüň bir hojalygyňda towuk keteňde aýdar bir towugyň bardyr, goýunyň bardyr. Belli diýip alarsın biriniň damany çalarsın ha edil şoňa meňzelýär. Yani Türkmenistan'daki vatandaşlarımız hükümetin ya da organ işyerlerinin keteğindeki tavuk mu? Ne soru veresin belirde. Keteğindeki, yatağındaki koyun mu? Çağıranını çağırıp, uranını urup, öldürenini öldürüp, yencenini yencip, sonundan hiç de hasap vermeyen gezişip görürler. Yani biz Türkmenistanlı vatandaşlar sizler özünüze soru verin. Yani milli howpsuzlyk bolsaň wezipeň bolsun, diwanýaň bolsun, sen halkyň adyna hyzmat edýänini halky çağıryp, urup ýenjip, samasud edip özü samasud etdi bolýa-da karyet ýok, zat ýok. Sözüň bolsam bolýan bir top. Hawala salyp, urup ýenjip, öldürüp, ena Türkmenistanyň ýylşyrmydyň nähili howpawan ýa we senem gelýän de ýurdumyz asuda, ene gülýalyk, beýleki ýurtlara bararak diýjek bolýan-da. Başyňa gelende göreli wakaly şu zatlary, şu sözleri ýene ulanyp bilermi kaňyz? Edil şu sözleri siziň hem başyňyza gelse, ulanyp bilýäňizmi görer sonra? Bolýadyr diňle sen diýäniň hem başga da şuňa meňdeş wakalar başyňyzdan geçen bolsa, gelin aýdyp 50 alaşjak bolýar bor. Inni diýjek bolýanym, özüm şungaly Moskwa baraýan wagtlam bolan sulugçyda men bilemegin ol başga ýurtlara dogry aýtjak. Ýöne Moskwaň ýadan özüm 3-4 ýyl boldum bilýän. Onu diýjek bolşum firmada işleýärdik. Onuň bolan ýagdaý gün geldiler bassalar. 2 wazik bolup. Amanyň kular. Aha. Gün geldiler o taýda dokumentli we bez dokument ba menem şolaň içinde baryn ýöne olara iýilmedim. Ondan bir özbek bardy, Özbekistanly bir oglan Harazimli. Bul gaşşak bolýa. Muňa barkasyna amawlyň zady etet. Näde padnoşka berýärmi, ýykýarmy şo taýda? Tutmalar net bilýärmi? Ýöne olaryň dokumenti sazy, ýöne gorkýar şo taýda. Emme da dizu Özbekistanlar patent diýagdaýda gezýär daşary ýurtda bilýän bolsaň, dogrymy? Şol işle öz daşary ýurtda zähmet çekip pul gazanmak üçin patent töleýärler her aýda. Onuň degmenler ýerine degendir da bir sähelçi o taýda bir ekspertize emme etdiler, jogapkärçilik ol adam, ol ors, ýani amany işgäri jogapkärçiligini çekdi. Ýöne şeýleje prosto tak bilemok meni hirurgam däl, mediýam däl. Sähelçi şeýle padnoşka berdi, ýykyldy, ol ütköş neme gor közmediler o taýda. Şonda şol oglan jan berdi, şo özü oglany. Diýjek bolşum şo taýda onam nähillek ýapyldy o tema. O tema nähillek ýapyldy. Şo taýda etet nähillek düşündirdim, gowy düşünürsiň kan. Ajal ýöne bir padnoşka bagly dälip ýapyldy.
Yani cezasını çekti mi o amon? Ol amon cezasını çekmedi. Hmm. Ana şo iyimindi men göz durmuşumla gözüm bilen gören ýagdaýymda şol. Yani bağlı Bolýa değil. olar firma başlygy diýdi. Indi menem orsça edil bir 100% bolmaz 30-40% düşünýäs ýöne bir diýdi. Öňümde ritm ýaratyp öňe çykardyk, gepleşdiler. Şöyle şeýle şol işgärimiz üçin şeýle bir gepleşik ýaratyp geçirdi. Dara hemmämiz bir ýere üýşürip şonda şo ýagdaýda şol ogluna jezasyny çekmedi amon işgäri. Gözün bilen gördün mü şo padnoş kakanını ya benim eşittin mi? Yok, gözüm bilen görmedim ýöne şol etajyň içine kowaladylar. Biz aňa 24-nji etajdan aşağı seredip durduk. Ýöne şonu göterip 3-4 bolup nasilkada aşağı düşürdiler. Ýa-ni skoranklar çağırdylar. Edil şo wagty Senin o galan ayakta ýörebiljek adamlary padnoşka bilen yıkılıp ölüp biljen anan ýaňmy sen? Edil şoň gapdanlaky bile gaçan oglanlar öz dili bilen aýtdy şonu. Şo bile bir yerden çykyp üstüne amon baranna bile gaçdyk diýdi. Ol oglan idrakda gelýärdi. Şonu birinji padnoşka ýykyp tutjak da şo taýda jan beripdi. Şonu edil bileje gaçan oglanlar özü diýdi. Bile bir firmada abet ujun zaftyrymyzy bileje ýan oglanlarymyz diýdi şonu. Näme o balno ekenmi? Ýöňem 40 kilelik bir horojuk bir näme ekenmi? Näme eken o ýa? Yo, brato o zatlar bir kola garmadylar. Yo hiç kemçiligi ýok ekenmi? Saglyk kemçiligi zady odurlar. Agam firma diýen zat Rossiýada zakon bilen sen ol saglyk hemme zatdan ol bez dokument bolsaňam şo taýynyň öz nemesi zady geçirip alýar sen işe alanna. Men şonu padnoşka bilen ýykylyp öljen onunam mı koşoň? Birinciden olar ýaly kysmazy bolsa. Agamjan ajallyýan zat adamyň aýagynyň teýine bolýar. Bir sähel neme bilen ýykylyp öljek, ölbilýän bolsa guruluşykda näme işlesin aýol balnoy bolup öýde ýatardy. Kalbyn adam guruluşyga barýar ha we guruluşykda işler. Bolýar ýekje soram. Sen haçan öljeňi näille? Padnoşka bilen ölüp durmuşsun. Senin buna ýaňa o ama onlar diýenler de padnoşka bilen öldü. Başga zat gurulasaňyz siz hem ölüsiz diýen bolsalar näme başga zat gurulabiler öýýänmi? Ýanyna aklar. Rossiýada adalet barmy? Rossiýada da Türkmenistan bir Rossiýada bardyr da. Bizde anha polisiýa urup tepip öldürülen adamsyny ana ortalaryň ýanyna yıkılıp ölüp etmedilermi? Ettiler ha. Assalamu alaikum millet. Wa aleykesselam. Oğum taptan. Qowum jan sağlam, unutma. Yaxşı, şükür da. Yerden alypa. Mardan. Ulama. Özdegme sen. He, sağ olun. Alim neysinler? Marin Türkmenabat köçesinin Daşoğul owasynyň Balkan jaýynda. Arada. Marin men Türkmenistanyň hemme ýerine. Özdegme sen. Siz nerden? Oyan. Eşitip durun büdüre ölüye zat diyen olayım. Adama drone yerine yöne şeyle yürü tutup ölüp bilýär o yokman ol büdüreme değil o. Acar geldi dava yürü dedi yürü dol sen oyna diyen olayım. Ya doğru onu men alalaşan ýöne iminne şu amon gelip şu wagt ablava bolup şoňa gawat gelmegi ol Adam yürü yarılıp bilýär. gawat Şo wagt şol dost strese düşen bolmaga mahmal dost bilýärmi? ana soňa zatlar diýsene strese düşenler belki çünkü adam gorkan wagty nemesi ýürek uruşy çaltlaşýa başka Ana dost boýnalar şeýler dogry düşünäýsenem. nimeleri näme diýilýär şoňa karoçam gorkan wagty her zat bolup bilýär da şoň üçin şoň ýaly momentde bar on ýaly wakalarym bar hawa ýöne şo bir şarpyga ýa-da bir depige seredýär-da diýmek Allah Taala şoň ýaly edip ýazan bolup biler ýöne senin ter onu şoňa täsir etmegiň ýetip ýany täsir etmegiň
Seni Yo ne sen şu wagt urulmanlarmy, zat etmendirmi 100% gözüň bilen gördüňmi diýäňne. Indi şol özbek raýaty, bratok şol özbek raýaty urulup öldürilen bolan ýagdaýynda, ha. Ol Özbekistanyň indi prezidenti wa, dogrymy? Özbekistanyň öz kanuny wa. Onu Özbekistanyň bary şo Özbekistanyň halky Moskwa baryp işlemene baryp Özbekistanyň amon urup öldüripdir diýse, Özbekistanyň häkimetem seredip durmaz, dogry dämi diýjek bolýanym. Sana Özbekistanyň häkimetini ýaman utanýar. Bargyja şey Türkiýedäki bir deputat zorlajak boldy. Olam hakikat ne işleyen adi adamşyn okşuwat. Soňra onu etajdan oklaýar aşar. Özellik yer. Soň üstünde doganlary ejeti o birden boğlar etdi, galmalar etdi, näme etdi? Özbekistan. Ya. Siyasiler var ama sen aydın siyasiler hakikaten prostitutkadan tapady. O ýokardakylarla göwnlerine değişmejek bolşup bir-birleriniň onun için diplomatik krizis öğretecek olan oklarda derru yapayalar bir adam ölüptür nämedir. Güçlü döwletiň kinet ýönädir. Bir Amerikan vatandaşynyň kinet tanşonyala getdi. Başyň çykarp taşýa. Güçlü döwlet bolmak üçin ykdysat taýdan güçlü bolmaly. Dilden işletmeli. Ga döndürmeli. O Russiýa misal berip olary meňdejek bolmaly. Öşen döwletler misal almaly. Assalamu alaykum olanlar bolmaly. Aleyküm salam, hoş geldin. Kimdir biri, bir munçu gepleşip bolayynla. Men şol tema goşuljak bolup geldim de. Ol Ya men näder iki agazy gurulsam soň mikrofonumy ýapyp garaşjak siz dinlejek agam. Ya şu podnoşka meselesi. Belki onu podnoşka berip lesinçadan aşağı goýberenler. Yo bratok sen seret men diýip oturýar ekspertizadan geçdi 100%. Ajal nereden geljek belli dälliýäňi da öz ajalyň bilen ölmek wa, biriniň elinden ölmek wa. Ol tapawutly zatlar olar. Ekspertizadan 100% geçdi agam. Ölmek bir zat däl. Ekspertiza näme? Özlerininki SSR döwletleriň hemmesinde de sistema bir. Bizde edilşýärli. Ana yankı Nurin aydany var ama widgetini hem koydular. En namına gökdäl ýeri ýok. Şo ölen oğlanyň buluja oğlanjy. Çağırýarlar, eger neşe satan bolsa şol oğlan barmada öz aýagy bilen. Özü gidipdir, sonra ýydyga çağırlanna. Hemmesiniň hem sistemasy bir, hemmesiniň hem sistemasy bir. Eden ne diýerler? Soňundan hem hiç kime çäre görülen. Ni dölüňde näme bolýanym ho? Barjak ýeriň bir ýerdir ho. Başymda daýdyn, seniň oğluňy men badak kakyp öldürdüm da. Ni dölünde näme barjak ýeriň birde da diýiljekmi sen şoňa? Sen oğluňy men badak kakyp birden olam ýykylanna kellesem daşa diýip öldü da. Näme dogry däme? Sen ýatyp bilmersiň de. Ýok, şonu Özüň ýatyp bilmen özüň däldirersiň de beýtse. Yo, özüňi bir ýerine goýup beräýin, o bir da kiýmekäňiz o. Başgalar üçin mutlaka kiýmekäňiz. Özüň ýatyp bilmeýäňe onýarly bolsaň. Özüň däldirä bölersiň de. Ay ýokla howan hamilli hoksulygyň içeri işlerinin birinden haramdadylar. Men olar bilen sen özüň deňäp durma ho. Näçe bilmän ýörünler, şo gülýalam keýp edip görler gaýtam, sesine pul galanyp. Dogry aýdýaňyz. Ýatlaýan adam emişe geller ýanyňa. Ýatlamaýan gelmez ýöne. Yok birini öldürdüler, adalatyny iýdemeli, şol näme üçin öldürdüler, kim öldürdü, öldüren jezasyny çeksin diýen temada gelip nirde öleňde näme diýäňiz, mala dese olanlar. Tere dagam indi bir daýdan işine hayran emen. Onu isleyen adam cenayet edivermeli, isleyen adam kim istese öldürüvermeli, ay baryan yerin biraho, baror ölmeli ho diýip eden etdirge edivermeli mi? Asyldyk bolýamasaň şo. Elinden gelse baryny gyraý näme? Be. Ha şu. Güýjüň etýän gyr. Ina şu. Ayın 27'sine Güýjüň etýän gyr baryny. Söyleme, kelleňiziň işleýşi ýaman ütköşe ekeni mene düşünýärem bak. Näme diýäňiz siz? Teredin. Näme görýäňiz siz adalaty? Teredin.
Seredin ayağına urulan Kimin aradan şıram. adalet çözüp bolanok o. Bana Näme? ayağına seredin ayağına. Näme dip bolanok diýen gaýtala? 44. İkisimin aradan adalet çözüp bolanok diýen. Ene 1 2 3 4'ün diýen gurrungyny men lalaşýan şu. Zalim hökümet wara bilen häzir baryp şo taýda gepläňde sen hem şey dip öldürjeklerini bilseň, daşrakdan ýoşşadan başlamaly bolýar. Onu gir birden mesan edip bolanok. On ýaldan Yok, ömrüm şuna- bolan zat Salam däl şol. aleyküm, vatandaşlar. Ýoşşadan adamlary üýşürmeli, töwerenge düşünürmeli. Şul zalim, şul bir-birden gyryp otyr, edenetdilik edip otyr diýip görkezip, düşünürüp, şoňa jem bolmaly diýip düşünürüp, onsoň edilýän zat. Jaýam ullokan bir adam bar, ullokan Vatandaşlar. dinle, ullokan bir adam bir günne gurulanok, kiçicik kertçilerden başlayan Ene Türkmen doğru diye men yan diýdim şunu. Türkmenistan'dan Şwetsariýada, Amerikada bir günde gurulmady garaşsyzlygyny näçe ýyllarly Amerika daşary ýurtlar bilen deňejek bolýaňyz. Olar näçe ýyllar garaşsyzlyk alyp gözde Näçe ulet. Orsiýada deňeşmeli, näme üçin biz ana o Ukrainada uruş var, ýok bilmedim Siriýada uruş var diýip olar bilen deňeşdirmeli özümizi. Nur son diýär açmaly. Diýmeler. Biz näme üçin erbet ýurtlar bilen deňeşdirmeli özümizi? Biz gowza ýerler bilen deňeşdireler. Näme üçin Şwitsariýa deňeşmeli? Näme üçin Ýaponiýa deňeşmeli? Näme üçin Hytaýa deňeşmeli? Potensialymyz ba, ýurdumyzda baýlyk ýetik adamlaryň kellesi işleýär, baýa milliarder ýöne edenetdilik ba ýurtda. Adaletlilik ba ýurtda. Vatandaşlar. Salam aleyküm. Ay oglanlar bir mut Nura söz gezegin bereli şu wagt hemmämiz bir hatar gurladyk bir jogap bersin Nuri bize. Dogry hem Nuri. Nura gepleni salamlaşaýyn diýdim geýlemden. Ha o agam bir mut dinläp dur Nuri gurlasyn şu wagty. Bermut şu 27. noýabr men bir ýaşlady bolan size bolun wakany. Bu bir fakir Can edip. inha. Bu yaralarından bile seret. Görün özümüz. Devlet kanun var. Görün yine. 3 günde näde derece getiripdirler. Galanam dowam devlet isteýäniňiz bar bolsa meniň YouTube kanalymda bundan 11 ay öň diýip görkezýär. Aslında 1 ýyl şu video Nowatdaky haýsyňyz ölüm cezası yatırılmadymy ýa diýip ýazılan temaň ady. Nowatdaky haýsyňyz diýip ýazdym. Действительно, Nowatdaky rahim eken, ýa-da talip illeşimizden bir şahs bar. Onlara çağırılıp, urulup, öldürülüp ýenjilmek barada bir habar çykardy. Ve şu wakanın üstünden bir ýyl wagt geçdi. Bir Türkmenistanly bulut birleşimi Milli Hopsuzluğa çağırılýar, 3 günde näme edipdirler diýip bunun hostarlary video çekip internette paýlaýarlar. Bizim hem ardymyz var şu wagtlara diýär iň soňunda. Ina. Ina. Ardımız var şu wagtlara. Ina. Bolýar şu taýda biziň hem ardymyz bar diýipdir. Şoň arz edenler näme üçin etmändir arz? Özsüzümde özüm tutulup otursun. Ardı edindir, näme üçin ardı etmendir diýip otursun. Oho, akıl var, mantyk var. Yo nigara biz arz etmedimi soňuny bilemiz ok vatandaşlar. Biziň bilýän ýerimiz. Yo şoň soňuny bilmeseň plan zat diýme da. Seret dostum. Näme plan Men Türkmenistan'da derler. Türkmenistan'da seret Novruz. Türkmenistan'da yine biz şunun ne aile bidem. Bilem şu rahatlar keyif alamız ok. Birimiz Gallanca'da oturup birimiz Amerika'da oturup etmekten. Düşün yani. Yo ne bir sözüm talip diýilýän adam ha. Bir temany başlaýarmy? Şoň nokoduny goýýança gurulaýar. Bratok talip diýen adam. Men görýän. Sen şuma durny. Şuma sen bir mut agam bir mut dinläy. Sen haýyş bir mut dinläy. Sen şu wagt temany plan diýip başlaýan soňuna çeli ýetirip bilen ok agam. Bu bir ýyl waka, bir ýyl öňkü waka. Muň näme bolanyny men bilem ok. Men şu aýyň 27-si Milli Hopsuzluğa çağırılan günü diýip ýatlama hökmüni açdym bu temany şu wagt.
Düşünýär? Ha şeydi onu şoňa ýatlama hökmünde di. Kulağının Yatan yer ýagy torsun imanny bersin, gowullaryna gar ýagsyň. 30'una öldürülýär. 3 günden soň ölüsüni gelip alyp gidin diýerler onu. Ýöne köremälim eger şu taýdan görseň, şu taýdan ene seredin, şu taýdan görseň, ina aýagyny urulan kışçıramlara seredin. Ina suratlar var, aýagynyň aşaklary neme var? Häzir o taýna mörkedeň. Aýagyny daňypdyrlar oň. Oňam iýdi var. Yok mu nokta? Arka tarafında sinyaklar var, ona urulan arkası hemme yeri şeyler. Post menin şunki tema Türkmenistan'ın türmelerini ya da intak türmeye düşmedik. Neme var? Yuridik dil aydanda Türkçe suçsuzluk karinesi değil ya. Yani bir adam kariyetin üstü bilen günahsız doğru anıklanmadık olsa, kesitlenmedik olsa şol günahsız bir pasaplanıyor. Kanunlu Bilesim öýlen zady berýänler. bir adam eger inta kariyet şu adam şu madde bilen şu cinayet bilen günahlydyr diýmese şol adam günahsızdır diýilýär. Bizim kanunumuzda da bar şol. Ýöne näme üçindir? İntak günahsy belli bolmadyk adam sonra Polisiýada, milli howpsuzlukda eýýän günäli ýalag edilip boynuny ýükleýärler, ol günäsizligini suwd etjek bolýar. Düşündiň? Öňünden saňa ýükleýärler günäni eýýän, sen şunu etdiň diýär. Indi sen etdiň suwd et diýär. Sen etdiň diýäň, sen etdiň diýäniňi suwd et diýäň olyn bir ýumruk ýa-da kabul et bolýar, boynuň alýar. Şey dip suwd etdirýärler. Şu suwd bolýarmy? Aslına seretsen ösen döwletlerde, asuda döwletlerde, yani asmany asuda döwletlerde kağız bilen inha bu taýda şunu edipsiň, ina bu taýda video wa, ina bu taýda şunu edipsiň. Onu bu taýda näme üçin gitdiň onu? Ya bu taýda näme üçin şeýtdiň onu diýip öňüne suwtnamalar goýulyp ýüklenilýär. Yumruk bilenlerle. Bilinkilen düşünýän zady yumruk. Öldürin tak yumruk ýemedikler. Halka yumruk berip öldürünün yumruklaryny demirden saýanlar olur. Bolýa men ılalaşjak çalajak sen bilen efire Nuri talip çağırıp bilýänmi Nuri? İstesen anan, istesen terslik ganan ana o jigim nätdiňmyny men sana bolýa efire talip çağırıp bilýänmi? Atuda gitmersiň başyňa da geler senin Türkmenistan ýurtda ýaşamaga dowam etsen. Bu Türkmenistan ýurtda birat kaçıp kutulgusuz hemme kişinin başına... Ya bollu senin gidip taşınla yaşadın, sen taşının grajdanstwasy bollun diýip, indi Türkmenistanyň 7 milyon, 8 milyon halkynyň hemmesi taşına gidip yaşamalýan ýeri ýokdur. Ol bolýa nesip etsin, berekella. Grajdany bolup dur, ýok. Intak men hiç ýurdum grajdany, men ýeketek Türkmenistanyň grajdany. Çıkamam intak. O ne? Bolýa çıkmadık bolýa dinle bratok, çıkmadık bolsaň Ferawno sen çıkmak üçin gelersiň ha dogry dämi? Hey, bir ýurtdan vatandaşdan çıkmak üçin barmaly saat ýok. Dostum. Yo bolýa düşünükli, o sen öz problemin, opşam sana diýjek bolýan zadym. Ende şol ýanky temany men sana üst-üstüne sorak berdim. Dol dinlediňmi, dinlemediňmi onu bilmedim. Dolu anygyna ýetip bize düşündirdiýdim bölün. Sen gep näme etdiň? Gepi gömdüň şo taýda. Men prosto ýatlama üçin diýen bollum. Diýenmi men sana diýjek bolşum. Talip ýaly diýdiňmi da kansa diýip düşündirip nokodyny goýup da "Ay sag bolуň" diýip bilen okmy da kansa opşan diýmejek bol. Ýöne ýatlapsyň bolýa sag bol. Durunny. Şu meselede kim münakar bolup biler sen pikirinçe? Milli howpsuzlyga çağırılıp şu taýda öllü. Yani şu taýda düşnükli dämi kimle öldüreni? Yo, on düşünükli ýöne aýdy oturmak gerek. Galon näme bolan. Nämesine nokat goýýan, eger düşnükli bolsa, kimin öldüreni belli bolsa. Fransuzlar öldüripdir. Milli howpsuzlykda fransuzlar var diýe. Näme oturmak gerek ýaly onu düşünmedim. Milli howpsuzluk organlar adam ölür ya, onu aýdyp oturmak gerek gelýärmi dost, düşünmedim lan.
Näme Yo, gurlaýan? aýdylyp otyr kaşony ýene gerek aýdyp ýöne gep uzatmak gerek gelýek bolýan bilýärmi? Ýene şo müň gepin başyna ýetmek gerek gelýek bolýan men. Akıllı samana berdi berket bar akıllı sıran olýaňyz özüňiz bolýan wara. Näme gurlaýanyňyzy özüňizden bileňiz ok. Men sen sözüň bilen Sözü organ işgäri olaymy? Olar ýöne menelerge çağıranok, çağırandan bir sebäp bilen çağırýarlar. Sebäp bolmasa adamyn çağıranok boş çağırmagy bar demekden ok. Ne sebäp aýdyly ony guman edilipdir bir zatda. Ýöne öldürmeliň zat ýokdur şoň üçin o. Eger şol adam edýän bolsa o men neşe tapýan. İýdin tapjak bolýar. Çodadyň ýygyny tapmak üçin çağırýanlar. Olar ýöne menelerge saňa oňa gelýän olar. Indi sen Ondan gelen hem öldürü vermeli ha. Gelin mi gel Allahu Ekber daman çal ha. Şoma Türkmen. Türkmen. O gepet şunmasam tıktıramatan o. Bu kabatmadan gelýän o saňa o. Bu kabatdan gelýär. Paryatık vardı ya. Falanla da hakka batanla da näme de sen öldürmäni haklar var mı son aydın ki? Nuri söz versene. Sen kadat etmen şol planat edenlik var da. gerekli Öyle berdim planat diýip oturýarsyňyz bolýarmy? Näme da kadat etmeli? Astanın görseýän aşda görde kadatsız tanıdana atsaýjan. Yo ol, näme sebäpden bolupdyr ol? Bileň doga sizem ony. Vay. Hostarlar aýdy. Entesin gelýän onda saýjan aşda garan ýa-da ýeto aşda gar Türkmenli saýtda aşda gar. Hostarlar aýdy oturýar. Bir garda saýt aşda ýa-da telefonla içinde otur sonu. Onun içinde oturan bizim öldürmäni hakyň ölüň dogusy men diýýän. Tuğletin içinde oturan bolsa aňarsyn tapmak üçin ölýärlerim. Gözüňe moýarlar gerek bolsa. Lazan senin başyna soňalyk batdyşdyn ondan. Kimin gözüne oýarlar? Nuri sözme söz versene efiri. Salamu aleykum oğlanlar. Adamın ahı tutar o sen o deyip durlasan ölenin ahı tutar. Öy Türkmen, narmany bolsaň adam çağıran oku. Götüň düzüg tutmaly şoň üçin. Götüň düzüg tutmasaň hemme ýerde çağırýar. Çağırly diýlen adama çağırly diýlen aga öldürli diýil ýa. Gep birinji götüň düzüg tutmaly, birinji götüň düzüg. Götüň düzüg bolmasa çağıranlar hem ederler. Götüň düzüg bolanda nähili bolmaly aýtsana. Ay bilenme oku, özüň pikirlerini gör ýatda turdan la. Näme arkadaş näme hökümet eleştirmeli däl, hem zat güläle gulluk dogrymy? Götüň düzüg şo bolmalymy? Ay ýatda turda pikirlerini gör da, o näme demdiň näme bolýar. Sen sonra bir otur. Ekli zat güläle gulluk. Ekli zat güläle gulluk şo götüň düzüg şo bolmalymy? Atajan bak gittiň däre dostum adyňy sorajakdym da kimden bolýan wara adyňy maýdy bilmekdiň adan. Yekecanım Salamu salamu aleykum. Men Teredin. şu an Yankı organ işgäri men size aýdym. yankın men de yankın men yankın sondan şeýdik burlaya. Söz veren o olanlar gayret edin. Ya da men yapayın guruluşun arkayn men bir sellem çay kofi içip geleyin. Bana gedek kalın o bir gurulayin o gayret edin. Yankı illeşimiz var ya yankı gurulayin 1-2-3-4 organ işgäri şol ina yokor vezifeli haramzadalar siz aşağınızdaki işgärlerin guruluşuna seredin. Awa özleri näme etse haklydyr nüýdýärler, näme etse täp kanun bilen ýören oklar. Yani kanun bilen ýöremeýäniň kellesine näme pikir gelse şo dogry diýip hasaplaýar. Çünki kanun bilen oklar. Birinjiden Türkmenistan konstitusiýasynda da bar. Zorluk bilen, gorkuzmak bilen alınan deliller ýuridik güýji ýokdur diýip konstitusiýada bar. Ina ýokary wezipeler birinjiden aýt aşaňyzdaky bir giden musurlaňyza öwredin şunu. Musurlaňyza zorluk bilen alınan tutnama ya da öz düşünürşü ya da dilhaty ol delil däl. Ýöne bizde näme üçin adwokatym ýok. Adwokat şolary ýaly
şu hölü esasda çağırılan näme padazriwaymy näme bolýar şol türkmençesi. Şoň gapdalyna durup şoň hukuklaryny, haklaryny goramaly bolyn, olam ýok bizde. Ýöne asuda, asmanymyz asuda ýöne. Ýöne asuda. Hemmede. Çünkü kanun bilen okuyor. Ağzına geleni diýerler. Näme edýärler? Ey muňa düdügüni bolmalylar ha. Hemmede şerat kanunyna hemmede jikme-jik ýazylan. Hatta kanunyny günümel bir zadyň garşylygy jenaýet diýip ýazylmadyk bolsa, sen şonu jenaýet bilen aýplamaga da hakyň ýok. Gün ýazylan bolmaly şu kanunyny. Özüňden pikir edip, özüňden öz ýanyndan toslap, sen şonu aýplap bilen ok. Günümel jenaýet kodeksde ýazylan bolmaly. Kanun bilen oklar kellesine şeytan üflese de şonu dogry diýip hasaplaýarlar. Awa iblis üflese de şonu dogry diýip hasaplaýarlar. Şo wagt gulawyny bir zat pişirdasa boldy bir zat. Bir şeytanmy, bir erwet ruhmy, gulawyny pişirdasa şol dogry diýip hasaplaýarlar. Ve şonu edýärler. Soňundan bütün yapjak bolşy aýlanyşyp ýörler. Oňa jaň edip, moňa jaň edip, şunu şeýdeli, mun beýdeli, ay o taýdy kılledeli, munna kılledeli. Birden şolary ýaly hökümet işgärler we edil ýankyň agyzy şol gurulýşünden men bilýän. Ýankyň agyzy şol hökümet işgäriň agyzy şo. Şolaň agyzyny men ýaman utanýan gepleşinden bilýän. Dawry bäzin pikirlenip gör, näme bolmasa çağırmaýarlar. Näme bolmasa näme etmeýärler. Hawa. Siz çağırdınız, znači siz haklı ha. Onu dünkü Sultan Canım öýünden alıp gidenler haklı onu şeylemi? Sultan Canı 4 tanak akalatlı gelip siz kesel bir yokunç keselin alamatları var sizde deyip balnisa dıktılar. Jeneva gitmeli ayalı. Onu oğlum doğru onu. Ha oğlum ki yine doğru ha. Bir gün sizin keleğiniz alıp kaydıp bir zorlar olun. Şonu da diyersiniz mi şu sözünüzü? Söz diyersiniz mi? Ay şöyle gelip zorla vakit eden olsa vardır bir bilyen diyecekmiş onu da. Nurcan. Haramzadalar. Nurcan. Esten meni? Maňa bir jegedek seni ýyllardyr, 4 ýyldyr, 5 ýyldyr tanýan dogrymy? Bir jegedek ağzımdan söýgünç söz eşitilmedi, dogrymy? Bir jegedek söýgünme ruhsat berýän, bir jegedek birisine söýgün. Senin efirinde. Dur söýülmäken aýal maşgala wa berdi. Aýal maşgala. Salam dogrylar. Salam. Men bir zat görüň berjekde 2 ýyl mundan öň bir garnaşym mardan özüm marly. Krey edýärdi. Gece wagtda durup krey edýänler bar, şo taýda krey edýärdi. Neme diýipdir, bir dost oglany haýyş edipdir. Dostum diýe öder, bilemok doşna bolyn. Goýun alyp gaýtmaly diýipdir. O goýunam kakan hekiminiň goýunumyşyn. Karoç mene şo organizatörler çağırýarlar. Buňam ejetem aýallaganam türkde. Organizatörler çağırýarlar da urup başlaýarlar bolyn. Şo garnaşmam biraz korkak da kreysedim. O da diýipdir ejem bilen aýallaganam türkde. Agam näçe pul gerek bolsa men bereýin diýipdir. Ýöne meni goýberseňiz bolýar diýipdir. Etmedi işini boynuna yükleýärler, bilýäňizmi? Bolýanna diýip adresi hemmede belli ýa organizatörler bolan üçin. Zat etýärlerden bunu $1000 da ilki 2000 toraýarlar. Bulam hemmesi badi we 1200 berýärler, goýberýärler, işem ýapýarlar. Ona hili bolýansaň Ana şoň üçin edýärler da şonu. Agam gaýrat etdiňmäde göýberäýde diýdigi boldy. Şo ses. Şolar üçin iň owadan ses. Angolar eşitdi. Agam näme berjek göýberäýde sözü eşitdiler gelýär olam. Şoňa çennem urýarlar. Şo urulmajak bolup şonýal etýärdi. Yankana videodaky ýalyk bolup nerese ýalyk bolup dursa goýumy karna. Sumat söýün sen bolýarmy? Söýüni ber. Başlaň ýene aýal maskara söýünemi.
Yani üçünem nefesim dadın durlayan öýtjäne. Yok, yan kahve yoktum da ayarlı maskara geldikten sonra söyleme. Yok, men kulağımı yapıp oturuyorum, söğünü ver arkayın. Yok, Nuru devam et. Men söğünmeyin. Men şu an şol konstitusiýadaky şo maddany gözläp oturum da. Barjamyt Nuram, salamu aleykum. Salam, hoş geldiniz. Oğlunlar ýaşmy? Aydın. Edilşi nemäňiz bar ha? Pagon sistemi Türkmenistandaky. Özümde bolup geçen faktny gurrun barada, faktny bolan pürkülçeni barada gurrun berjek da. Prokuraturasam prezidentski nemede meclisem divanyň başlygam adalatam ýokary gözegçiligim. Hemmesem bir adam. Arz edenin peýdasy ýok diýende. Awa, diýjek bolsam, birardan kopýalap 7-6 ýere ýazanda da hukuksyzlyga ýazdyň. Polisiýa ýazsaňam, baş prokuratura ýazsaňam, şol bir jogap, şol bir zat. İşden derňewden boyun gaçyrylan diýip kanunyň madde esasynda hemme ýerek arzalar dargandan soňam şol bir neme gelýär? Atwet gelýär. Ýöne görülýän çäre ýok. Eger şul efiriňizde prokuraturaň oglanlar diňläp oturan bolsa, Lewap welaýatynyň çärje etrawynyň Cinayet agtarış bölümünün işgärlerinin üstünden arz edilen arza bolmaly. General prokuraturada ödem 4-5 yerek yazıldı. Kanagatlanmadığım sebepli täzeden gaýtadan derňew geçirip bermeňiz haýyş edýärin diýip yazılan arzalar var. Elbette özüm bardym. General prokuraturaň gapysyndan ýöne edilmeň özümi her welaýatyň kuratory bar ekeni. Şol kuratorlar kabinete däldi gapyň agynda kabul edip izmi uratdylar. Adalet ýok, sebebi barda çolaryň elinde indemeň özümde faktyn bolan waka. Olam özümde naruşenýam bar. Cezam çekdim, karet jogap kärçiligine çekildim we töledim. Çekilen strafy ýöne edil bir urulup nemedilem soň, zahym alamdan soň şolary 5 manat pul üçin däldi işden aýyrmak maksady bilen raýatyň hökümet işgärleriniň öňünde raýatyň borjunyň beýikligini görsünler diýip birden arda taşladygam bolyn, arda Sesin gitdi. Edilsiň alyp barýan şu pagon sistemaňyzda neme? Şolar ýanyk waka, hakykat. Urdular, gırdılar, boyun aldırdılar, töletdiler, çıkardılar, koyuverdiler. Soň men ýazyp uğradym. Özümde faktny bolan waka. Seret. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 62-nji maddasyny size okap berjek. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 62-nji maddasy häzirem Adalet Ministrliginiň Minjust Gov.tm saýtynda duranlar konstitusiýa maglumatlar bölümünde bardır görün. 62-nji madda. Adam öz özüne we ýakyn garnaşlaryna garşy görkezme we düşündürüş bermäge mejbur edilip bilinmez diýe. Telewizionda görkezýärler, men neýsem haýdyp bilmän, gara neýsem haýdyp bilmän, şeýle uğdurmuşdy ýaşap bolýaka, näme etdim diýip özüni ýamanlatdyrýarlar. 62-nji madda, şonam dogry bilen etdirýärler. Dogamy. Ine esasy biziň temamyzda değişliýär. Psihiki ya da fiziki täsir etmeň netijesinde şeýle hem gaýry bir kanun usullary bilen alynan suwtnamalaryň yuridiki güýji ýokdur diýip ýazyldy. Ýani sen gynap, urup, ýenjip alynan psikologiki gyýgyryp, gorkuzyp alynan bolsun, urup ýenjilip alynan bolsun, şonuň yuridiki güýji ýokdur diýilýär. 62-nji maddada. Şol kanuny meniň baş kanun ýazan arzamda eltip goýulan kanunda Çarjy etraf prokurorunyň baş sülçüsü derňew bölüminiň işgäri
olmadan oka görüp sen bu zatlaryny nerden tapyp alýaň diýip men özüme sora berildi. Bolmasa men özümde adwokatam ýok, zadam ýok. Şul kanunyň bilen maddasy soýaryn diýip ýazylan arda boýunça hiç ýyl arda ýok. Eger şul efiriňizde prokuraturan oglunyr awtsunsa, häzirim durandyr ardalar General prokuraturda 4-5 ýerdek ýazyldy. Häzirki wagtdan şolary çäre hiç ýyl görülen äbemörlü we işini dowam etdirip ýörler. Advokatyň nimesi barmy? Şu taýda adwokatyň bir nimesi barmy? Ana yetkisi barmy? Daha güýçlü. Men şu taýda 63-nji maddada şonu Daha aýdýar. güýçlü Türkmenistan'daki advokatlar senin diňe puluny almak maksady, işin çözmek däl hiç açanam. Bir zady berip berilýär. Men çıktım ana tawa oturum. Bolýa. Gelecek wagtda alyberim. Bolýa. Sag bolun. 63-nji madda adwokatlar baradaýdy ýani. 63-nji maddada şunu diýär. Döwlet, ýani döwlet diýär, döwlet ýurdumyz her bir adama ýuridik kömek almaga bolan hukuky kepillendirýär diýär. Yani ýuridik kömek almaga hukuky kepillendirýär. Yani men garant diýär. Sen niýe ýuridik kömek almak isleýän olsaň men sen garandyň diýär, alyp bilersiň diýär. Eger diýär kanunna gödüňüne tutulan halatlarda da diýär ýuridik kömek tölewsiz berilýär diýär. Tölewsiz mut advokat berilýärmiş. Mut advokat alanyňyz barmy watandaşlar şuna çenli? Mut advokat alanyňyz barmy? Pullu olsa näme çözer ki Nuri? Türkmenistanda pullu olsa näme çözer? Çözen barmy pullu ol? Adalet ýok çünki. Adaletin Türkmenistanyň adwokatlary garşda senin şirket puluny alýar, ýalyşyny ýazyp berýär, ýerine jogap garantisy ýok. Ne aýt dokument men karet jogapkarçylygyna çekdim. Ýöne meniň ýazan ardan boýunça hökümet işgärleri çäre görülmedi. Hökümet işgärleri näme üçin karet jogapkarçylygyna çekilmedi? Hökümet işgärini basanok arda esasında. Hökümet işgärini arda esasında hicam. Şonuň üçin hökümet diňe özü bolgan ýagdaýynda basýar. Ene şu hökümet bar. Adaletin ýok ýerinde näme gözläp ýördik o dogonjum. O ýurtda näme gözläp ýördiň? Ya. Diýmek nämemiş? Bir zady öwrenlikmiş şuň kefirde 62-nji maddany öwrenýän watandaşlar. Psihik we fizik taýdan basyş esasında alınan tutnamalaryň ýuridiki güýji ýok diýär. Ýani sizi urup gorpup alınan tutnama dälliýär. Bunun baş kanun diye. Türkmenistanyň baş konstitusiýasy diye. Ve beýleki jenayet kodeksler, beýleki birgiden kodekslerim şuna gawat gelmek mecburunno. Baş kanun olara gawat gelmek mecburunno däl. Bu adı baş kanun. Şu esasy ýörelge şu. Eýleki çykarlan kanunlaram şuna gawat gelmeli. Eger diye. Soňky çykarlan kanunlar, kodeksler baş kanuna gawat gelmese diye. O kanunlaryň ýuridik güýji ýokdur diýem, olamaýdy konstitusiýada. Yani baş kanunlar gawat gelmek mecburunno çykarılan kodeksler, jenayet kodeksi bolsun, administrativ iş bolmalar barada bolsun, rahmet kodeksi bolsun, ol bolsun, bul bolsun, tafawy. Onuň hemmesi şu baş kanuna gawat gelmäge bolsun. Eger kanun şu baş kanuna gawat gelmese, onuň güýji ýok diýe. Munyň güýji bardyr diýe. Nuri, sen dilin döküp zaýla otursun da Türkmenistan şu baş kanunyny ýerine ýetirje Suudiýany kim işe wezipe berýär? Kim? Ya bilet bar keleden tortaya başdakylar ýerine ýetiren okdy, bar meselede şo taýda taýda. Şoň üçin memleki Gurbanuly ýepdi oturda. Şoň üçin Serdara Gurbanuly diýýärdi hemme kişi. Çünkü başdakylardan gerek olar. Ya bir prezident Nurcan, bir prezident elde bir Suudiýa, bir wezipe bellense orna näme garaşy otursun? Sene advokat bilen gel, karşıdaşyňam pul bilen gelýär, olun yeňip gidýär seni.
Ya Türkmenistan'ın baş studiyasını kim wezipe belliyor Nurcan? Ya kimin belleýäni gyzykly däl. Nähili adam belleýärler, şo gyzykly. O belleýän adamlarym ýok. Şolaň buyrugy bilen şoň üçin hem reforma etmeli. Türkmenistanyny güýçli reforma etmeli. Reforma täzeden üýtgüdip gurmaly täzeden. Yani absolutno prezidentin öz agdy bilen aýtmaly. Men Türkmenistanyň adalatçylaryna, kadylaryna hiç kaçan buyruk can esasyny biz görkezme bermez bundan beýle. Kadylar sizin güýjüňiz kanunna bolmaly. Kanuny alyň güýjüňizi, ýoluňyzy. Şu kanun näme diýen şol edin. Dogunum bolsun, garnaşym bolsun diýip sözü bilen aýtmaly, praktikada da etmeli şonu. Gurban bolýaly. Adamçylykdyr. Meniň 5 tane aýallawanym bar. Olaryň çağalary bar. Diýdim bir şey diýdim. Onda ertesinden bir giden pyssypjurluklar ettirmelerler. Nurcan, taňa ýadyňdamy? Belki bilýänsiňdir, Fransiýanyň prezidentini Jacques Chirac Fransiýanyň suwdy wezipetini aldy. Bilýärmi, habaryň barmy? Suwdy, baş suwdy Jacques Chirac. 2006-2007 töwrekleri de bilemek, şo döwrekleri Jacques Chirac Fransiýanyň suwdy Fransiýanyň prezidentiniň wezipetinden boşatdy. Suwd boşatdy, diňleýär bunu. Bill Clinton'y Amerikanyň suwdy anime çekdi, suwda çekdi. Habaryňyz barmy? Ya suwd diýen bu suwd diýen zat garaşsyz bolmaly. Iň garaşsyz zat suwd. Eğer adam 40 yaşamata adına maşını koyup olan oktiya. Ola o 2019'da da vardı. Menili işine 2019'da olamda. Ay gelinin 40 yaşamandırdık. Öyle bana köyüne havalı onunla telefon alttım. Telefon edin havalı onu. Alttım varım son yan maşını öyle. Gelinin adına oyun neyken yok 40 yaşamata koyup olan oktiya. Ne nuru kanunun gowy işleyen ýurdy hökmünde misallaň biri Günörta Koreýanyň taryhyna seredin, täze taryhyna soňky döwürde bolýan zatlaryny. Soňky 10 ýaş prezidentinden näçe sansyny eden etdirge başlany üçin suwda çekdiler, näçe sansyny basdylar prezidentini. Ana adalatyň işleýän ýeri. Kanunyň işleýän ýeri. Kadynyň prezidentten ýa başga organlardan neme garaşdyr ýeri. Olar näme etdiýäni bilýärmi? Olar Türkmen halkyndan tapawutlukda köçän doldurdular olar. Türkmen halkyndan tapawutlukda 100 miňlerçe adam köçä çykyp şu aýal premier ministr mi näme şonu aýyrdylar daja köçä çykyp. Kanundan çykyberdi bolun. Olar bizden tapawutlukda şolar ýaly işler edýär. Oturup bir kolosyny alyp bir çigidini alyp şu näl gurgurun gidýäka TikTok'da diýip oturup bizi dinläp soňam pijamasyny giýip ýatmana giden okda bir işler etjek bolýar olar. Etdiler hem daja. Şoň üçin hem olar laýyk şu wagtky ýaly gowdurmuş ýaşamana, adalatyň öňünde hasap soramaga olar laýyk. Biz laýyk däl. Bizlerdiň bu zatlary içi gysyp başka da illeşmez var. Ay men niye işten gelýän, niye 50 gramjygymy guýýan, niye oturup sizi dinleýän niye. Bizinde şol güýnen sagam şu zatlar bir hil maksadyna laýyk därler. Ay men şoň bir hil görýän. Bir olun gowna deýmeýän ýa käbir illeşmez. Ýöne birazcık aktivni bolmaly bolun. Ay bolýar da, ýöne belkem TikTok'da oturup şular ýalyk etmek anhat ýa mümkin. Sana ýönekeje sonra berin Nurcan. Bak şu wagt otobanyň hili petýär Türkmenistanda. Uje näme başlapdyr? Hani otobanda çakalançy kolan walna başlapdyr. Şonu yürütün
Ankete var şu Yöneten- anketlerin. Yöneten şirkete, şu otoban kurar şirkete suda beribilýän doğrumy? Oo. Türkmenistanda. Emma beribilýän o. Näme üçin? Türkmenistan ne- suda var hem kişinin berip bilmeli. Türkmenistan'a bir adam suda hem kişinin berip bilmeli. Suda berip bolmayan adam yok. 50-20 de adamlar var. Prezident var. Ondan soň adalatçı diwanı var. Ondan soň deputatlar var. Ministerler var mı? Şu 50-20 de olur. Yani tutup arrest edip bolano. Düşünýärmi? Gidip barak, işe gidip barak arrest edip bolano. Köne suda edip bolýar şonu. Suda çağırıp bolýar şonu öýde wagtynda gelmeli. Suda jogap bermeli. Bir edip bolmayan zat şonun hemme zady anyk bolsa da 50-20 sebäpli şonu diňe arrest edip türmäge berip bolano. Yani suda çekip bolýar ýöne. Sen ardan ýazarsın, sud günü gelir, ya da advokaty gelir, Türkmen suda jogap berer. Bizde han beren minister suda, bir minister bereni. Ama bu näse boyuna goýulan soň wezipeden aýrylýar da arrest edilýär basylýar. Kadyet höküm çıkarandan soň wezipeden aýrylyp ondan soň gidýär. Ýöne oňa çenni 50-20 syllygy bar. O zatlarım konstitusiýada ýazylar. Konstitusiýada bar, bir 130 sanjak madda bar, o açyp okan vatandaşlar. 130 mu, 130 ýaşanjak madda bar. Hemme zat ýazylar şo taýda. Ay ýöne Leo, sen var internetin ýa-da Leo. Sesin duk gelýär da. Bol. Göýberip syptyryp şey edip dur da sesin var. Nuri diýjek boldum bak şo milliardlyk berdiň otoban parasy şu wagt çakalançyk bolan bolup onun firma sahibine suda berebilmeýän bolsaň onu döwlet hazinesinden çykmadymy o pul? Hawa. Onun nime karşılamaly onu? Döwletiň hazinesinden çykaryp otoban gurduň. Ol otoban senin halkyň nemesini karşılamady. Vatandaşlar, Kim bu näme? Türkmenistan'ı düzeltmek için näme etmeli diýilen anketa goýuldy. 2 minut wagt garly. 7 tane adam ses berip duray. 160 adamdan. Ýokarda ina şu taýda çepde ýaşyl içinde pitiçka bolan şoňa bassaňyz, aşağına da minut gidip dur, şoňa bassaňyz anketa berip bilýär. Türkmenistan düzeltmek için näme etmeli? Birinji jogap konstitusiýany öwrenip hakyny talep etmeli, para berip işini bitirmeli. Üçüncüm halk toplanyp näme diýe? O kabile mokdowamyny. Halk toplanıp hökümeti näme etmelilikdir. Hökümeti çalışmaly. Hökümeti gasmaly. Dördüncüğünde koymalı keninde Nur Berdi Muhammedovlar imperiýasynyň dynmaly diýip onu da koymaly keninde. Halk toplanıp hökümeti näme etmeli adamlar? Ýygyny ýazyň özüňiz. Çalışmaly beýdik, çalışmaly. Çalışmaly, aýyrmaly, dikmeli, ýyrt kaltany. Para verip işini bitirmeli, para verip işini bitirmeli, ýa-da konstitusiýany öwrenip şoňa göre hereket etmeli. Türkmenistan düzeltmek üçin näme etmeli diýilen anketa dur vatandaşlar. 19 adam ses berdi. Bolun. Soňky 1 minuty. Menin bir pikirim bar Nuri. Bu Berdi Muhammedovlardan dynmaly diýen zat ýokmy o taýda? 70% şol halky toplanıp hökümeti çalışmaly diýmek şol. 23 ses var. 70% halk toplanıp hökümeti çalışmaly diýär. 8% konstitusiýany öwrenip hakyny talep etmeli. Bir adam, 2 adam para berip işini bitirmelilikdir. Para berip işini bitirmeli. Paraňyz köpeýýän. Şolar ýaly pul beresiniz gelýärmi? Şolar ýaly keyp alýanmy pul bermekden? Şolar ýaly keyp alýanmy adamlar? 2 tane adam şoňa da ses beripdir. Nurcan, indi bir minutňa eşilýär sesim. Eşitilýär. Selet, Bir minut anketaň netijesini aýdyn.
25 adam ses veripdir, Türkmenistan düzeltmek üçin näme etmeli diýilen soraga 68 göterim halk toplanyp hökümete çalışmaly, iň köp sesem şol alypdyr watandaşlar. Ana halk bilýärler näme etmelisini. Bu näme diýmek? Adalatam gerek gel, şolaryň kazysam gerek gel, şolaryň konstitusiýasam gerek gel, hiç de adam gerek gel, işimde işem verme, pasportdan verme. Gümüň çekdi ya. Ey Türkmenistan hökümeti size diýär şonu halk. Aýdy beriň diňleýäs. Seret edil şol anketaňyzyň para berip iş düzeltdirmek meselesi boýunça bolsa, onda para berip mysal üçin welaýatyň halky bar da ýaşaýjylar. Dogry dämi? Sana häzir 2020 da yok ovada. Ova yerinde, doğru mu? Eger şu parasını alsın, 96-njy ýyla, 99-njy ýyla, 2000-njy ýyl maşyn saldyrsın tam özünden. Olar ýalak para alyp ýurt düzeltken bolsa onda parasyny bereli, maşyn saldyraly. Şu arada nähili? Şu 5 ýyl öňkü diýip bir modana getirdiler bolyn wara. Kamej ogulun edip berýändir. Halkyndan habary ýokmy? Halkyň hal ýagdaýyndan habary ýokmy? Haman halkyň şu wagt 2024-de geçip 2018-iň maşyny minmäne ýagdaýy barmy şu wagt? Aýdany? Yo, şonu diýär. 2019-de minmäne ýagdaýy barmy şu wagt? Indi 5 ýyl soň men 2020-ni ýa-da 19-ly bilýän men daşarlypdan. Men 2019 bilen 2020-iň maşyny minmäne ýagdaýy barmy şu halkyň? Hökümetiň bar. Dogry. Hökümetiň taşneye has doğrusu has takiyi yukarıda kreşedakilerin halktan habari yok o. Halkın ýagdaýyndan hem habari yok. Olar öz dünýäsinde geçipýärler, halk öz dünýäsinde geçipýär. Tamam, halkym ýurtymyz äsüde. Näme diýjegine ýankyna men Moskwadan geldim, şol deňeşdirýän bolan şeýler ýakýarlaý, diýler ýakýarlaý diýenim. Gitdim sal beren ýurdum Russiýa. Ay Nurmuhammed näme şowarsyň klassik araba diýip berdi. Türkiýede klassik araba diýip o 60-njy 70-nji ýylyň maşynlaryny sürüp bererler. Olar daha gymmat bilýänler berdi. Klassik maşyn diýip. Olar da gaty daha gymmat berdi. Onna Moskwiç tapdynlar bir ýerlerden, Moskwiç mentinler. Aşağıda o bizim tam näme geçilen o blok noysuran olup gelir. Gadi 20 mentinler tapdynlar bu ýerlerden. Köne. Gadi 24, Gadi 21. Yok o Nurmuhammed diýjek durdum. Urjullar bilipdirler. Ýa senden menden olar. Yok hökümetiň näme işi bar o? Näme menen bilen näme türen hökümetiň işi derdi bolmaly däl o halk. Demokratik bu demokratik. Halkyň näme menen näme işi bar? Tek asporturdan geççe. Doğrumy? Doğru. Bu arada Sultan Ejanem göýberdirler, habaryňyz bolsun, düýün meňun günörtan göýberdirler. Pardon, barynjy günörtan habar geldi şol. Şeýpden barynjy günörtan balnitçadan göýberdirler. Aýny olar maksadyna ýetdiler. Şo Jenewadan alyp galmakmy diýip alyp galmak diýip balnitça bahanasy bilen alyp galdylar hamda. Benim pikirimçe Sultan Eje üçin ýene bir sapar Jenewada bir hep daha alman ýene üýşüp şu bayrağa goşulmak çäresi gurnalmaly we Sultan Ejeni ýene çağırmaly men pikirimçe. Jenewadaky şu näme mark en osman näme meşon bayragyny bermek üçin şu çärany bir hepden içinde ýene gurnalmaly we ýene bir sapar Sultan Ejemize çağır şatı uğradylyp pyrglaşany berilip hatta pyrglaşanyny bir ýyllyk beriň wara Sultan Eje. Pasportunda dursun şu. Onun pasportu çıksın dursun bilet alsınlar. Çıkkança. Bir de bu materyala ver ya Türkmenistan hökümeti. Yaman bu materyal ver. Ey şu göýberenniň ne var? Göýberenniň ki ve şu taýda çıkıp aýtjaklardy. Şu wagt kel ses getirmeýärdi. Hökümetem samsyk gaýtam onu saklap, onu ballyçak edip özüniň adyny çykaryp şu owada
Uyasa çan oğlun yalak bolup tanalı baylanıp görler oğullar var. O bolara o van içinde bir tanak uyasa çan mıdır, toy bulayan mıdır? Gara bol. O van gurrugunu dere eder şol o van içinde o vanı yurt dünya diye alsak şu o van içindeki mesela bidalaga o toy bulap görünür ya uğurluk edip görünür ya yeni vırdattır. O şu tutmasanam şu oğul otuyor da hemme dadı bile. Nur ağam, bir min sözüň bolayyn da. Aydın. Näme üçin näme oğlundan bir Germaniýadan maşina alyp gaýdyp ben bolup gaýtjak bolsa, ruhsat bermändirlerle. Türkmenistan Germaniýanyň sanksiýa topupdyr. Yok, yegenler. Yegenler näme? Yegenler razraşeňe bar diýerler. Yazılmadık kanun var. Lüks maşinler getiribilen o. Prostoy adam bolsa. Germaniýanyň nemis maşyny Volkswagen, Audi, BMW bular sen getirjek bolsaň çerejegen getirmeli. Terdar berdim Pametov eşdeger. Yegenniň myjygyny çykarar diýerler bolan. Han eşitmedimi ka bunu? Yani näme üçin nemis maşynlar O spisek ula, näme Tesla wa ýene var wa taýda spisek ula. Ha. 16 model maşin var, ýani getirmesi gadagan. Yazılmadık kanun niýle joňa. Juli bilen 24 getirsen ana onu yegenlere değişdi dostum. Juli bilen 24 getir bilen. Onam Russiýadan mı? Onam Russiýadan. Onam sökümläp mor dedi bel taýmasaň. No. Kesmedi. Rakça dedik getirämesen köne maşynyň göredýini. Şeytmen bolýar da. İş olayda gurwan uly bilen yegenler bar. İş olayda Türkmen halkyna hakykatdan. Yok o. Ben yok şunu getirip bolanok, şu bolanok, bu bolanok. İşte öldürüm. Keyif alýarlarym kary, mazahistmi kary bolur, bir şu gadagançylyklardan keyif alýarlarym. Amol gadagançylyklan ýartyndan gowragan o taşşakçylar çykardy o özleriniň karary derler. Aýna şunýaly haktor şu çäräni gördük diýmek üçin, şolaň gözüne görünmek üçin men şunýaly çäreyi gördüm. Men şunýaly gadagançylyk ýerdim diýip hop etmek üçin edýän işlerler. Şu karar var, 4 ýyl bäri var şu Germaniýanyň maşynyny men Dubaýda wagtym eşitdim. Nemetski maşynlary Türkmenistana diňe çerez yegenler salyp bilýän diýip bundan 4 ýyl öňden bäri var şu men şowa eşitdim. Bilemok onuň öňürekden mara bolsa ýöne. Yani 2022 ben basany sen Germaniýada rakip bilen ok. Kanun bir zat diýär. Yegenler başga bir zat diýär. Serdar has başga zat diýär. Yok ol Deutsche Bank bilen arasynda uruş çykdy ya, ondan soňra German maşinlerini ýurda almady. Onun için geçen yıl Serdar Gurbanoglu Berdim Muhammed Fiyun'a da geldik de Germaniya. Gelin. Yok ol. Bir giden hünermetler gerek, bir de nemeler gerek, şulurda gerek, bulurda gerek deyip balvarını çalıp kayıttı. Germaniya hükümeti şonu diýmedim ka sen näme men maşynamy Türkmenistana falan opmuşum diýmendir. Ya da onu getirýän ýokmu ka? Ya da biri Audi BMW'ni ýürütip Germaniýadan satyn alyp Türkmenistana ertip çekip inha Germaniýa hökümeti ýastyp onuň nemis diline urup TikTok'larda paylaşsak nähil göýüňe getirýän şonu. Deutsche Bank'ta näçe milyard pullar dur diýär. Gowy edipdirler ejen, blog etsinler de o. Birine vermesinler. Yok şu Nur Muhammed benim fikrimçe Deutsche Bank'ta problem çıktı ya arasında son Niyasun pulu bilen. Şutayda o yüzden nemetlerin maşini ýurda alanok. Benim bir düşünmeyen zadım var da şu hükümete gedek gelende şular ýalak temalar bar da aýna plança pulu ýine Germaniýada, Deutsche Bank'ta ya Şwetsariýada şular ýalak şu höli sorawlar var da hükümetiň ogurlan pullarymy, halkyň kymy şular barada pres konferensiýalarda opşu bir halka ýetirilýän maglumat nemelerini aýdylanok. Näme şonu
Dilsiz ya lal yalak bolup göründen jogap berseler gowdamay gaýtam. Hemme kişi bilse gowdamay. Şo dogrumy ýalňyşmy şol? Türkmen waşyň şunça milliard puly bardy. Gurruna bireşdik indi gurban bolyn. Kuwa ýok şun kuwa. Mun kuwa. Diýme onu götlerini bu kuwa. Aýdy bilen oklar. Dogry diýme onu. Jurnalist ýok şu küçüýä jurnalist nädip bolsun? Görgülen ha. Şoňa berilen bir tan bayrag alyp mana gaýdy bilen oga ýurtdan. Şoň üçin şo bayraga laýyk da şo. Sultan Ecemes. Sultan Asylyga ýurtdasyna çykybilse aýtjagy bar da onuň. Onu aýtdyran oklar. Şu ýurdundasyna çykybilse de käşke Sultan Asyly. Ay, senem bar Giňerin gurguna ýan Sultan Ece Türkmenistan içinde de tuwalama patyrdadyk ýatyr onu saklayan zat ýok. Sultan Ece'nin Türkmenistan içinde de aýdan zatlary tuwalama aktivistleri gradu durýar. Aýdan zatlary. Öz başyndan geçen zatlarym aýdyp otyr. Öýüne gelenden ýygynden şolar ojaň edip olar azar berilende aýdyp otyr. Hemme zat aýdyp otyr ha. Sultan Ece ölümden gorkkan bolsa bu ýola çykmaz da. Merde ýa. Ha, goýberen suratlar giden oklay. Näme? Taňa goýberen videolar giden. Nerden goýberýän onu? Ödelden taňa. Şu TikTok'tan olsa gelýär ama näme üçin? Ýok, engellenler şu wagt. Ýok, surat bilen näl ol? Ha, seni şu wagt näme? Tamam, takipde der şondan bolýar. Tamam. Ha. Wa aleyhisselam vatandaşlar goýmaýa delaňyz. Arman. Halk söýen prezident bolsa halkdan saklanmaz diýe dogry aýdýaňyz. Islom Karimow ölen soň gyzy Leyla Karimowyň näçe puluny jaýynda aldylar Ýewropa, Angliýa diýe. Dogry diýerler. Kurban ol gije ony ýatyp bilen ok Türkmenistany hereket gelmesin dile getýärdi. Bolýa, vatandaşlar, ýani çünki aýdylacak esas temadan çykmalyň esasy tema urulmak we ýetişmeler barada Milli Howpsuzlyk İçeri İşler Ministrligi esasanam şulky edara edýär başgasy känede edilen ony. Türkmenistanyň milli howpsuzlygynyň iş ýerleri biram İçeri İşler Ministrliginyň iş ýerleri sizleriň ýüzüňiz näbelli, biziň üçin ýöne hökümetde oturanlar üçin belli, sizin kimligiňiz, näme edip göreniňiz. Wagt saady geler bilejek kafede oturup iýip içendiňiz aýdyr bu zatlar ýüzüňize basar. Bizem sizi adalata çeksek, boynuňuza goýman, suutnamasyny etmän, bastyrmaýas, gatar kaýyn bol. Tökmet esasynda girmersiňiz. Ýa iş arasta bolsaňyz, türmäde girmersiňiz, aklanyp çykarsyňyz ýöne. Hökmany suratda şol hasap berilişikden geçersiňiz. Esasanam tur kersen getir bir topar içeri işleriniň we milli howpsuzlygyň iş ýerleri bar. Kabinete çağıran olup, urup ýenjip sizler hökmany suratda hasap berersiňiz. Hiçjek ýeriňiz ýok. Muny Nur aýtdy, aýtmady, tapady ýok. Bu zatlar Nury gördü, görmedi, tapady ýok. Onu siz görýäňiz nähip bolsa. Arabaňyz jygylap dur, 40 gün öňünden habaryňyz bolsun. Bir guna başyňyza ýetjäs, şo wagt gaçman ýöne mert boluň bolýa. Bolýa. Siz şu wagt bize diýýäňiz da aşakdan oturup ýazýaňyz da gelle erkek bolsaň. Halk bilen baras nesip bolsa biz. Bolmana men Terminator, ya men Batman nip barmadym. Men Batman maýkasyny giydim, ýöne men Batman däl. Şunun şoň üçin men barsam halk bilen baran inşallah. Hani görül wakaly müňlerçe halk bilen baramyzy kim öňünde dur bilýärka. Görersiň şo wagt. Ýöne sizler hasap berersiňiz. Men liçni şoň aradasyny etjek. Şu aşakda kavnedine salyp çağırıp, urup, gıygyryp fiziki we psiki basyşlar edýänler bar. Sizleriň jeda çekmeňiz üçin elimden geleni etjek. Şunumuz tow ediň wagtyňyz waka. Wagtyňyz waka tow ediň, wagtyňyz waka adam bolun. Adamlara adam şekilde daralyň, adam şekilde gatnaşyň. Olar çağıraňyzda.
gücüňiz ýetýändir hawa. Sidem şeýle. Sidem häzir özüňizden ýokarakdaky edaralar kabinetine çağırsa, daşyňda 4 dolup geçse sidem şola. Yalanmy? Men nipdeşin kakıp gördüm Mulikov 9 yıl 10 yıl oturup 9 tane adam berkayın jalıp ana kabinete çağırdılar bolun paçın tıyırdılar aşan paçın tıyırıp gara türmäň eşigine ýetip çıkardılar ha näme Mulikov bir zat görkezdi bildimi şo görkezdi bilmedi siz görkezdi bilen öýýäňizmi görkezdi bilen dogurdam onda dawa ejide ganym bolmalyňlar bolýa çağıranıňyzy urup ýenjip o bilýän käbirleriňiziň uje bedeniňiz bara şeytanlar ele geçiren soň siz uje gep dinlemeýäňiz size ýaşy sözüm ýakmaýar size maslahat öwüt ünlügüm ýakmaýar bilýän ony ýöne sizlerdiň ol ahiretiň odu ba şo hakyňyzdan çykar düzelmejekler şuna ýanna wyjdany bozulan gep söz dinlemeýän haramzadalar var içimizde. O doğulundan beri kösünçlük görmedik. Kakasynyň daýysynyň puluny ýaşap, şoň arkasy bilen o wezipä bu wezipä geçip ýumrugy görmedikler var aramyzda. Ömür şo 10 000 puluny ýaşap, halawa durmuşda özüni göroglu hasaplap gören organ işlerlerimiz var bizim. Şunyan ana şolaryň netip bolsa hakyňyzdan çykar siziň wagtyňyz saatyňyz gelýär siziň. Ya da tow ediň wagtyňyz barka. Adam boluň birazjyk. Anlaysa şu Big John'u. Selamun aleyküm Big John. Bu mu? Başka kim var da yine biri vardı. Alo. Oo. Gowula ödün oňatmy? Ýaşy, da şükür tapla. Gowula 8 ýyldan beri, 7 ýyldan beri, 8 ýyldan zaňraýalan öyle. Gözüňe de bara kör açky geçsiň öli bara. Sen bara bir direk gürleýäňler, bir direk gürleýäňler. Boş gürleýäň sen. Men sana bir zat diýjek, hadi, bir zat diýjek-de, ýöne bara özüňi hadi, men sana dinle, men gürläp oturýan. Men gürleýän, men dinle. Ondan soň sen jogap ber, bolýarmy? Näme dene buyruk berýär, kime dene? Size koşulmaya sen buyruk gökten sen bilen gürleşem yok ben. Men gürleyen son cevap ver. Siz kim? Siz musur o. Buyruk verir ya. Siz bilen denegi men gürleşem yok. Sen buyruk bilen gelen usta gücük sen başka hiç kimin dersen. Bolya dinlemeni hadi. Size soruyorum normal gürleşe adamla gürleşe dinleyen normal gürleş. Men sen bilen gürlemek men efire gelen adam bilen gürleşen o. Normal gürleş. Adam bilen gürleşen bu mu? Onu adam yalı gürleýän, buyruk bermedi. Adam yalı gürleýän, sen onu dymy otur. Özüň sen kim bana buyruk berýär, dymy otur, ýene näme, dymy otur berýär. Sen kesse dymy otur, bolýa başga zat diýmek men sana le. Bolýarmy? Gel sesimi, buyruk berme maňa. Sen kes sesini. Sen geplemenjik otur, ağzyny ýumdy. Men kestim sen kesini. Derdiň näme dostum, näme alçyraýan? Ýa kaýdan sözlem sana değişdi olaýdymy da sen gorjonyň bolýan. He? Organın biri olayma sana. Yok, kaçerut gorjun ya olun şu betçiligeden olmalı gelip adamlar kösaplar. Boynun al kimleri näçe adamın kösödün. Han bol tovet nämeler ettin aydanı bir eştelani. Mikrofonu aç Big John. Mikrofonu açmam ýaktan çykarda alcıraya bu wat katervet. Alcırama köşüş yok mu yanında bir stakan suw jagaş saat jagaş. Hucaşı çıkkelani mikrofonu açmalı aşaktan o aşakta mikrofon var. Şu açmadan bolan ok dostum diýip oturan soň onu eşitemok men. He, berekella.
Açıldı mı? He, açıldı. Alcırama. Yo yapýarlar. Men kini wara passyany yapýarlar andi dinlemeni Nuri. Özüňem wara passyany 8-7 ýyldan beri gürleýänler. 7-8 ýyl bolmaýyn ol. O 7-8 ýyl boldy gürleýän sen passyany. Görgüle 8 ýyl ýaly geçipdir da. Gowulupdyr men 3 ýylym 8 ýyl ýaly size azap berýän bolsa, diýmek meni hem hak. Sen deregi bilýärmi sanadyňmy sen ýylyňy, günüňi, zadyňy sanadyňmy da sürüwde gideninden beri? 8 ýyl bolar. Başgalaryndan aýra näçe ýyl boldy onu sanaýanmy? 8 ýyl Ejeňden, dädeňden öz ata watanynyň daşarda näçe ýyl beri daşardygyny bilýärmi? Bu dostluk bildiren için minnettar dostum. Sağ ol. O da şonu bilýän näme? Aydın. Yo şonu bilýänmi näçe ýyl daşardygyny? Böyle bilen yokken. Yok. Ondan yana diyecek. Nuri maňa deret dinlemeli. Nuri sen bilen gülüş oturma. Aşakdagyň hem sen gapatsana gaýrat et. Bal ettin yani. Näme diyecek birden diýde fikirde çykdy gitdi. Ey ma diýip duran, ma diýip duran. Yımmaňym boldy. Sen balkan kim aýtana gelip adamlar Yımmaň ma diýen yımmaňym gaýrat et. Böyle sen balkanın neysin sen balkanın neysinden sen aslı aýtsana bana. Men size diýen nireligimi öwredip men size nireligimi gelen soň bilýäňiz. Bolýarmy? Balkanın neysin sen balkanın neysinden? Balkanın neysinden? Men size diýen o. Size diýen. Size diýen. Ben çağatı. Ay ne bizim ağrıyor. Organ işgari onunla sen diýmek. Gelen Men sana diýen. Nuri, şulaň sesini kapatjakmy kapatjak da size men gürleşek bolýanlar. Nur sen ýaly buyur gaýhyň ne işleýän adam däl. Şulaň sesini kapatsana gaýrat et o. Men bir iki çak gürleşeni organ işgari. Bolýar iki çak gürleşelim şulaňy. Sesini kapat şulaň sesini eşledim gelen ok deregi. Bolýar nirde boş gürleýärler. Haýtedar sen bir manyla sen bir doly gürleýän sygyr. Bolýar sen sesini kapat sen sesini eşledim gelen ok boş eşledim geçmedi de eşitýän eden şol sesi. Her näçe götüňi ýyrtsaňam sen eşitýän şol sesi. Sana ýok, sana. Gayret edin. Ayrı şunu ikisinin sesini kapatsana burada diyecekler. Bileceğim bir kadar durmasana. Boş ağzını yeme, John ağzını yeme. Ağzını suvalı oturan yal var, başlığının eğilip taşığına uşağında ne hile ağzını yeme oturuyor. Bolya, gelen sonumuz var ha, ne taşığına oşacığını belli sizin gelen sonumuz. Gepleme. Taşırı urtta gedip, beyle etmen, bu mu? Vatandaşlar, buranı asla yuvaş gürleşelim, dur. O yuvaş gürleşin, yeketek gürleşin, bir adamın üstüne gitmeyen hiç kaçan, bolya mı? Bir adamın üstüne gittiğini de hemen de cevap veririm ben. Yönü yeketek gürleş, bolya mı? Ben çıkılam o cigim, sizi çıkılayanızı. Her yerden gücük var, uğulaman. Uğulacak vaatınız, Çık bolly on soň gelip gepledene çygylmagy otur. Big John senem mara bir aynatdyk bolýan senem bir aynama da aynatdyk bolýan bolýa aynaýan ekeniň lärik çağa keniň düşünnük bir gaýrat et bir gedek bera haýsy organda işleýän gelende nirde garşylaýan bir haýsy kabinetde garşylaýan bir şo barada gurrun bar ay hope mikrofonuňy aç aşakda mikrofonuňy aç aldyram ödüňem ben aldyram ama ondan ne için beýdidin gelende garşylar gelende tanarsın. Ben sana diýen meniň başdaky soragyma jogap bersene sen birinciden. Toplulukda içeri işlerinem şonu aýtsaň. Dinle meni. Men nireden bolamy özüm soňgu tanarsyňyz meni. Sen dinle birinciden. Birinciden şu ýaýyn näme sebäpden açýan? Opşym. Türkmenistan'a soru cevap deyip çağırırlar adderlara, milli hukukçuluk ve içeri işlerine, şu taylardaki uğurlup yenilmelerin, kıynamaların adam hukuklarına karşıdığını ve Türkmenistan'ın konstitüsyosunun maddesinde de şöyle vardı aydınlayan da aklını halka getirmek maksatlayız. Bilgilerimiz. O sen onu näme kim şu Türkmenistan'ın prezidenti mi näme sen? Şolan goraýjysy mı näme sebäpden şunu taşy ýurtdy atjagyna
öz yurdumuzda aç bilen ok. Öz yurdumuzda şunu hatta gürle bilen ok. Hükümetim namart kanunlu bolan kanunlary yerine getirmäge ruhsat berdiren ok. Şolar ýalyp namart. Hükümet kanunla ýazylan Sen onu dur dinle. Ne bole sen dinledim. Sen onu başka yurda gidip Türkmenistan devletini dövýän olanna sen onu. Türkmenistan yurtda näme diýer? Enenin öz damarkanyň akan yerini öz ene ata watanyny dönüklik etdiň onda sen. Nuri aşakyny şu monu wara ölçürdüni. Dinle. Samsyk gürleme biderek. Akıllı gürle. Burhan Uli Serdar Hereda iş yerlerini akılsız, düşüncesiz. Ne eyleydin bu iş yerlerini? Akıl yok bulur. Ne edip iş alıp gördün de bulur? Kilikçi bu toparları, kanun bilen oklar, bilen oklar. Yok, bulur näme? Adamlar işe. Karap, Nuraga, muňa bak, falşiwe sagat berip de eline, ifire gönderip eline. Bu ýetmäş original sagaty falşiwe sagat bererler, gidet. Yegenlerde bu çıkacak köle özlerçe. Mana bizi organ işgara. Kadrlaryň bir goýjak bir täzim göz aýlasaň näet ýaray? Ýylyň jemgyýet. Eşitdiňmi? Dinle. Bula geplerini ýapdylar. Kaptannaky ola adamlaryň geplerini ýapam men dinle. Näme üçin sen dinlemeli? Näme üçin sen dinlemeli? Dinleýin ey dostum, ýüzüň aç dinleýin. Bolla 5 adam ötü 6 adam ötü dinle. Benim gepimi dinle. Bolla dinleyecekmi? Bolla bir sorak verecek sizele. İlk özün dinlemeni Bolla bir sorak verecek dinle. Bolla dinlemeni Bolla bir sorak verecek dinle. Dinlemeni Aeroporta gelen eşek kolyaňy da sizler eşek kollar yalvarýaňyz. Eşek kolyaňyz. Boysana. Geçen çawalar. Bolmayan diýdiňizem şu wagt söýlerim. Anladan erkek bolsaň bolsaň ýüzüňi açanna bol ýüzüňi görürsiň bol erkek bolsaň kynym gösep bolýany görýärsiň näme bol ýüzüňi açy erkek bol. Olanlar. Bu kaçida. Sen kapatsana şulaňy boş gürleýärler. Nuranay sen bilen gürleşýän. Bular tanaba goýman. Bir mut dinleýär. Bolmady mikrofon ýapdyr ýaňa. Dinle. Bar sen ýüzüňi açanma. Aeroporta gelende diýäň, sen aeroporta gelende diýäň eşek bolýaňyz diýen. Bolmana filial eşek bilen deň bolup dursunmy? Geç. Şuraya dinle, bolýar. Dinle şuraya taşyruda gidip, ýani şuraya gurrun edip, şuraya başga ýerde türkmenliňizi, nemäňizi, opşym, o en ataňyzy, hemmäňizi ýitirdiňiz-a o. Şonuň üçin diýän. Bekcan sana bir sorak berdi gara. Bize aeroport var. Beçeňe döner. Kapat sesiňi. Bekçe gara, ýerden çağalaryň heýleň birden ýok bolup gitmesin üýüň içinden. Kanat çıkarıp. Şoňa bilýär. Näme diýäň? Çağalaryň heýleň birden üýden ýok kanat edip çykyp gitmesin. Size bir zat diýjek hadi. Heýleň çağ gitmesin diýär. Gara, sana aýtdy gara. Heýleň çağ gitmesin. Ýeke-ýekeden gürleseňiz ýeke adam üstüne bar. 6 bolup 7 bolup nemetmäň bu. Ýeke-ýekeden gürleňme size sonra jogap berjek. Bolýarmy? Sen burada çykyra. Ýerde turanda heýleň çağalaryň ýetip gitmesin. Jigim. Ma erteki ne başka da öğretmen bolýar men sana başka da diýjek bolýar. Senin bilen deregi men gepine emesmeýän. Hadi Nuranaýew. Sana diýen. Gara sen sana sorak berip gara. Heýleň çağın barmy senin? Heýleň çağın barmy? Sana diýen. Yok et gores bizler senin. Jigim men sana diýen hadi men senin gepini dinleýän oglan däl o men dinleýän oglan däl. Näçe aýdyk näçe? Taşyryýda ağlap geçdiň, ýalwaryp biriniň puluny aldyna geçdiň dogrymy? Men pulumy aldyňyz, para horladyň. Eşektiremäň, taşyryýda geçip eşektiremäň bolma.
$5.000 Başka pul yurda vermişler, geçirip, $5.000. hiç kaçan Türkmenistan yurdunu, öz yurdunu var, ata yurdunu günahkarlamayın. Bu mu? Men Ateistlerin bak, namazına bak, oturma bak, bir dur, de. dur. Burma, garagom. Burma durayda. Ha, sen sizlere Durayda. diyen o, sizlere diyen. Yeke Dinleme yeke, beni. konuşun yeke yeke. Olya siz Burma erkek mi? durayda. Erkek mi yeke yekeden gürlüşün men bilen o. Men Böyle besine gülüşecek. Böyle men gülüşecek. Ra seyret. Men sana aydın ha. Menden $5.000 para aldınız. Bize yurdumuzu satamız yok. Bize yok korkular aydıyız. Yok korkular aydıyız. Düştün? Nahil yok korkular. günah karaytıyorsun. Näme sebepten nahil yok korkular aýtdy? Serdar'ın etkilen etkilen. Serdar para horları yok etsin. Para alıp durlar. Sen neyle de? Haýsy döwletde gezipň şu wagt? Gollandiyada benim. $5.000 param aldınız, pulumu aldınız, aeroportdan çıkacak vaktim. Kim Ne için aldı? aldınız? Kim aldı adını, familiýasyny aýt. Bekcandı balonu aldı. Bekcandı. Adı Bekcan şunun. Nurif Bekcan. Tanıyan mı? Migrasyada. John, Bekcan. Düşünün. O dinleyen kim ezen? Sen yanakları para alıp dur bizlerden. Son bize ne yapacak aytmalı. Men size var sen sezin var hiç düşünem o sen beçemi sen beyleme düşünem o sen sezin Türkmençe gürlesene gayret et olma Türkmençe gürlemane öğren gel ondan son John birinin tiresine göre tire parasızlık etme şon şivet şon ya dedim o dost men mara dinlemeni hadi dinle erkek adam olsun mara hadi erkek oğlum olsun gelyen benimle gürleşen yekeden gürleşmesin sorunuza cevap verecek bu ama men sana ayda oturun şu an birinin şivetinin gülme biderek asuda biderek asuda Türk yalan sözleme sana nirse asuda yurdun nirse asuda Türkmenistan'ın nirse asuda bana attır planı Aşkabat yerde ya bilem o planı şehirde velayette asudalık bağ deyip ayda bileceğiniz bağ mı? Şonu aydın şutayık efire gelip asuda değerlerini de kazat edecek şol şehirden şol velayetin adamları oturuna bir giden adam yurdun asuda değerlerini halk bilye organ işgärleri bilen ol buyruk verildi sebebi size bilmeyen hiç saat deyip dine men aydan mı bilin deyip organ işgärlerin bilýär ýöne sistemam üýtgän islan oklar sebebi pul bilen oklar olara sistem üýtgän paraly bilen oklar Olanlar barmant näme üçin gelen aýdaýyn size. Görgüli men organ işgärleri hatap berersiňiz diýdim da ýaňy bolyn. Bulan birden aljarak geldi, nädip gelenden bilen ok. Özünden howsalat düşüp geldi. Bular göz ýetip dur. Türme gödenek var şu görünüp dur bulara. Bulara görünüp dur eden işleri ortada öz aýtmasa da ýanyňky eginleşler aýtsa onun bir görýär. Yeke-yekeden uranoklar içine 3 olup 5 olup girýärler. Näme işleşler biri-biriniň haýtynyň haramzady, haýtynyň eşek, haýtynyň kürredýüni goýulýar alar. Onuň bilip oturlar bular. Ertir gün jüje sanan çykdy. Bilece şu wagt kafede iýip içip şu eti dişläp, ay me dost diýip oturanlar var bir-birine arak çakışdy. Solar ertir gün ýüzüne durýar dost sen etdiň aşony. O çünkü her şey özün halat etse kaýyl bolýar da şondan bolýar. Yanvarda gelecek yanvarın 3'ünden 5'inden başlaýar. Ýygnaklary bar. Ama onda hemmesi gidýär. Şonda ýama adam gidýär. Kenidem şular ýalyk düşünjesiz adamlar bilen organ işgärlerini işläp berler da, ene ýanky gepleşmeni der. Badyr görýän gelşinden. Dinle, sesiňim sana diýär, ne, sana kabul etdi şunu ýarlar şunu. Birin çağıran wagtlary. Gep dinlemene, moňaran oklar düşünmene, maşaran oklar düşünje de ýok. Düşünje diýip de ýok bulan kellelerine. Bulan kellelerine bara gyýyz, pul, maşyn, neşe, yani şu 3-4 san zat bolly bulan. Naslyn kyn ýalamak. Diňen kepde bulan kelesini kep etmek kelesine. No, yetkä ýuwaş-ýuwaşdan. Nuri. Ya ýuwaş-ýuwaşdan. Yanka mene az grubrak diýdim, mon ýöne bir zady düşünmeli adam ýaly adam bolsaň köpçüligiň öňüne çykdyňmy geplemene buyruk berme. Hemme kişi deň bu taýda. Her kim sen ýaly özüne göwni ýetýär. Sen ey diýsen sana iki gezek ey diýler. Sen buyruk bersen sana garşy çykylar.
Şoň üçin sylanşyňyzy ýitirmän gürleşýärliňiz baý bolsa, gürleşmäne hiç haçanam biz garşy däl. Kim şu efir dinläp oturan bolsa, ýöne hapa gepläp, askarblad edip biriniň şahsiýetine ýetip, ýa-ýana bir zat etseňiz, has beter jogap alarsyňyz. Medeniýetli gürleşmäne hemişeden ba adamlar. Tertibiňizi, düzgünüňizi ýitirmänjik gürleşsäňiz, bizem akurat jogap berebilýäs. Ýöne mal bolsa, çopum bolup bolýar. Waleyküm salam. Waleyküm salam. Kimdir beri bolmy? Armandy. Bir jamynt bir näme aýdaýyna, düýün Nury gördüňmi? Nemede azatlyga çykan habary Amerikan pasolu nemedäki Aşgabatdaky Balkana gedelenje gitýämiş diýip bazarlaryna, bütün welaýatyň bazarlaryna diýip ýazylgy bilemok haýsy şäher esasan Türkmenbaşyda bazarlaryna diýe iskustveni neme bolluk döretdiler diýe birden produkta zat goýdular. Bazardaky bazarçylary ýok etdiler de ýerine ingliz tiline gepleýän ingliz tili molumlar oturtdylar diýip habar çykdy. Be marada gelmeden kay leva. Balkan loam içinizde şon bağım şon ýalzat. Efirde oturanlar adamlar Türkmenbaşyda boldum şon ýalzat. Tutuş beyaz vilayet aylandyralyň onda her gün haýşdy deliň her gün aylandyr. Başka bir aylananna onýal däl prezident baranna bolýa edýäňiz ýurdun prezidentini allaýaňyz Serdaram Gurbanulyňam allama üçin şo vilayatyň häkimi edýär. Ýöne Amerikan kakoyta pasoli näme on gözüne görünjek bolup näme etýärler men şonu düşünmedim. Ba bollum menem eşitdim diýär. Medzenski maladýy. Mara warda ýitirerler Amerikalıları. Näme üçin ýitirsinler? Taşakda ba bollum menem eşitdim diýip Bakalar azanlatı bu. Mara warda am gaýta murun tapar Amerikalı. Ya bazarlarda bolluk bolsun na. Marla oturanlar berdi arkayın oğlum. Marlar 40 ýaşlar uğrun taparlar diýen. Mara warda ýitirirler mi näme Amerikalı. Men taň aýdana körpejaňdan dadyňdan geçendir olar sen. Puluňa da däl. Men häzir aşaňdan çykyp aýtdym da azatlykda çykdy şo habar. Yani bizden näl biziň nemelemizden gelen ok aňyrdan inanýan adamlarymyzdan näl. Şoň üçin soradym, eşitdiňizmi? Baýam şonýal biri diýär, biri ýok diýär. Türkmenbaşydan girýänler ýatsyn boldum şeýle zat. Türkmenbaşydan görýän ba neme on niýeňe mäder ýerin belli diýär taýyl işlemi. O näme şeýle o? Ay doğrudur azatlyk köp habarlary analiz nemeden geçirip edýär ha. Men aman çünkü Türkmenistanda wagtym dinleýärdim. Köp habarlar doğrudy ýani. Ay boluvermerler da näme azatlar. Ay ontamam bir zat bar. Türkmenistan barada çykýan habarlar hemmesinem doğru diýip hasaplaýarym o. Näme üçin diýsen onun tersini inkar edýänem ýok. Ay ýok, ýalanlar, hökümet agdy bilen, telewiziýa bilen, hökümet resmiýetleri tagam jogap beren. Onu doğru diýip hasaplaýarym watandaş çünkü inkar ederdi. Yani bular ýalak watany söýýän bolsalar, halkyny söýýän bolsalar, ýalan habar çykanlygynda näme üçin jogap beren oklar onu? Yalan bolsa. Yalan däl çünkü hakikat yani Türkmenistan barada çykýan habarlar. Yani prelön köýürlen Allah marat buluç doğanmaz. Näme yalan, näme yalandan öldüm ol. Videosam yalanmam. Milli hukukluğuna çağırılıpdır. Şu taýda da urulyp ýenjilip öldürilipdir yani. Ya dünün Hatayda adam öldürüp bermel. Mukarayda olmaz ki. Sen ne diýerler? Diýeray Türkmenistanyň adam öldürmek etjäňiz ki. Oyuncak tak boldy hakyky. Olar bir sasanım hökümet. Çarguliyev. Çarýar. Haýyş edýän söýgünmen gurlaşdyň gowula söýgünmen gurlasyn. Ayal maşgalar we ayal doganlar başlandy. Ayallar we ýaşlar we ýaşlar. Ya gahermelleş we garamor. Onu işkär bolup göz adam öldürýän bolsa gorwun ýok. Buda etjäň. Şollara yalan zada yalan diýip dogrusyny görkezü bilen oklarda bar edilen zatlary şo gepleýäni agzyny ýumdurmak. Sultan ýerine çaýaly, daşyr ýurda çykarmaly. Ýene bir zat etmeli. Soňra mine bidiýaraklar çykyp gürleýärem bolýan watan ýamanlaýan bolýan. Bir nirden döremäli ontaň. Şuňa zatlar täýaply biz döreýäsä.
Bu benim dönemimde de şular günahkar. Çünkü şu büyük bir kemçilikler bolmadık olsa da men näme üçin çıkıp yok da badi kurlayna ya bazı yok bir kurlayna. Men bazı badimi üçün çıktım şu efirlere, kanallara. Kanal üçin Metan buradaydı Nura. üçin çıkanmok. Men de bana gelen surat men geldi zaten. Maksat Çaşayip maksat 74'ün oğlanı 2017 yılda Aşkabas şehri yaşaya özü. 2017 yılda Eltipe gidiyor bu. Narkotik Eltipe uğradılar. Yani uğrup zayıdıp öldürüyorlar. Yani uğrup zaten öldürüyorlar zayıdılar. Yani geliptiler de onun içini pon yırtıp kesiptiler de içi organlarını alptılar içindekilere. Gerekli organını. Da şimdi yüplen dikilmeptir. Simle dikiliptir. Medisini simleri var ya. Şu an dikiptiler. Onun doğanın izine can ettiler. Doğanın öldü şöyle Eltipe'de. TC'ne git Eltipe'de diyor. Doğanın gidiyor. Doğanın ölüsünü görkezmeler. Gönle prokuratura gidip kol çektirirler. Kal doğan ölüsünü görmüyor. Kol çektiriyor. Doğan gelse Doğan Alman gelse ölüsüne dikilen. Ne için dikildi? Kim kesti zaten? Kellesine kesmişler. Kellesine dikilen. Yani kabul edecekler diyeken. Kabul edecekler. Ben yani prokuratura görkezmem gidip kol çektirdiler de. Tecinde. Kabul edecekler. Yani kabul etsin etmesin bize hazır neme çağırız. Alıp gide özür gömmeye hükümetin özü. Doğum problemine girip gömmeye demiş. Yani yazış zayıt başlaydı diye yani ki oğlanın ölen doğanın çağasını bir gün kapısına alıp oturup çilini çekip duruyor. 3 oskaya gel alıp gidiyor. 15 oskaya basarlar. İçeride edil yani ki düşen fiyanı içen adam içeride uğuş ettirirler zaydeler. Oradaydı birisinin elini duydudup 5'e turmaya basıp kordular. Hala Aşkabat'ta bolan zat şu. Soğuratıca ses zapsına uğradılar. Hala şöyle hakikat aytsalar da yok bolan oksa men şu suratlarını görkez berin şoların. Kim öldürdü şunu? Näme hakkınız bu ölen adamı içi organın kesmana, kellesine Ito gele hostarına görkezeniz yok. Kimler Uğrarsa merdan diyen hoş koyuyorsan ne mi diyecek kol ya? Salam aleyküm. Kimden aldınız ruhsatçılar? Aleykümselam. Hostarlara kol çekenini kesip barlandı. Kimden ruhsat aldınız? Kesmendim. Alam bolan hadi. Sebebe bizlerde yok. Doğrusun et çıkarıp başlasın, olur kaçıp başlayarlar. Başlar sonra kim o sen näme dinlesen öyle bir yankana mal yana girip gurlap başlayarlar. 30 mikro ne yaşıyorlar? Şöyle ağzını yumdurdular şu at. Alın bolan zat Nura şu. Hakikat bolan zat şu. 2017 yılda Ağustos ayında oluyor. Şu an çıkarsalar yalan gurrun diyorlar. Fark kağıdından yalan çıkarsalar. Doğru mu şu yetişiler Nura? Şunu. Yurdun başkadası belirlenene de prezident de andişse sana vefalı olacak deyip. Ondan adalet nereden olsun bizim yurdumuzda. Yine şu dağıtılan bolmağını şu hükümetlerde bizim özümüzü günahkarlaydı olsa. Bizler ne yapacak günahkar? Halk neyle günahkar? Halk neyle günahkar? Allah ödemiz yok. Ödemiz hemmez aşağı ödemiz yol verdik de şu dağıtılan bolmağını. Ödemiz kulak gezdik de vaktinde. Şu organ işgalim halkta mı? Şu organ işgal işlerinden halkta mı olur? Olu halkı da işler mi olur? Bir zaman
eýnine pagon dakýarlar ha, seni edil hipnoz edenýärler, başga adam edýärler. Buyrukdan çykybilen ok, zalymlygy öwredýärler, zalymlyga aşyk edýärler seni. Eýnine pagon dakanlaryna sen zalim bolmana aşyk bolýan. Şonsuz ýaşa bilen ok, sen neşeň bolýar zalymlyk. Hemme kişiler içinde o ümsümjökler hem hissa etmeyenleri dokumentan yanından ayrılmayın deyip kağıtlar uçkodan ayrılmayın yoran pagonlar hem afzel. Yöne diyecek var yani doğru bir taraftan halkam günahkar esasanen bizim yaşlılar diyen tayfamız günahkar. Ana. Vaktına sesini çıkarmadılar, yuğdunlar. Yani olağım bir 100% olur günahkarım diyemeler sebebi. Olağım kellesini ektiler de şonu ağzını yum, gepleme diyen düşünceni olağım yaşlıları ekti şolara. Ol SSR'dan ön ol tek SSR gelmezse edildi zatlar. Gorku diyen tohumu halkın ağına Akpaşa deyip gelen bir pidaraza ana şol ektirdi. Bolmasa ondan ön kaçan görme biline kılıçlı Batır mıdama urşa tayin Türkmen halkını şeydip gorku ettiler. Samsıkları baş tutan edip koydular başına. Gorkokları, pulgu vuryanları baş tutan ettiler. Sesini çıkarma deydiler. Sesini çıkarma devam ettiler. Durun onu yaptığını da bir yön uygurdunuz yamanlar. Nura senin adamın geldi. Telekeçi kovmu. Oğlum ne? Oğlum yakşı mı? İşlerin oğlum ne diyen? Telekeçi. Diğerler ona adam olmayana. Oğlum daha şükür gülüyor. Oğlum Nereden? Şokolatına nereye gidiyor? Şokolatına ne çabuk? Arzular. Arzular. Ile tayinlik dördüğünü uğrattım. 13 birazcık saklanıyor ne diyip bana. Ularım yolu 3'ten 4'ten. Arzular. Öyle mi? Kantenderlan razmer ne açı? Ha? Kantenderlan razmer ne açı? 50-60. Aha. Ne mi performans soruyan modatlar? Ne mi kantenderlan? Yo, razmer. Ne mi? Ne mi? Çağın falan. Telekeçi. 50 metre 60 metre mi? Ne? 4 burçam var yılanı o maydos. Performans soruyan. Bilecek bol yani. Yo. 50-60 ne razmer ayol düşünmedik da. 4 burç yılan. Ayşo geçen yedek şu razmerini sonra aynıydım mı? Telekeçi ben Telekeçi geldi ustaydan bilir ya da o teret 50-60 konteyner diye oturan olur. Sen Nuri şu konteynerin razmerini soracaktım değil mi? Razmerini bilmeyen ustaydan amortladı ya. Yalan sözü Neçe metre deyip soraymadım bir kıyım soru vermeyin prosto neçe metre deyip soran oldu. Metre giden o razmer gidiyor onu. Ya oynattın. Oturluk bilen 50'lik diye baştan bilya diye vaylardı kulen. Oturluk 50'lik diye. Bunlar oğlum çağa verleyen o diye izdivatı sonra ne mi onun gurrun mu? Ya seni bağlama da annen telekeçi değil. Eksport etken neydin telekeçi değildin sen ama bilmeler sanatları. Bilen radmer biz başlara seni yalanında tuttuk işimiz şol. Ne mi işin var diyen seni yalanında tuttuk özünü değerli adam edip görkezeni yüzünü baslatıyorlar oğlanlar. Ne mi olacağım ne 3 yaşlı çağa. Sen ecen deyip gepleme sen ecen. Haydi yere basatan taraftan. Akılcı ol akıllıca medeniyetçe geple. Oluyor ne size deyip dedim derler ne yaptın da yani. Ne mi ecen dedim Mart'ın ecen de yettim mi? Sen şu ayda adamlara yüzden geplesi oturuyorsun. Gepleşme oturuyorsun. Diline iyi açık gayret etmişsin. Ter tarafına tutulmalı yani. Şes müstederine akıllı ola. Hey bol gelle akıl mı ne şes müstedip onlar hareket edebiliyor diyor. Bala Merdan en ardan padarkı neçe oldu? Padarkı neçe en ardan padarkı neçe? En ardan padarkı neçe? Ay 60 manattan var, 40 manattan var, 20 manattan var. Tamam 60 manatın içinde ne türlü şokolat böyle? 12 12 türlü şokolat. Allah işime bağlı otaydı.
Men En kımmat çikolat neçe? 20 Tamam. içinde 12'lik var. Olunlar. Mesela 60 manat neçe çikolat koyar. Nereden tutaydı burada da itti yani. Gel bilýäňiz ýok. On ýaly erkeň ýok diýip da ýany içinde miksermediniz diýen söz. No, gelip bilýäni ýok da söwýärde gel planyň maňa ýatyram. Burayda dostum indi bir şoňa men bir geçmişe öz göz ýetim maýtjakda mundan 4 milyon. Sen erkek bolsaň sen ýüzüň açyk bolsa da ýokdan. Erkek bolsaň ýüzüň açyk. Garagum. Oradan. Ya baran okmy, ya gurla. Näle erkek bolmalygyny ýüzüň açyk görkezde. Ýüzüň açyk erkek bolýarmy? Ýüzüň açyk bilen erkek bolýarmy? Ýüzüň ýapany bilen erkek bolýarmy? Erkek bolsaň benim Çıkardım ey dostum. Meni filmleyen benim filmim o yani. Seyret Merdan sana burada aytacak. Şundan 4 yılın adamlar gittiler ortaya inni flash attı. Tanıt gelir. Gepleme gerek veren o. Ben seni açan adamlar geplemeli ortada. Elma damı da vardı seninle suatın yalan sözleyen 4 yıl bundan önce. Yok şimdi dur da seninle yalan sözleyen. Bir mutfağı aldım. Yumsana yaşlı o. Tenkinem yapayım ne var yürü. O düşmanlar yani. TikTok'ta adamlar gerek veren hükümet takip edeceğiz şu an. Yemek şu plaşatçıda takip edeceğiz şu an. Bakın ne ki burada dipeni de takip edeceğiz. Olukmasını düşünün. Gel bile. Yok mu? Şu vakit görürsün onu. Düşünün. Olukma ne ki can gözü koyardım senin. Olukmayansın. Diyen oluyor. Olukma. Sana diyete. Seni allara. Sana mendeşleri. Her takip ediyorlar şu plaşatçıda değil mi? O hakiki plaşatçı konfetlerine yakındır bu kadar. Uğraştı çünkü korkular ayırdı. Bolmanam harekete geçmeyin. Birinci adımı korkular ayırma. Düşünün. Bu birinci adımını görüp oturuyorsun sen şu an. Aç aynı mikrofonu. Açabilen o, düşünen o. Telekeçi olayışını. Telekeç. 50-40 deydi mi? Oo. Konteynerler 20 kupluk, baram 40 kiloluk. Şonu aydı bilmeyen olsan, şonu bilmeyen olsan sen telekeçi değerli var ha. Bolsan da arkanda 50 kiloluk, 30 kiloluk neme semen takılır da şartlanırsın burayı. Başka iş sanırım da. Ne adamlar bassınız, ekiden olduğunu tutun. Halk iyi tersin, okturdum değil mi? Orada yeterli tümetler. Eğer düşünmeyen olsanız. Bulmana meğer, bunu 4 yılın ey bulur, bir de diyadılar o. Ben şu efirler açan oldum, ey bulur, akın yılın bulur korkun olmayı. Bunu 4 yılın ey bulur, bir de ne adamlar geliyor mu onu? Ha görsün. Kimki dedi ya kemek sesim. Bir de yanlı ya. Bir aynı oldu ne ki aldı. Birinki de yanlan. Ya mikrofonu yapmalı. Mekin sen yap formula. Yaptım. Kimden yanlan ya şu Cuma'da ne diye? Cuma eğleniyor oldu. Cuma sen salam koymayadılar. Açacakladın var mı? Şu anda yanlan onu. Normal şu anda. Adalası Türkmen ne diye? Şu anda normal. To ist Golflon yendiler. O sen erkeğe diyor, öyle böyle sözlüğünü aytmakta hulkma sen. Merdanla da. Mikrofonu açay merdanla da. Yaşmanı. Bir yaşmak koyduğum var. 30 yıla gideceğine değil. Aynı bolondur beter. Açay yaşmanı. Düşünün o ama yaptım da mikrofon. Aşağıdan mikrofon açmanı bilen o. Ne yaptın böyle?
Bundan böyle gaynatan men gurlanwatym gayrat et yaşmagy yapıp saklasın ýaly. Gaynatan waka sen ýal gelinnemede gurlamak düşmez. Merdan nazar. Ýal edeplice bolurlar. Akıllıca bolsaň bizem seni gowurar. Mihmanalar tergelende. Oh. Ana täzeden gelen mesal açy bilmedim mikrofon. Telekeçi. Bu da görünüm dönallım daram telekeçidin. Buram sesinden allım. Olur get düşündürecek olmalı ya. Vatandaşlara olan üstüne gelip kulyan böyle yan gollu. Get düşündürmek olur. Uvajen ya. Olur için yurtko, nura olur için cennet o yurtko. Şu an ecirine de sökmedim, bacıtına da sökmedim. Akıllıca gözüne. Olur için yurtko, Olur için hava. Yurdu belet çapya diye de bularım yurdun beletler de. Kurban bilen arkada nökörler bilen. Ne bilen şu telekeçilere. $70,000 kasabının plan koyadı. Kesin yaman hayal gelýär edi. Öňdüýen telekeçiler $70,000 bank kasabynyň çykaryp bilýär. Şu wagt näçe çykaryp bilýär bank kasabynyň dollar? Hiç de. Ay Bahadır o alyandır bank kasabynyň ökmen aylayandır bada. $10,000 kredit almak için $20,000 zalog koymalsın ha bilýän. Pol yaptılar mı kanuna telekeçilere de? Ay kurada aro näme bolsun. Rahtam pulwan bolardy. Pulwa bolsa valyutany açardy. Bankda dolar bolardy. Ştaýk soňky döwür täze gelýän türkmen oglanlar bar. Kilen aňyrda daýok bizneslaň eýeleri pullular gaçyp başlady ýurtdan. Hakyka ýa-ni şol aýtdyňa menem goşulýan. Oje men hem tanaýarlarym bir kysany oje Peterden zatdan jaý alyp şotaýa başladylar bir kelek ýene pul ýatyrman. Ýurda käme pul ýatyrasy gelen on. Normalin telekeçi düşünýär de görýär halkyň ýarty daşary ýurtda. Bärde konkurensiýa ruhsat ýok. Diňe monopoliýa, diňe bir adama hasabat bermelsen. Naloglar galdyrýarlar. Edenetlik baý ýurtda. Köp kişiň ýagdaýy ýok, sen hödredýän harydyň almana. Azam sewda bolmajak, sen hiç il girdeji görmejek. Görmelim görünüp dur. Haýsy telekeçi ýa-da haýsy biznesmen otursun. Näme üçin şu ýurdun içine näme maýa goýup goýsun. Näme üçin ýatyrym etsinler azam. Adam ýok. Adam etme. Sewda edere adam ýok. Esasy iňe kapital adam. Olam ýok. Restoranyň müşterisi ýok. Magazinçilaryň müşterisi ýok. Adam sewda etmeli robotlar da. Adamım ýok. Durupy gelen ok çykyp dur. Özbekistanda da müňlerçe türkmen bar ýa. Şotaý işlemene gaýda. Galarystan. $200 mı, $200 mı, $300 iş ýassy Özbekstan. Düýnäli öňünçän etdi oglanlar. Gruziýa geçip bolýar diýip. Kabinet bir jaýyň içinde 10 bolup 12 bolup ýaşap berýän gaýty. Tekil bolup. Bir gidene oglanlar bar. Maşgalalarını çağıran ekleyecek bolup sergeden olaydılar. Ya. Nesip bolsa bar da. Kulun bir aladysı garny doýurmak başga aladysı ýok, şo boldy. Nury. Şurada kredit ýannamen ha. Köp kişiň doýurup otyr, şolam iş berip otyr, şo türkmenstanlar. Bu şolam aç galýa köp bolmasa. Nury. Şurada kredit ýannamen ha. Onu şöhrüň halky Türkmenistany bilýän ekeni. Onu menem nähili bilýär. Öwrenesim bilýär-de. Onuň ýylyny ýadyma düşenok, aýtdy o ýadyma düşenok bir 3 aý mundan odal
gurlaşylan gurrun da. Gurdyn jörnüň mesini orça bilip şo gurrun berdi. Sapar Murat neresi diýdi? Bize diýdi 1 ýyl şunýaly bir situasiýa bolup 1 ýyllap gaz bilen tok berdi ya. Özü wa? Ondan Gruzia. Ya Gruzia. O muçeyle kömek etti diye. Ay sizin halkınız gowy neme diýip gurlaşdyk da onu yani kaydiya sizin diye gazyňyz var diye. Men bilýänim 4-nji 5-nji ýerde durýan dünýä boýunça diye. Neme benziniňiz var diye, hemme gazyňyz var diye, näme süperde gelip börsüňiz diýär. Godan ötür. Ağır degenler. Düşünüp bilen oklar. Näme ağır degenler. Ädir seret benim bana ay prezident eýtdi, beýtdi ay doganyňsken öz ýurdun sant bören ay diýjekler düşýärmi? Ana menem näme diýen ay şöhrek geldim Ýewropa gitjek şöhrden bir ýeňilrek bolýar diýen ol şeydi. Odan nan olýas näme diýeler bilýärmi? Tonýaň da o ýurduňa neme desiň gelen o. Olur bilýär. Ey siz diýä bilet, men özüm diýä internetde görýän ýa. $5 diýä paştişde bir bak bildiğini diýäňiz diýä berdi $5 näme düşýär o diýä. Siz gaty baý ýurt näme işýän berdi diýär ama. Şu arzanlygy adamlaryň alyp bilmeýändigine ýatyrda şoň üçin arzanlar. Alyp bilýän alym güýji beýik bolsa benziniň bahasy beýik bolardy. Alym güýji pes bolsa oň bahasy pesse. Hoş geldin Begenç. Hoş gördük. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Wa aleyküm. Sen gurrundan dinleýän men baýyňyz kim ýypsyňyz? Yine bir goragly geldi o. Yine bir siksiverdim, melle gel siksiverdim. Han düşündür hani? Ejesiniň vermedik terbiýesini biz bermeýärler şoňa. Ona gep düşündirmek bolsa, uja samsykly ona fiýle format. Yo, ola şeýle bolýan mara hakykatdan efirde söýüşip dursam gowy däl bolýan. Ýöne ýerlisem kam. Ya o adam ýa hoş geldin Begenç diýdik. Salamu aleyküm diýdik. Ruknaman gowakan aram geňmermi? Şu men terdaryň ýerine bolsam da utanyp ýere girerdim eýip. Meni gorajak bolýanlaryň edep terbiýesiniň ýoklugyny nirde şagal, krysa, tilki, sartplan, nirde nimeler bar bolsa şol men tarapymda. Bulyň içinde bir medeniýet hem ýok, akylly hem ýok diýip utanardym eşe ýefirdiň meýan bolsam ýere girerdim eýwara. Ýogum da. Girerdim eýwara. Aýtjak goýjak adyňyz Bahamy. Hay olardan namus diýenleriň ne harapam ýok golaýmasa nurdan. Ýokmy? Baronna gidiberim diýerim. Men bir gyzyklandyrýan bir zat da. Haýda aýt garagym. Näme üçin daşar ýurtlarynyň suwtlarynyň öňündäki eli terezili durýan aýalyň gözi daňylygy doğrudan Türkmenistanyňky aýalyň gözi daňylygy däl. Düşünmedim. Daňylygy doğray nirde ýa? Men gowy sorak. O bala men kendi düşünmedim yani. Yani men çalajallym näli daşar ýurtda ineseret nury. Şördü men görýän erkekler amma olyn şeleýleri doganyň skin däle bilen ejeňki.
Gruziýany görýän bolsaň Ýewropa geçjek bolup bilýän heleler gaty hüjüm edýär şunu. Şoňa diýen bolamasa mene şonu ýaly düşün. Ya Gruzya näde westçe Gruzya hazır bez viza rejimi ýanky näme Ýewropa bez viza bular. Gün 3 ay bez viza gelýär şoň üçin Ýewropadan aran gowlady bilen näde ekonomikasy näle galdy şu an. Ya on diýme de. Daşar ýurtda suutlarynyň öňünde heykeller, gözleri daňylygy eline de teredi. Türkmenistanda heykelin eline teredi we göz daňylygy däl. Näme many anlaýar? Ya adalet birinin komandası boyunça bizde. Terediň nemesi. Şoň üçin gözü daňylygy däl aslında. Yani Google'dan gözlettiğine göre aydın daşar yoldun suutlarına varsın, zirrakine varsın, eli terezli ayalmas kılan heykeli var, daşar yurtlarda akılan barının göz daňylygy diňe Türkmenistan'da akın göz daňylygy däl. Gözü açık çünkü 5 mana dişli. 5 mana da terediýär. Bizde kire. Başkalar. Nura şu gepin dogruda men prawamy, men özüm Türkmenistandan prawam pul berip aldym melin, şonu korrupsiýaň başçygy şoň üstünden aldym da gödän eter. Görýän. Ya bizde mesele kännaý haýsy tema nella ýok ýeliňe dura. Lüboy tema. Açany şu temada ýeliňe gelmezdi. Şu taýda düzüdi. Men ýeliňe türkürküdi. Hemme temada ya korrupsiýa var, ya biýdürgünçilik var, ya edenetçilik var, ya o tanışylyş rolu var. Ya bir murgap derýän garasynda kanallarda bir bağ ekipler edip arada videosunu paylaştım. Awa gördüm. Çapıştap edip gaýdypdylar. Soň ýerden iyi dedim şonu hem bollay diýip. Näme diýär? Ýatyragam şoda şuna diýär. Şodur şuna ýatyr şo taý diýär. Şo çapdylara gitdiler diýär. Bolly şodur şuna da ýatyr diýär. Hiç kim baga aýyrmandyr, gurak gidipdir baglar. Bulan myjar bolup ýatyr. O taý bir zat ekmändirlerim, bir zat etmändirlerim, arasalamandirlerim. Şo greyderda, traktorda nemeler näde çykyp giden bolsa şodur şunda ýatyr. Ha? Hakyky. Türkmenistan ýagdaý. Esrip haram. Gözler birden ok etýäne de ýol beren oklar. Şoň üçin biz şolara garşy görüşýäs. Gözlere bir işeden oklar, etçege de ýol beren. Ora. O karomay. Elhamdülillah. Alhamdulillah arkaňda ses ýanglanýardy. Mikrofonuny ýapay. Ya ümsümrak gerek etçäňne. Öğrendim şu efire gireňizde gaýrat edin. Bir gürläp bir mikrofonu ýapyp oturuň söz berilýärmi? Ýok maşaň ünsürýän. Ram şunu ýa sessizlik bolundy söz alyp girip bilýäňiz. Söz gutaranyna. Şu efire gatnaşmagyň we gürleşmegiň edep terbiyesine urudaýmasam oturup bara. Ya salamu aleyküm diýilse, we aleyküm assalam diýmeli. Biziň baryňyz näme siziň diýip söýmelärdi. Ya öwret bermelam, öwretmek bir nemeden namsala öwret bermek. Aýsatda o. Öwret bermek. Güne hem şu zatlardan geçip barýarsan. Ey näme etjek? Edep da. Eger şol gepleri eşitmäne namys etmeýän bolsalar, özünden bilmeýän bolsalar, ula adamam bolsa aýtmaly bolýar da. Ey inne näme diýen? Her kimiň öz psikologiýasy bar, her kimiň öz dünýä garaşy bar. Bir sen palanyň edenip söýüp duran bilen sen palanyň edenip menden o näme manyda aýdypdyr, näme diýipdir, bir oýlanşmaly da. Ay on gurubyna düşmäge dogry däl olar hakykatan. Sen diýjek bolýan näme? Ýöne biriň halis Türkmen halkyny bilimde, edep terbiýede,
bir hili yerlerde geçip gösteren adamlar. Düşünce, ne vatan bilen hükümetin tapadığını bilmeyen bir giden adam var. Vatan hükümet tankid etsen vatanı pasaplap görün va. O vatan eger hükümetler ya da prezident vatan olan olsa Türkmen var. Öllü vatana möllün no. Şolon vatandı şoňda görünür. Ya şu zatlar kellelerini işçiden oklarmay. Ya bilem vatan şo bolan olsa onu halk kim onu? Halk kim onu? Ola eger ola vatan bolan olsa halk neme turist mi? Mihman mı tayda? Halk. Hayran alaymaly hikaýeler be. Vatan bilen hükümetin tapadyny bilen oklar. Hükümetler tankid edilmeli. Hükümetler kemçilikler aýdylmaly, gamçylamaly şeýdi. Türkmenistanyň telewizionyasy aýdan okdatlary bir aýtmaly şoň üçin. Bolmasa bir adamyň ağlamagan zat, onuň bärsindäkiler ağlawamatyr. Şoň üçin atmaly kemçilikleri. Oy bilsin vatandaşlarım bilsin nähili ýurtda ýaşaýanlygyny, hakikaty bilsinler. Men size aýdynmy? Türkmenistanyny asuda gülýala o diýip bara gyýy maşgalany aşam ondan soňdan köçede gezdiren bolup gezdirişi siz bolaýmaň men size aýdyn. Ýekajyny asla köçe berme. Başyna näme geljegi bildiler. Ni tok erkek, çağa da şeýle. Erkegiň başyna gelipdiler. Iň bolmany hiç kime gawat gelmesen, musur galtamanlar var, PPS'ler. Olara gawat geler. Hiç gawat gelmesen. Olaram soýuji. Bir dostum, ay içip gelýän eken kafe onu yapylýa, ýörep öýme tarap diýe, çilmişe giyip diýe. Gelýärdim diýe, giyjän diýe, katalaşka mindir bolup ketdiler, polisiýada geçirdim diýe. Men ýa-ni köp bilmem. Galtamana gawat diýip bilersiňiz watandaşlar oýnadamok ondan soň. Olaram şu 5 manat almaň derdinle. Şoň üçin dykýarlar. Öňüňde bar ýakaňyz polisiýada gije bir çörek almana diýip çykýar pandemiýa döwründe olam polisiýa düşýär. Ay şoň ýol wakalar başyna da gelip biler ýani şolar ýurtda ýaşaýanlar. Onuň hem dogry Nurjan ýani köp halkymyzyň öz hukuk borjuny bilmeýär, samsyklyk üçin. O dogry men mysal üçin bir atymyň öýünden içip gelýän, öz öýüme gelýän o katalaşka gelsin men deňeme ýüzüne tükürür. Ola etap şol stoçine men ne oldu? Kaçan oldu? Ne oldu? Haýsy gün oldu? Aýtmaňa. Yo, diňlenni ol hokmanalaýny men aýtjak bolýanym. Aýtsak maşynda hakykat bolmasa aýtma dost. Yalan toslama boljak bolsa men hem saňa giden toslama aýtyp bereýin. Agam men häzir bara Auto dinläni. geçen ýyl şu ýyl ýanwar 24 ýanwarynda geldim men şöyle. Dogrymy? Häzir men ondan 3 ay mı dol bolýar da bilemok toşy günnüm bilemok onu men aýtjak bolýanym. Bilseňem aýtma hukmanlar. Senin kimdiň anyklatjak bolmak hukman näçtaýda? Maňa zerur däl ýöne prosta aýtjaklardyň bir oturalary. Şu hukman günü sagady çislosy näme? Maňa gerek gal o, maňa gerek däl Hudaýyň öňünde gerek o. Gelmäňde Hudaýyň öňünde borçlumy? Prokuror däl şu wagt ony wagt gelende Serowny açylarym hemme delalanysy bolýar. Häzir wakany gurrun edýär da. Indi men aýtjak bolýanym şu taýda men maşynda 3 waklaşka piwe bar. Kaptanymda da 3 tane dostum bar. Menem daşary ýurda gitjek bolýan aýbyr piwe içeri bir gowunnum oraya atlal diýip ýöne bir magdynyň öň jagasyndan piwe aldım. İçi otyr. Ondan soň ýene bir piwe alym bolýan. Aýbyr ornmasarlaryň bir görüpdir da o. Şu taýda piwe satýar diýip biz alyp gitdiler. Adam etdi Nuri. Sen näme üçin gitdiň? Sen öz hukuk borjuny bilen aklyla özüň. Menem aýtdym. Birmin. Menem aýtdym. Gaýy geldim sen ýanyňa PPS geldimi? PPS geldi.
PPS gelen bolsa bar yok bolýan da maşin senki yol gödäwçilik gullugy bar. Hey dostum ay. Ya sen düşünmedin dinle maşinden piwany aldım yolun gyrajynda skameyka dälle bir neme çıktı bir tonca Magdynyň öňünde yolun gyrajynda. Awa Magdynyň öňünde. Ondan içi otyr solin geldi de piwe satjan dip alyp gitdiler ilki piwe satjam diýen o. Katalaska çağırdım menem goklaşdym. Gönüm kamerany açdym. Nury. Kamerany açdym. Aýdyr. Kamerany açdym da şular için bolýarmy diýdim mejen bilimden tutup durdar o. Men sana bilimden tutturmayan diýdim mejen pawonyň çykarýar bir mawral çykarlýan o ejen gurrada mamna bolýan. O katalaska çarpdy 4 boldy da. 4 boldy da olar o. Aýollum garaz gepim tümökkeri katalaska minjek geldim men. Ertir diýdim ejeňiz kip şu Magdyny ýakar nejeňiz ýöne kamerasyny Magdynydan amalar diýdim. Siziň bolşuňyz şu bolsa diýdim ejeňiz ki. Magdynçam diýdim dowanyňyz ken edil sizinkilik bolýan bolsa bolaýdy ejeňiz kip diýdim. Nimämden çykarar diýdim dowanyňyz ki, familiýamdan çykarar diýdim. Bu düşünýär gaharyň ele ýana gaýrat et efirdiň de ýani ýaşullar we aýal maşgalar. Ay karoçym nemeden çykarar diýdim de familiýamdan çykaran garnaşym da Magdynçam. Onu akitdiler, bardyk. Düşünürsem ýazdyrmadylar şolar. Şey diýdim boly. Gözüň getir. Sen ýalňyşlygyňa Sen näme boldy? Soňga ýördilermi ýa giýjan şo taýda geçdi? Göni yok hiç ýeri. Göni agzyna bardy sen men näme üçin getirelim düşünürýdim. Ertir diýdim Magdynçy men garnaşym diýdim. Şular sen götüň ýapmak üçin diýdim sen meni neme dip basyp diýdim 69 ýüklejek bolňa diýdim menem ýükledem o diýdim. Onlaň diýdim men şoladyň eje kak bolajy anyny ýeter diýdim da bilýärmi? Men işjek diýdim. Sağa dintek 10 bolanok diýdim. Ýa birini söwýänmi gyýrýanmy diýdim bilýärmi? Aýanky agat bize birde içmäge hakyň bar dost. Ýanky rahatçadan çykdymy, eline jaň etdimi? Başyk näme sebäpden getirdik diýdim bolly. Girdik, koridora girdik, 5 minut durduk. Guýurdylar, gaýtdyk. Yo, indi şerit bir da diýinna, şuňa meňdeşme wakalar ýaman kän bolýar. Köçeden 4 bolup birini mindirip zorlan eýteret. Men mysal üçin meni şeýdip bir görse de, klassdaşym ýa garnaşym görse, diýjekler bu näme etdik häre bu bir da edenler diýjek. Erwet pikire düşjek, sen hakda bilýärmi? Onuň bir opşa awray däl şo zat. Düşünýärmi şeýdip seniň mertebeň pesetme bol. Seni Nuri, bir minut sen da söýürde diýersiň na. Da söýürde da mysal üçin diýelde parkyň içinde spirtnoy içmek. Her ýeriň, her döwletiň özüniň öz kanuny bar. Bu diýotira da solanmy giýjen tek 10 bolanak. Ýani men dükandan aldım, içdim. Mysal üçin Türkmenistan administrativ kanuny bar. Diýeli cemiyetçilik yerlerine çilim çekmek qadagan. Yerlerden otay cemiyetçilik. Cemiyet diýip näme aýdylar? Sen maňa düşündirip ber. Cemiyet diýip bara, cemiyetçilik diýilýär. Köpçülük ýani, köp adam bolmaly. İki adam cemiyetni, iki adam. Bu doşaýdy otira biz 4 adamny. 4 adam üçin cemiyet. İstede mağazanın ağırlığı. Yo, ol seret bir da aýdaýyn. Bu taraplayna bolamak, sen taraplayna bolamak. Prosta kanun taraplayna bolamak. Evet, tamam. Onu men iki dost olup piwişek bolsam çöle çykmaly bolýarmy, näme etmeli bolýar? Çöle çıkma sen, iki dost ol, çöle çıkma. Sene meýiň wa Hudaýa şükür dostuňa meýi wa, dogrymy? Yo, men çölle oturjakda ýa-da daşarda bir açyk gel Türkmenistanyň wara, men dost sana bir zat aýdym, Türkmenistan kodeksinde da ýok şol, seret 87% çöl.
İtleden o derweden Ağam bolýa onu ortada. sen bolýa dursan ağam şular ýaly kanuny gowy bilýän bolsaň kanuny da hakyň talap etseň şoňa görä de çäk bolýan bolsa. Ağam duraydy. %100 bilen ni biljek däl men ýöne Bolýa bilen Türkmenistan'da öz hukukun talap edebilýän. Bolýa ağam duranla sen näme üçin köçede çilim çekip bilen ok Türkmenistanda şonu aýdanlar. Türkmenistan'ın administrativ kodeksinde var. Cemiyetçilik Düzgün bozmak için polisiýa akitmeliýän zat ýok hiçerde. Strafyn çıkarıp Men bermeli. iýminde men polisiýa akitmen men aýdyp oturýan näme üçin gitdiň polisiýa? Gitmeli däl eken. Protokoluň ber. Men gol çekip berjek. Akit 30 günden soň jerimem töleýek. Men näme otaýda näme narşan etdim? Getir protokoluň ber. Görkö, golum çekip Şu beýlekler goşulmaýyn da gaýrat edin. Ya da siz başlaň, men goşulman oturayım. Ya da siz goşulman gaýrat edin o. Şu bir dady başlayan olin derro gapdalan ya men size ýatlatýan. Çymy bilem ok bir dady. Derro ýadyňyza bir dady düşýärmi? Deret Türkmenistanyň administrativ kodeksiniň 79-njy maddasy temmäki önümleri ulanmagyň maddenin düzgünleri şu taýda ýazýar. Açdy näme diýär? Şu taýda 4 san maddada jemläpdir şonu. Şu 4 maddaň içinde de bir ýerine Türkmen howa ýollarynyň, deniz portlarynyň ağzyndan girilgisinden 15 metr açyk howada diýip açyk howanyň gadagan ýerini aýdypdyr. Açyk howanyň gadagan ýeri, ýani açyk howa diýmek köçü açyk howa. Sen bazarlarda jemgyýetçilik ýeri yapık yerler magazin bolsun tapaýdy kärhana görünüşine garamazdan niye hususy ýa hökümetmi tapaýdy edaralarda, mekteplerde dinlenni näme üçin Türkmenistanyň aeroportunyň ağzyndan girilgesinden 20 metrde men çilim çekip bilemok. Sen maňa aýdanlar kanun bar bolsa. Türkmenistanyň aeroportunyň 20 metrinde çilim çekmek bolýar. Çünkü 15 metr diýip ýazylýar. Çek ağam gitti çek. Çek. Bolmaýanlar aýtmaýda bolýarmy şol aýtdyr. Sen gitti çek. Men ýanky dostum aýdyp otyryn gitti menem. Men diňkün diýip otyryn moy. Moy sawardım. Ýatlamak gerek. Gällä şu taýda bar ýok. Men ne taňa bir dada aýdyn. Administrativ hukuk borjum goradym. Men diňkün moy kawardym. Köne palidin ýanyna moy kawardym. Maşin moy kawoýdym. Bir çilim çekdim. Ama oğlundan bir geldi ağam neydi çekmenlerle neydi? O näme üçin dedim? Aya kameran goran akmay dedi. Seretsem aňyrda kamera duran eken. Ay borlaýyn bolsa bolýar çekdim çilimi çekip boldum. Aňyrda bir 10 minut geçmedi maşin geldi. Ağam salamu aleyküm salam. Awa. Çilim çektin mi diye çektin dedim. Yor dedi, goma gideldi. Näme üçin gideýin men goma dedim. Men näme esanna goma gitmeli. Sen dedim administrativ hukuk bozuny. Dur dedim. Men dedim bozan bolsam sen ýanyna protokoluň barmy dedim. Men dedim administrativ hukuk borjum bozanym üçin dedim näme üçin goma gitmeli dedim. Edilödi. Emek işine emek diýerler. Men getir sen dedim sen içeri işler ministerliginiň dedim. Gödöksün getirme dedim protokoluň ber dedim. Men dedim göreýin okaýyn men dedim boýnuma alyp durna dedim getir. Hawa golum çek adım familiýamy aýtjak. Administrativ hukuk borjum boldum 30 günüň içinde tölemesem üstüne piýene miner ondan soň suwda geçiriň dedim. Nura men soraw beräýin şoňa. Ber dost. Terededir. Men video da koydum şu hakkında. Kanalıma ilk gördüňiz. Aşgabatda zady işlemeni bararlar tutup näme diýip alyp gitýärler. Ogurluk boldy diýe hat peşatkaňyzy almaly diýip aldap aporna salyp meýe uratýarlar bilýärmi? Ol öz hukuk borjun bilmeniň üçin edeler dost. Sen özüň wara öz kanuny, öz hukuk borjuny bilen aksen. Indi bolýa hukuk borjun bilen bolýa.
Dinle eline al oku konstitusiya var, administrativ hukuk var. Rahmet kodeksi var. Al da oku. Deret vatandaş öz hukuk borcunu bilen ok deyip organ işlerinin kanununa çıkmana yol verilýär mi? O vakt Nura men şonu sorajak bolup otydym najwa. Bolýa men bilem ok diýen bolýa. Nurcan, ha burada sen tasavvurda geçip hanne. Şaýdaklara kanunu çıkacak bolan ok hiçden. Men bileýin. Men dinle. Sen bilsiň ýaly menem zakon bilýärdim Türkmenistanda wagt men bilýärdim. Ýöne şo taýda meni eger seni şu taýda işlemek bolan ok diýip alyp gitmediler düşünýärmi? Men näme üçin gitmeli? Pemiçe sorag berýär. Näme esasynda sen meni alyp gitjek bolýan diýsem, olar birinji aýtdan sonra düýün aşam ogurluk boldy diýär, sen atpeç atgan gerek bize diýär. Men atpeç atgan. Maryam Ammelin telefonuny emme zadyň alýarlar, gona porno alýarlar. Iş tartdan abar. Men atpeç atgan gerek bolsa men Lewap vilayet polisiýa müdürliginiň dinle Lewap vilayatynyň polisiýa müdürliginiň näme diýerler? Haýta trap. Mysal üçin diýeli, Darganat etrawynyň polisiýa bölümine men atpeç atgan bar, sen şondan sorag etdi. Sen näçe hukuk borcuň bilen al? Sen elinde Türkmenistan pasportu barmy? Türkmenistan raýatymy? Sen Türkmenistan'da doğulansan ha? Ya sen bejensmi ya başka yurtdan gelip sen Türkmenistan'a sığındı bolan bolsaň, ondan men bagışla, ondan senden sorap bilerler. Bolýa, men bilemok diýende bar bolýa, men şoňa ýalyp samsa ekenim. Olar şu kanun işgärler şeýip alda alyp gidip şo datlar etmän we olar bolýa şolar okada şolar urunýar şo kanun bilýär. Ondan sen jalip etmeli. Ondan soň polisiýadan ýokarda prokuratura diýen hukuk goraýjy edara bar. Barıp sen meniň şähsi öz wagtymy, ine men şähsi bähfitli wagtymy şular menden aldılar. Men işlejekdim. Men ne passordymma, men Türkmenistanyň kanuny raýaty zady diýip prokuratura ýüz tutmaly ekeniň. Näçe tutaňar? Prokuratura bir daha berýärmi üçin şo? Yo, hey dost. Ne bar tutayna? O näme diýip bardyň? Näme diýip jalap etdiň? Ene sen aýtdyň, bir gün wagt mally diýdiň, dogrymy? O sen 1 sagat, 1 minut wagtyň alsa da şähsi bähfidini. Agam sen iş hukuk bilýän bolsaň men 3 gün wagt mally bilmeýän etrap. 3 gün wagt mally. Bilmeýän etrap aýsy grefni tamatnymy niýde sen näme etdi? Bilmeýän etrap 3 gün wagt mally men dogandy. Näme bolýar? Işdadym et bolany. Ýok, haýsy näme diýip wagtyň aldy? Gaý sakladymy? İçgil diýip sakladymy? Näme diýdi? Nura liçkasyna emme dokumentler. Wa intiak etjek zatlar mükemmel. O dostum, men öz hukuk borcumy bilen, menem hökümetde de işledim, etdim ýöne. Prosto diýjek bolan näme etdi? Aýdagy bir zat. Ýa-am näme ki bir kanunçuluklar azmay, men size 79-njy madda. Bir kanunçuluk azal, Nurcan, bir kanunçuluk azal. Gidip garagymyň orta arasyna barsaň bir kanunçuluk azal. Ýetik. Seredam. Şu taýda 3-nji bölümini okujak, ýa-ni 79-njy maddaň Türkmenistanyň kanunçulugyny gödeňine tutulan temel. Men başyndan okudana 1-nji bölümünden sägin men okap bassa bolmasa men saňa okap bereň. Bolýa. Türkmenistanyň kanunçulugyny gödeňine tutulan temel önümlerini çekmen, gadagan edilmegi baradaky talaplaryň bozulmagy diýip geçýär. 79-njy madda. Ana. Ýok, haýsy ýyl çykan? Öňkü ýyl dälmi? Dädetmi? Bilemok, men Adalet Ministrliginiň saýtyndan okap okýanşlar. Awa, okaýar. Ne? Türkmenistanyň kanunçulugyny gödeňine tutulan temel önümleri çekmen, gadagan edilmegi baradaky talaplaryň bozulmagy, ýagny birinji döwlet häkimet idaralarynyň yerli özüň dolandyryş idaralarynyň jaýlarynda gadagançylyklar sanaýar. Eýçiliň görüşde baramazdan kärhanalarda, guramalarda we idaralarda, harby bölümlerde we birikmelerde, suwda binalarynda, jemgyýetçilik imitli kärhanalarynda, durmuş hyzmatlary idaralarynda, mehmanhanalarda, ikinji medeniýet we bilim idaralarynyň jaýlarynda we çäklerinde
Bedenteri ve sport, sağlık, uğraş ve şifahane toplumlarının binalarına. 3. Demir yol mendillerinin, avto mendillerinin, hava mendillerinin, deniz ve derya portlarının jaylarına, yolcuları gatnatmak boyunca hizmetler etmek için niyetlenen demir yol mendillerinin, avto mendillerinin, hava mendillerinin, deniz ve derya portlarının jaylarının girelgelerinden adından 15 metre aralıkta açık havada otlarda, gemilerde, hava gemilerinde ve cemiyetçilik kuruluşlarının ähli görünüşlerini, yolcu platformalarını, avtomobillere, yalnız uyan beketlerde. 4. Seylgählerde ve seyl bağlarında, yerasy geçerlerde, plajların, bolonçaklarının servetlerini ve rayatların köpçülüklerini bayrayan beliki yerlerinde. 5. Köp öylü jayların liftlerini ve umum peydalanlayan jaylarına, çağlar meydançalarında temmäki önümlerin çekilmegi, temmäki önümlerini olary çekmek üçün niyetlenen guralları mussuz alıp ýa-da alman biniyatlyk mukdaryny birisine çenilmiş şurada jerime tanymany eltýär. Şu maddanyň 1-nji bölüminde göz tutulan hukuk bozulması üçün administrativ temmisi ulanlandan soň onuň 6 aýyň dowamında gaýtadan edilmegi biniyatlyk mukdarynyň 2 meşhuruna jerime tanymany eltýär. 2017-nji ýylyň 4-nji fevralyna we 2022-nji ýylyň 8-nji maýynlarda Türkmenistan'ın kanunlarynyň redaksiýasyna, Türkmenistan'ın meclisiniň maglumatlary diýip ýyllarynda ýazypdyrlar. Toýst, näme üçin wagdalyň, gemi portlaryň, aeroportlaryň agdyndan 15 metr aralykda açyk howada diýilmegine garamazdan 20-nji metrde men çilim çekip bilenmok. Sen ne dinle abi? Dinle. 20 metr. 20 dem 50 metr. 50 metr üstü arkayın çek. 50 metr. Gerçek bol. Çek korkusun am. Kanun bilýän. Yok, sen dinle. Dinle. Hukukun bilýän. Yok, men administrativ hukuk borcum men elhamdülillah gowulen. Yani Aşgabatdan Bagdaldan çıktım. Bilýän am, köçede çeksene aeroportu goý. Aşgabatdan ta ýolunda çeksene am. Köpçülük ýer. Aýtdym men ýanky Moykada çekenne geldi diýdim-mi? Köçede berýärler o. Köçede adar berýärler o. O jaýlaryň ne Nura ne hillik ol kanun, şu kanuny ýanky miliselerin özi, ýanky gaýlaryň özi kanun bozup durýar ýurtdan el kanun ýöretip bolýar emen şoňa düşünem. Ya bozup durýan da sen özüň kanuny düşünmeseň olar kanuny bozýar. Sen näme? Men düşünmesem olar kanun bozup bilýär, dogrymy? Sen howa elbetde sen diýeli klassas men bir 2 tonna buğdayım var. Men öýme düşürip berdiýdim buğdayım var mysal üçin. Olam geldi traktor bilen dırıng geldi. Yükledim 2 tonna buğdayını. Olam öy bilen men türle maýşdy ırsorga ýerde öýlen böyle. Sen tonnaň bilen 3 tonna kanýdy. Sen amasan samsyrap. Ha 3 kanýdy samsyk bolmaly da okamaly kanun ýalan. Hemmen göz astynda häzirki döwürde bar eliňde telefon, internet, Hudaýa şükür bar. Administrativ kodeks, zahmet kodeks, hemme atlara gir Google'a, Play Market'e gir, cinayet kodeks nesel yazılan o Türkmenistan'ın. Ýöne prosto bizim adamlarımız var ya, yaltaçılık ediyor. Okumalı, talep etmeli. Yalan mı ya Nuri? Talep etmek, sen ayda otuyorsan talep etmeli deyip, yalan mı ya? Talep eden uğra seni dinleýän bolsa da biri. Şoňa göre biri. Yo men öz gereksadım özüme talep edip oturýan Nuri. Hemme kişi öz gereksadım özüme talep etse şo da bolmaýarmy ýa bolýarmy? Her kim diýär, her kim öz köçesiniň deňini süpürse köçe arasda bolar diýär. Şonu sen her kim eden o. Onuň sene mara bir nemsler eder şo nemsler sen Gollandiýada ýaşaýan nemsler köçeni görýän nemslerin ganynda bar sen birçoksyň saňa mara çekip baran çilim maşyna edip baran birçoksyň saňa bir dakika maşyn terror polisiýa raport edýär seni. Bular onýar. Bular bermem. Men diýänim. Bularam şol neý beýnisine uýmanda şolaňa beýnisine. Sen bir gün görüşersin, 2 gün görüşersin. Men bara näçe ýyl görüşdim. Ahir soň bara şeýle bir doýdum da
pepesli, papakly, şo gayi, şolar görsem bara yüreğim ulan ya ve dine nerim var ya şolar görsem. Ve absolut no şolar bara diskussiyada giresin gelen o mele 20 manat, 10 manat ızdaçı verdik. O ızdaçı malanım o var ya. Şolar o gep düşündüröndün. Mele 20 manat. Sen şu 10 manat düşündürsün. Haklı mı sen, haksız mı sen? Be kellem rahatma bar canlı on nemesen şonu. Şonu öyle sonunda. Bular taraf şonu getiriyorlar. Sen uza pul verip şonu korrupsiya getirýän, pul verip. Görüş. Ya da sen hakkını talep et. Sen Yeke görüşüp tutuş yurdu düdüp bilen o konu ettin ya. Ay onu sen aňyrda gıygyryp oturan näme peýdasy bar? Sen aňyrda gıygyryp oturýan. Yo, sen bir topor 20 Auto aytmak gerek. Nung sana kol gıygyryp oturýan. Auto burada da aýtjak sana. Ayda. Auto bir jamynt köşüş burada da aýtjak. Nura bir jamynt sözler ha. Bärde şu wagt şahsy biriniň ayıplarını gözlemek üçin gürleşem de bu zatlar. Men tavskoy besperjali gürleşjek bolýar, maslahatlaşjak bolýar. Sen jany ýanan bir raýatymyz bir zat gürrüň berýär, ýöne şoň üstüne näýjat edip oturýarsyň. Aýda şo taýda kanuny bilen bolsaň sen ýalňyşmasyň diýip goýsaň, düşünýär şol. Ýöne sen azyk grup aýdýanda, "Aý, näme üçin gitdiň?" diýip bir azyk ýumşarak gürleş düşünşeli. Dogry ýalňyş hiç kimde ýok däl. Ýöne bunýaly birinin şahsi ýalňyşyny gözlemekde däl. Meselem oňa ýalňyş bardyr ýöne hökümetiň güjükleriniň edýän besperjärini maslahatlaşýar şu taýda. Bir şonu şu temadan çyknan diýjek. Hökümetiň güjügi diýen, hökümetiň güjügi ini diýeli, dogry hökümetiň güjügi hem şol sen ýalak, men ýalak adam. Men özüm mar hökümetde işlem. Adam bolsa diýmeýär halk şolara. Men hökümetde diýmeýär, güjügem diýmeýär şolara adam ýaly adam bolsa şolar. Yo, men edemem gelip ben ana alhamdulillah gapym açyk gelip alkydatym goňşa daralaryň ma kokhuy. Men ýöne erkin azatlyk sözüm aýdýan. Bir minut ruhsat bolsa menem bir fikirimi aýdyp geçen şu ýerde ýani gaty senem aýtdymda. Men gerek bolan beýleklerde aýdym. Özüň hukuklaryň bilmelidiň bolan ýankyna kimdir berem diýär, ol adam kiçeldip ýa-da olar ýalmany bilen däl ýöne edil bir gaty kuwat bolanok. Men özümde bolan ýagdaýda men Nuragaň efirini öňem gelip başgarak üçin aýdyp beripdim. Men şu gedegem sen geplemeli kiniň diýäňine bolan Nuraga da geplep çykyş edende näme bir ýetgeç näme düzel ýani biz geplemäňýorsa geplemäňiň halkyň akymyna görä gitdiýäňine men bolýar şol tipdäki adam diýeldi. Men ýetgeç hakykatdan hem bilýän zadymam ýok. Bir zata kadar etjegim bolup duramok. Ýöne endi bärde diýjek bolan adam 2022-nji ýyl ýalňyşmasam 2020 ýa-da 23-nji ýylda arkada şäherniň guruluşy gidip dur, Gorjogda. Menem şo firmada işläp görün, endi firmaň adyny aýdyp oturmaýyn, ol bir türkmen firmalar ýöne. Biz şo ýerde işledik. Gideti 5 gün işledim. Mümkin 1000 manadan pul. Diňe men däl. Başga da almaly oglanlar bar eken. Ýöne şolaryň içinde menem ma. Indi 1000 manada almak üçin taşeron aýtjaz. Ol diýä bizde pul ýok, uluwaçlyklardan almaly diýä, ofisa barmaly diýä. Bolýa. Ofisa barýas, uluwaçlyk ýanyna barýas. Ýok, tek diýä firma pul geçirilenok diýä. Gepimiz alda oturjak gel şeýdip 10 mäşgule çekdiler da, ondan soň ýanky taşeron gystap başladyk. İş kesip alyp bizler ýaly işgär, iş berýän. Men o zaman sen ýalňyşyňy aýtyp bereýin. Hadyr. Ay şeýdip 10 mäşgule çekdiňdi men eden adam ol, menem çağa bakýan menge maýalymma, enem atamma. Gepiniz gazy ýanky fabrikata doldy. Ahal welaýatynyň şo welaýat prokuraturasyna bardyk da. Doğrusu aýtsam üýtgeçik bir ahalyň Aşgabatyň içine gatyp eletçiligim ýok ýöne. Şonu bardyk. 4 oglan alyp bardyk bolun. Adam sanyny 8-e ýetmelim, 9-a ýetmeli diýdiler. Soraşdyrdyk, iýdeşdirdik. Bizden başga da pulny alyp bilmän ýören oglan gaty kän eken. Gidet bir 10 kolonda bolaýdy goýtjan. Mena şolaň iýine düşýän. Nire gitmeli bolsa gitýäs. Karoçy bardyk prokuratura.
arda yazmaly diýdi. Opşy 10 adamyň adyndan arda yazyldy. Feredes diýdi, derňärs diýdi. Bizem gaýtdyk. O ýerde bir gün kun wagtyny edip dur biz işlemeli. Oňa bir wagt gitdi. Şo 1000 manat almak üçin de 5 milyon. Bolýa 2 günde feredilmedi, bir hepde feredilmedi. Sen Yine durun bir. Maňa berdiňmi ýa hemme berdiňmi? Nähili? Yok hemme däl men diňe size berdim da, şo bilýän diýeňiz soň. Ýene de aýdyp geçeň. Kara üçin maňa hepde 10 günde feredilmedi, mundan bolmajagyny bildik 100%. Haçan barsaň ýa neme ýok diýä, prokuraturaň içindäki işgärler başlyk ýok diýä. Onuň da ferediler eýle beýle. Soňradan taşrony tutadyk. Olam bolar ýa. Onuň da ferediler eýle. Ya uruşmaly ya da bir zat bolmaly da, olam biderek müňman üçin adam urup gidesin gelen ok. Ondan adalata yazmaly diýdiler. Bizem bardyk adalata ýa 10 koglan bolup bardyk golin. Oňa arda yazmak üçin hem adam sanyň 18den az bolmaly däl diýdiler. İçiniň işgärleri. Garoçym paýtagtyň şol Aşgabatda adalat ministrligi wapşe bizi diňwap opşine men içine de salmadylar da. Gepin ýetgäsi gözümün ganly ýaşlar bilen gaýtdym, häzirim rady dälmen ondan özüm şol taşron namaz okap duran adamda. Diýjek bolan günä taşronda däl bolmagan mümkin ýöne şol firmaň başlyklaryndan şolam alyp berilmedi. Ahal welaýatynyň nemesem alyp berilmedi prokuraturasy. Wapşe işlejegem bolmady, men bilem ok. Şol meniň 1000 manatym galdy, ana şondan soň men ýurtdan çykyp gaýtdym, gidet 2 aýdan soň. Prosta. Ol ýurtdan çykanda da bolan ısluwçylar men öňki efirlerden uraga gurrun beripdim, most ýadynda däldir ýöne. Diýjek bolan şu ýagdaýda näme etmeli? Sözme düşünem. Minler aýratjan, düşündüm, sen aýdanňy düşündüm. Dogry. Bardyň. Assalamu alaykum dostlar, doganlar. Men wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Han aýdy beram men şon ýaly bolup gaýtdym da, häzirim rady däl ol men azam. Urup berermi taýda gelen nemeler men. Sen banan wagtyň biraz raport bolup bardyňmy ýa master bolup bardyň, näme bolup bardyň? Indi biz näme eline işgärleň alyp bardyňmy, näme etdiň? Ene bir izdanya bir gurulýar bilýärmi 10 etaj 9 etaj izdanya. Bir izdanya. Düşünýän arkada gurdyňyz hawa. Yo biz gurmadyk ony. Bizdiň içiniň men amalyary işlem etdim, imramyr. Düşündim sen ýanyňa rabot alyp bardyňmy ýa özüň razny rabot bolup bardyňmy, näme etdiň? Men özüm abi işini işgär usta. Sen yo, usta bolup bardyň ýanyňa işgär alyp bardyňmy dost? Erkek galyk gurun aýtsaňa. Yok men ýanyma hiç kim gapdalymda alyp baramam. Özüň bardyň erkek galyp bardyň, dogrymy? O işe bardyň. Bardyň, geldiň. Ene Nuriňe mysal edýärdi. Nuram, öýkelim mysal Nuriňe bardyň. Aha. Etdiň. Hawa. Şu taýdan Türkmenistan Zahmet Kodeks var. Şu taýdan 2 bolup bolmanyna şertnama baglaşmaly. Diýjek bolýanym iň bärkisi. Iň bol böktüren ýerler da sen Türkmençekde böktürdiler diýär, bileňa. Şertnama baglaşylandyra, bu ýerine işe alyp barar. Baglaşdyňmy aýt? Yok, şertnama baglaşmaly. Ana baglaşanakda. Nuruzaz baglaşan boldy men şu kanunny %100 alyp berjekdiň. Şertnama baglaşan men o zatlar üýtgüsüp düşünem okyan gaýtşýar men şertnama. Ana diýotyrna, şu baglaşanakda baglaşanakda. Ýöne onna da alyp bolýan ýoly bar. Yo diňe men ýeke jözmem däl da ýanymda onu koglap. Son diýotyrna garawadym, dogonjum, wah öz türkmen doganym, onu bilip otyrym. Şonda da kim sana misal üçin neme boldy? Ýa-ni näme diýeňler? Taşronmy, maşronmy? Taşrony. Taşron, araçy taşron bolýar da. Şoňa 3 adam ýetik yüzüne durmaga. 3 adam ölüm. Ne üçin sen ahal vilayet prokuratura var. O taý ýetkä gökdepe etraf prokuratura. 3 adam bilen hekim işten aýryp bolýar, 3 adam bilen.
bar Son diýdiler iyi da bir. otuna yo Göktepe tarap prokuratura ýetik saňa. Sen näçin ahal vilayat prokuratura baryp, o sen ahal vilayat prokuratura baryp bara, sen gaýty işi uzaldypsyň. Sen işi uzaldypsyň. Sen başta başa barypsyň. Sen başta bara barmalakanyň bäri Göktepe. Ağam, ene şunňa ene şörde iş etdim. Mün hanam kamera var, mün hanam adam var. Mün hanam şayat var. Ine de men pulum alyp bilemek. Ine men sana arda ýatpaşyn 3 olup. Sen men ardam kabul etmesen etmeňiz. Ine de arda 4 egzempler, 5 egzemplerden warat. Birine vilayata beren. Birine vilayat general prokuratura beren, birine arkadagy mugrudiýen, birine adalet ugrudiýen. Şundan soň maňa jogap bermeden onun gepleşersiň. Kaçamalda ağam adas keltagay 4 sanak var double A list. Ay ağam o ýerde edil senin alyp bolmasa seniň bäriň ýa kanunda düşünýän adamlar bar şoň içinde. Edil men Ben düşündüm ama yankı arda taşsı diýdiň ha. Bunda kanuna şey. Men var. Hafta ýaşly. Birine düşündük sen 4 tane 5 tane arda ýazda şotay plany Göktepe barda bir noňa muňa dowdam o poçtaň üstüne uratjak bolsaň ama 70 manat bermeni hersini 70 manat bersem 10 manat nirde? Ha o. Kanun bir de mağazacık bilýärse ama tyýdandyrjak bolsaň altydmy 1 milyon 200 derler. Galybal men dinle, galybal diýtdimi, Georgi diýtdimi, Galyboy diýtdimi men dinle. Şol 70 manatna gysganan adam häzir 40.000 manat ya 50.000 manat çykartmasa ýurtdagy Sonra görüp oturan maňa. Sen näme diýip otursan klas? Gallalam, çe diýip berip dur şo taýda. Ay näme men bir başa gözüm gowda. Yani şol gepler oturan sonra görüp oturan maňa da ýurtdagy birine kana protosyň biletiniň bahasyny sonra men Türkmenistan biletiniň bahasyny sonra men senden 70 manat pul zorajak soň bolý poçta pul zorajak dal. Ya men bilet bile aytmadım. Sen onu neme Allah'dan alkytdym sen biletden gitmek bolsan. Awa şol Allah'dan da ala munna gys gurrunlar kal men diňe taksybla aýtdym men samalýoda bilmeýär. Oğlunlar ruhsat berseňiz şu avto stresli sorusyda. Dinle Nuri erkek ýalak sen adalatly. Yok erkek ýalak bir erkin adatlyk sözü başdyň näme erkek ýalak gurrun naştaýdy. Ana o zaman aňyrda şagal bara, şagal kaçsan ya Türkmeni tügörenne uwet qiýgyry ya da möje görenne qiýgyry. Erkek bolun o. Ağam benim sana stresli sorum var ya. Ağam teredini stresli sorum menen berjek Nur berilki. Bir muçuk garaşaýyn da olundur. Yo men o soragymda çözülmän galdym. Ýöne bilemok. Onsaň ýanky ýyňdak adalat. Gaýra geljek ağam. Nuri näçin gittin? Gel. Stresli sorum berde. 1000 manadyň alyp berelsen. Bir muçuk garaşaýda Nur ber stresli sorum. Aftam yani hukuku bilmeliýän dogrymy? Bilmeli ýok. Sen bu sen öz hukukyny bilip ýaşap bersen Gallandiýada. Bir munda näme hukuk bileninde näme sana söýdän. Bir mut. Am hawadi hukuk. Bir mut garaşa. Hukuku bilmeliýän dogry. Hukuku bilmeli. Indi nämesin tutuşdurmasanyň watandaşlary işini eklençini goýsunlanym Türkmenistanyň administratiw hukuk bodurmalary barda kitabyny alsynlar, onu kap çyksynlar maddalary, onsoň Jenaýat kodeksi öwrenip çyksynlar, soň Raýat kodeksine geçsinler, o taýda 10 san kitap bar. Onsoň konstitusiýony kap çyksynlar. Näme sana näme söz azatlygy ýa söz erkinligi seni biýmala edem. Yo, abi 2 sagat oky, öýlen 2 sagat oky, başga togum, Hudaýa şükür men togum amma indi. Ağamcan, sen şol urda işlän soň bilýän. Sen şol urda işlän soň bilýän senem. İşlemedik. Ağam aşakta, ussa aşakta, düşýärmi?
Men dinle. Pagon götüremek. Usta bol görmäň bilen o amty. Bir gerekli şaýa. Pagon götüremek gelsin kapymdan. Hudaý var yer. Pagon götüren bolsam. Ýokarda asmanyna Allah var. Ine seret 9 adamam efirde otur. Men pagon götüren bolsam o dünýäde 100% maňa tökme desseňiz ýüzüňize basaryn. Aýta goýum. Dinlädi öwreniň bu zatlary mysal üçin onu. Men Türkmen kitap var, eline al kitap, administrativ kodeks var, cinayet kodeks var, zahmet kodeks var, o kaymalı. Türkmen göroglu bilen. Yani o kanda näme? Men sözün geçýän, o kanda näme? Kanun var mı? Näme bolgusy görüň edýäňi? Kanun var. Kanun neydi yok? Kanun neydi? Bir zaman garajın bir zaman dağlar. Kanun ba doğru kanun okuyan öğrenýän de yeri onu şol kanunu yerine getirji edaralar yerine getirmese besprizal etse ol prokuratura da kömek eden oktaňa adalatym kömek eden ok prezidentiňe baranowam hatyn onu näme etmeli? Ha. Men dinle, men prezidentime. Diýme gayrat et goýja geple. Onu sen adyň näme? Men sana diýem ama. Bagşla bir. Hayır. Kimdir biri? Kimdir biri? Bağışlarsın, kimdir biri? Ben seva gözüm sala diýip aýtdym aýan. Kimdir biri? Men ne otyr? Aýdy berdiň ne otyr? Men Kanun bawr diýme de gayrat et. Kanun bawr diýme näme diýsem şonu diýelim. Kanun bawr dinle talip, kimi Taliban mı biri? Aýtdy diň. Şolam aýdy otyr ana serdarym men onu aýtdym, bunu aýtdym, sag bol. Men TikTok'a çıkaramalı, YouTube'a TikTok'a çıkaramalı. Kanun gerekdäl hazır o. Ine ulgam var. Sotsialny ulgam nimek ne? Sotsium. Elin ne otyr? Sotsialny durmuş rolýada düşündik gawa. Aýdy beram. Elin sen men aýdy otyna Play Market'e gir, amska çaýda aýdy otyr. Gir Telegram'a gir, ona gir, YouTube'a gir, TikTok'a gir, elhamdülillah bara. Sonra düşünmedin kanun yazılan kanunu yattın bileli bütün 7 milyon halkımız ol. Yöne şol kanunu yerine getirmeli edaralar edinettilik etse yerine getirmeseler kanunu özleri birinci bilen boyun bolmasalar onu ne etmeli raýatlar. Men sorawum şol. Ine sen bilmeli, okumaly, öwrenmeli kitap badýan. Men bilýänmişim de, ýöne kanuny yerine getiren ok polisiýada, prokuraturada. Onu näme etmeli? O polisiýa, prokuratura kanun yerine etmeli. Sud var, arkada var, serda prezident var. Onlar şol edaraň başlygy, şol edaraň başlygy şolar başlady kanundan çykyp. Sen arkada bol durs işini yerine getirip oturmaly. Oňa anyp bez. Dinle, kimdir bir men dinle sana prezident adar berdimi? Şol Polatyndaky edaralar adar berdim ama. Sen prezident Türkmenistanyň prezidenti Polatyndaky edaralara sana adar berdi diýip aýtdymy? Ne bilýän sen aýtmadygyny? Oğlunlar bir mut sen Aşgabatdan mı ya? Aşgabatdan men. Aşgabatdan o kanunu yerine getirmeli edaralar kanunu yerine getiren oklar. Kimdir birisi bir adam kim bilýärsen? Kimdir biri? Gitlen. Inni şu wagt gözgörtüle bir zat kanun vardı görünýär. Kanun vardı görünýär. Kanunyň minha velayet ulaglaryny Aşgabatda salanok. Indi şu kanunyň niýetinde bellentirdiňim şunu edip oturlar. Hiç yerine de bellenmedi. Yüzüňe aýtyp bereyim men sana. Dolar 3.52. Näme arabalarda 19.60. Näme şu duru yüzüňe aýtyp bereyim men. Ýadyr geplep bereyim. Näme gepleme? Gör, näme şu geplemeýin men. Geplep berjek, ýalan zatmy? Amin vilayetlerden sen ýalyp kanuny bilýän adam çykmadym kanuny. Sen ýaljak bar, ancak kanuny bilýän. Men Aşgabatdan men.
Menem şonu diýen welayetlerden bir sancak Tenýal Aşgabatdan kanuny bilýän adam döremedim. Onu men näme bilen? Onu sen ayt efir açyp oturan sen men nirden bilen? Ha, kanun avukat ýalar. Men geçen de param diýdim. Men aýtdym ha geçen de param. Men o 1960 näme ýalan sözler? Bar? Diýip 1960. Akal bolsaňam ýygyň aýlaýaty. Neme var? Akal nomry bolsaň ýygyň aýlanak dost. Akal nomryň koronavirus wagty men gün şaýat şolardy. Akal nomry bolsaňam aýlaty. Ýalanam bolsaýda. Koronavirus korona ölenler için. Koronavirus akal nomry. Türkmen masin. Akal nomry myydyn aýlandy? Türkmen masin tanıyanmı? Türkmen masin tanıyanmı? Kanun var diýmeýdi onu gayret et vilayetden. Bir masin tanıyanmı? Bir tanıyanmı? Gayret et kanun var diýmeýdi. Kanun bilýän adamlar vilayetlerde da dolar. Nuri, sen üçün kanun ýokmy? Sen üçün kanun ýokmy Nuri? Hiç kim üçinem yok ola men üçin. Kanun yok. Kanun yok mu? Men üçinem kanun yok şu taýda. Men üçinem yok. Men üçün ba bolsa men şu zatlar edip görjekmi? Adalet yok. Onu näçe gittin ha onu? Näçe gittin? Gitmeliler de kanun yok. Yok, onu gittim da. Düşünmedim. Bizim yok da şu diýerler. Ay sizem nara. Sizem urşup nalamak. Nalamak çörek berip oturýaryn. Hudaýa şükür. Dur. Türk bilýän manna sen şonu aýda. Garamaşyn Türk bilýänmi? Nahoy maňa garamaşyn Türk bilýän. Nahoy maňa garamaşyn daşyrykdan agyr getirip bakarana gara. Näme çykarmaň urla renk çykurda garamaşyn diýdiler, welayet bolaw diýdiler. Teňem renkingem çykurda. Nura Barjamynt Nura. Näme karay bul adamyň men düşünmedim. Neti nämiş ta gelip. Afto işleň meni. Ya bir müçük me görläýin. Afto. Garamaşyn gerekkäligiň aşmat. Hawa. Renk tip näme düşünýän? Sary, gyzyl, ýaşyl, bada dämi? Adamın gözeti. Hawa, dinle men sana bir soru bereyim. Dinle men sana bir soru bereyim. Türkmenistan. Sözüm diýin maka sözünü kesmede aýdyp bolsaňa garaşa bir azajyk sylanşyk bola. Yo dinle. Dinle. Yan renkli sana. Renkler şu kara sari hava. Şu adam için paleznidir. Ya diňe näme üçin ak çykarmadylar? Bu masin çykarýan zawod näme üçin ak çykaran diňe? Biz näme üçin ak bolmaly? Yo, dinle. Yolda giderken saygarmak için renk, sarı, kara, kızıl. Nere olma dönen dinle. Misal için bir owadyn jaýa barýan bolyn, owadyn çwetler ýa näme üçin bak golya tutuş ak golondan owadyn çwetler bolup bir ütgöşüklat bolan gow dämi? Bir gözetin ýa-da iň bolma göz doktora bardyňmy? Gözüň barlya bilýärmi? Sary, gyzyl, gara, şu taýda gidýärçylyklar. Näme üçin şu göz doktor şeýdip barlya bilýärmi? Ýa-da o gulluga da gitjek wagtyň 6-0 da görýändirler, dogrymy? Gulluga gitjek wagtyň aňarda bir sıfır goýýarlar, sıfır goýýar. Dinle olam bir gar renkde goýýar. Dinle dost, men sen sana düşündüm, sen çok jogabyny yürekden bana jogap bereyim, yürekden bana jogap bereymi? Yes. Yürekden jogap bereyim, dinlenme meni. Aýdam, garaş. Gullugy çek wagtyňa ol sary ak palanynyň ýalana hemmedem gullugy da monjokda barýan gözüňe bir demant. Gözüňe diýär. I harpy görkedi, U harpy görkedi, men orta urnyň adamy. Sen bilemek Türkmenmaşyn adamy. Düşünmediň bu aýdan sonra onu düşünmediň. Ol renkli nokotlar var, şoň arasynda başga renkde nokotlarda san var, şonu görkedi. Renkleri tanaýarmy, renkleri saýgar bilýärmi görkezmek üçin. Her kimiň bir halaýan renki var, öz kusy var. Näme üçin bir sydryn bolmaly, hemme kişi ak bolmaly diýip soraýar senden.
Gulluğu geçiptin lan. Dinle gulluk alıp gidenle oňalak renk saýlaty bar durana galyp boýlan kälak. Sen wagtynda ýokdur olar, sen niçin ýaman hemmekçin tankitda ya. Sen galyp boýmanna. Ne men biri sar renk bir ýaşy renk gowaran. Sen onu galyp boýmaý. Renk saylattılar. Türkmenistan'a haydi gulluğa gidene renk saylattılar. Haydi yine gulluğa gidene renk sayladınız. Ayt. Renk sayladılar. Nokko men aytyan göz barlama bir giden renkli noktalar var. Ey galıp boymun aydan haysi urtda yaşap gördün o. Ey sen näme diýäň ey samsyk kelýän işte. Sen kelýän işte näme gurulýan bilýärmi? Ağzın çıkýan renk näde otursun galyp boy. Bir zaman. Hey, dinle galboy. Men sana häzir düşündirýän ýene bir gedek. Sen galboy, sen maňa renk saýla diýip oturdun. Sen galboy, bara men sana renk saýla diýem, o buşkelle dinle maňa dinle. Sen dirkenläň ilki, hey, tutma kelle, töňe. Göz barlamaň usuly diýen o. Gözüňi şoňalaga barlana o gullyk alyp giden o. Galboy mesela aýdany, galboy. Barlanaklar dalba yok. Gözüne var ya, atölye oturuyan gözüne bir zat harp var ki dalba yok. Bilmeyen zadyň geplemey, samsyklyň görkezýän özüň, tupoylyň görkezýän, bilmeyen zadyň ýok diýe. Men tupoy bolansaň senden nol adam, menden 6 adam otur, sen tupoy. Ben şöyle almışım. Daltonizm diýilýär. Renk saýgar bilmeýänlere diýilýär. Menen samsyk näme işleýär bir adam? Menen adam otur diýär. Nuri gulluq aýdanda. Sonra ya daltonik bilen bilmeýşinler. Ha, näde otur? Haçan doğrablar senden daltonik bilen. Nuri atsana şu Haçan doğrablar, yelin näçe bunlar mallardan däle oğlum. Hemmek şey planı diýme, ýejeňiz kerler üýşüp sen wara hemmek şey. Bela Nura aýyrmadan. Yok sana Nura. Näme o? Aýtdym anne, tugaw däle dogonyňyz ken itoğlunyň. Bağışlar yo vatandaşlar şolary zakon bilýän o ýüzüni açmak gelen bir itoğlulay dogonyňyz ken içi bilen. Men doýanamyz ýa oğlum. Aktivistler gözünden açan Liboy hamilyon gelýär olen trado renkini açyp berýär da. Hey, näl bolam. Uza wara geçen ýere bu geldi. Inne bu geldi. Näl bolay bu da. Hamilyon. Ay bolmaýar bular. On diýsen ondan tutýam, on diýsen ondan. Aşgabat. Şu taýnaklar gelýän üstlerden. Ha, kanun badik gurulýar da. Ahal nomer wara Nuri, ahal nomer şu korona wagty. Ha, ahal nomer iýdin aýlanýar da. Benim aýtýan. Kara maşin niçem gördüňizmi bolsuny? O, olimpiadada görüm ahal nomerler. Ýüzüni açtyrmalykda, şurada ýalyk. Başta kadagan çekýär. Gaýrat ýok, agam bolar ýalykda gaýrat ýok, ýüzüni açmaga. Son soramolykda, sen şora öz hukugyny bilýän eken ýüzüňi aç diýmelikde. Men bir zada düşünemoklar ya adamlar. Niye dep adam şular ýaly akıl sıran bolup zadeden olup soňundan burçaga wagt gelende şu taýsy bir dowrdan ýalňyşdyk. Şonu görürler, lay diýse boljak bolýan gaýtam şonu adwokatlygyny edip öz etmedik zady bolmada şu ýaşyl gadagan etmedi renki ýa vilayatlary. Şonu görürler, lay insaba gelerler, lay şola ýalňyşlay diýmeli bolýan. Gaýtam adwokatlygyny etip bolýarmy? Ol gaýtam wara by gaýrat dost wara. Sen ýa müňmandyň ýygynyň gitmän ýa eýlek poşta berip tyýdyrak algamanya näme üçin 100 milyon berip diýe daşar ýurda gitdiň diýara. Bele dalıp eýdip diýe. O Türkmen 100 milyon 50 milyon dolar Türkmenistana gadan bolana wa dogurda hemen Nuri. Ýöne daşar ýurda gadan bolýa 500 dolar, 1000 dolar. Bir samsygy absurdat etmezler. Güýüzüni açyşyny görelem. Gaýrat et. Goýy bir samsygy absurdat etmezler. Närinçide de oturmaly, gahyrlan söwüşip oturmaly. Ýok edin sen temany ütkedeliňle.
Ura alayda sandı yüzün aslında görölle. Heredin adam değil oğlum. Ben mi ne ki? Ben çekip mi ne? Brad Pitt gerek gella ýa. Bu kirelli. İnniki tema şu olur vatandaşlar näme üçin Türkmenistany illeşdemiz yurtda galyp adalatsızlıklara, hukuksuzluklara karşı görüşmän daşary ýurtlara çykmaga mejbur bolýarlar. Yani şu tema olur inniki temamız. Şunu ýatdan çykarmaň, hepden 5-nji ýyly. Şonu bu oturup gepleşeliň. Näme üçin illeşdemiz kanun ýerine kanunyň işledip bolýan ýeremma, biram absolutny işlenok. Durmun çoň näçe çapat bir şey var. Ya şulyňam dogry aýtjan ýerlerim bar. Hukugyň bilmeli. Hukugyň aýtjan ýerler bar. Meýilçirak ýerlerde alyp çykar o kanuny bolsa meýilçirak bolsa. Kanun bilmesen hökümet şon ýaly. Seni görýär, kanuny bilen okmuş şoňa seret ýa bilen o kenniýede kenden soýmaň maladasyna çykýar. Ene aýtjana Nuri. Bilmeýlen ýa. Şo piw istiklal etdik golin. Şo taýda magynç men agam men kamerany alaryn diýdim bilýärmi? Kamerany alaryn men ya siziň taragyňyzda durar ya men tarapymda durar diýdim bilýärmi? Men hiç ýerigem salmadylar, düşünürsem ýazylmadylar, gün goýýardylar. Bular seret ýa, mysal üçin jaňa edip gelip gitsene diýär agdela, sen pasportyň alyp bardyň, ha bula kanun bilen okenniýär, şoňa göre hereket edýär. Kanuny hukukyny bilseň Dawai maňa sen pavest gurut, men gerek bolsam diýen bolýar, ha bula kanuny bilýär ekenniýär, ol oňa göre hereket edýär. Yani bular her kime den hareket eden o vatandaşlar ona miyattan çıkar mı? Pavest gurut diýdim men Nurşan. Akala çağırlamda. Bilmeyine çağırlamda pavest gurut diýdim. Üçerek jaň etdi gelýärmi diýdi. Ýankyň ýüzüni açyp bilme. Bizim açacak diye açılmaya hem oğlanlar üçün hem gızıklı bolar mı kadan ene or 5 minutlyk gurrun ma da. Endi bir dinleseňiz. Nuraga ýadyňda düşýän palibom edil ýadyňda düşerim düşmedimi? Şol accountdan gelýän da öňe bir gezek gelip şeýle tamozunda şeýle sluçlar boldy, ordan geçdim da diýip ýadyňda düşýän Nuraga. Köp wagt geçen bolmasa ýadyma düşmedi şu. Özlükten geçtim zat dedin değil mi? Özlükten geçtim zat deyiptin değil mi? Hova. Men yardım etşe, vay diyor men yardım etşe. Ha. Onda naçı siz bilýäňiz. Karoçum şeýdip geldim, pasportyň wagty doldy, öýe gittim men. Gene geçen Toms'ta ýyň aýynda. Geçen Toms'ta da öýe gittim zat etdim. Indi bärde bir ýurtdaşyna çykan soň onu meni garany görýän zat etýän men kanun bilýän diýip wapşe men nol bolin. Garany görýän hem daşary ýurtda bolup instrument bolup gedende de dinleýärler da thinking praw ýerinde ne praw rap ýeriňem bolsa bul mihman diýip şeýlere getýän ekeler onsoň hali boýdatdan gördüm zat etdim. Ýurda girdim. Ýurda girdim de bir astaçykdan bir ýanky Nuragan aýtjan zatlar we astaçykdan gyzyklanýan da hem bärde görün zatlanmy. Gepiň ýetgäsi Türkmenistanda şu wagtynda bilýändir näme? Şol arkada nämäsi, arkadaky terdaryň soğuk diýip nämeler demme welaýatda zat berilipdir ol. Hytaýdan gelen agaftuwlar we 30 adamlyk. Diň oturup gitmeli da dik durmanada da ýeri ýok. Şonu yaman gowy ýola goýupdyrlar da gazeller we agaftuwlar we karoçym gatwyr kynçylyk ýok ýol meselesinde bir abişni ýolda taksylar gymmadyrak olar ýön arzan. Indi gepiň ýetgäsi men mardan Lewaba gittim. Şonda gymmat gidenim bildim da. Ýan gazeller plança diýip aýtdy. Garaç 300 000 manat diýdi da. Ondan men mardan 60 manat. Näme 60 manat mardan ol Saragsa gidemde 20 manada gittim. Ay men sesim çykarman oturdum, pulum berdim. Bir 2 günlük iş aladam da bu dostoğluň beriň toýuny gördüm, gaýtdym. Lewapdan mara gaýtdym, bolýan näçe diýsem 65 manat diýdi. Bolýa diýdim. Geçip mindim. Ondan Marstayanka geldim, düşürdü. Yankyň eline 30 manat berdim. 65 manat berdi ýende bolýa diýip mindim. Mende de günah ýok da ýöne. Eline 30 manat berdim da men daşa 20 bermedim. 150 berdim da. 30 manat berdim. 100 meter edip.
Bermeýän başga diýip bermeýän diýdim. Şu diýdim hökümetiň döwlet edarasynyň ulagy musul? Hawa. Nomer ýasylmy? Hawa. Şuň diýdim vilayat ara näçe bakadan goýulan sen maňa aýtsana diýdim. 60 manatdan goýulmany haky ýok bulan diýdim. Men Saragda gidemde 20 manata gittim diýdim. Ýa gaýtdy. Ýa bir hilçek siz eýleň. Näme dip başlatdy? Ýok, sen munyň adam hak nimeklik bolýar, bolmasa diýdim, ofisiň nerde men gidip gürleşjek diýdim, baryp anyklajak diýdim. Şol hökümet näme baka çykaryp goýan bolsa men şonu berýän diýdim. Ýa 30 mandymam alan okdan tek elimden. Ondan ýa gapça bir hilek bir nazat ýörap başlatda näme diýip, ay bize sagat berilýär, şonda näme etjäs. Agam maňa iş şotyň gyzykly da menem azap edip işleýän edilsen käl diýdim ýöne. Ol üstünden diýdim, bolýa 5 man 20 man diýen bolsaň men bererdim bol asyl ýöne bakasmyň 20 man dagam diýdim. Şeýdi bolsaň ýörek gaýtdym bolyn. Bolýajym getirýän keňur ber diýdi 30 manady. Ay menge mende götürmüşdi da ol. Daşy 400-100 manatdan alyp duranlar bar, daýdalar da hatda şu tezin çykarman adamlar girip çykyp minip ýöler da. Men aýtdym, "Utanaw" diýdim. "Sen o daýdadan näçe aldyň şu men gözüm bilen görüpdüm" diýdim. "Ýa o adamdy almadyň däm" diýdim. "Indi bilam ýok taňa" diýdim da, "Nim gaýtdym, ýa bermedim da. Daşy iýdimden hem hüngürdäp bilmedi şol adam. O ýerde men günäm bar, ol alyp gaýtdy, ýöne edil oň sopsy beni dağdy, däl oňa aýlyk tölenýär zat etdi." Günäm ýok taýda, sen 20 manat bermeliň diňe boldy. Ýöne men onam bermedim. Aha. Ine seret çördü. Men işap berne ýörüti ýandyk taksy var, nur bilýänsiň adaşary ýurtda. Menem bilýän o. Ona ökman ýandyk firmal sen öz sopstüni maşynyň bilen Türkmen nomerda bolubam gelip sen şöyle kredi bilýän. Mysal üçin ýene gydyklandym muny. Ine men şu sopstüni maşynma me kredi belli bir baha var. Bizde näme üçin şo zat ýok? Bizde şu belli bir baha bada ýöne şu abisni bir ýal watandaşlarym bir-birini iýjek. Da men diýjek bolan sözüň manysy şol diýjek bolan da bir ütjek aljak şu näme de bolsa. Yandex taksi, Uber, onu var olur hükümetler bilen alalaşyk edilýär. Köp ýurtda ýok. Seýäbi olur 20 götürüm farky tölemeli, onuň alalaşyk esasynda soň pirlajeneti işläp başlaýar. Şo zatlar ýok. Sen goýda ýeri ýok, dawada ýeri ýok. İnternetten çağırýan, bitjek ýeriň belli, tölejek puluň belli. Ýa maşinelä şu nomer bolly oturýan. Gepleşen onda şoför bilen. Ol şeýle Yandex menem ka boş wagtym işleýän bolyn. Benim bir aýdaýynmy? Aýdym. Seradaýan awtobusda tidiňiz köp meselemädir Maryň özünde ýa bir daşudyň özüne Balkan Krasnovodna zatyn gapdalyndan gelip işçiler bar etraplardan zatlardan bir 10 kilometr, 5 kilometr, 15 kilometrden. Näme üçin awtobuslar şo şäher bilen etrap bilen şäherge velayata gatnaýan awtobuslar 5-6 işleýär. Adamlar 6-10 işden oşaýar. Olar mecbur taksi minmeli bolýar. Näme üçin şolar 7-8 işleýär? Ona çenni hatça işlepe. Düşün manisine düşünüyorsun Nura sonra manisine. Şu akşamdan son köşede galýar da näme sen şey diýär. Bolany var. Men özüm hökümetde işledim. Men 6-da işden çykkan awtobusa ýetişemokdum. Men mecbur şo 10 manat berip taksi minmeli bolýarym. Näme üçin 6 çenni 4 çennedin da diýän. Hay bir o akşam bir 7-e çellet, 8-e çellet. Bir velayata gatnaýan işleýänler bar. Ýa-da awtobusyň ay şu kontakt ýokdar, ýa kontaktdan ýa üstüne oturan tentekden ýa rajon ýa. Ýa olar spesial etýärler şo bu baýamasyn ip bar. Ondan Nuraga bir en gyzykly ýerine gelýän. Mesela ýanky ýerinde galdy bolýar. Endi men bäri ýygyma gaýtmala. Gepiň gaýtýary. Edil öňkünlik şol öňki ýerime bardym, ýygyma gelýän gölen indi bärde bolup geçen bir näme eret. Bir etjek bolan oýunjak aşlaryna men lişni buňa bir başga bir ýerden bir gildiň maglumat ýaýly beýle zat gerek. Ýani açyk aýtjanda, sözüň erkinligi aýdylýan ýerinde açyk
Ödem gidet 2 ayam bolanok. 2 ay boldy da maksimum näme? Plus minus 2 ay. 2 ayda bolup geçen zatyndy. Men ýygyma gaýtmal bolyn. Men maskalanma zadım soň oturup kellem işletdim. Koy gitsem, näçan geler, näe wagt gelerin. Ay. Gepin ýetkasy, şotaýda bara çağlamam goýman alyp gaýtmal diýen karara geldim dänim. Ona asyl bäbi ýurtdan gitmän kam oň nemesini çözüp goýdum, proýektin kellede çözüp goýup, inte gödüm barman kam bolan hemmesini zagran aldyrtdyrdym baňyrda, hemmesini. Zagran alypdyrlar onsoň. Dödüm bardım, zagranym zatym çalışdym normalny, hemme zat bolmaly ýaly. Şo bir ay, opşi 30 gün diýilende eliňe berýärler. Berýän ekenlerden men 30 gün diýilende elim aldym zagrany. Gepin ýetkasy wizalam zadym yer hemme de dokumentasiýa düzü. Indi ýanky geldim Lewap Tamozna, Farava. Indon soň halkyň içinde aýdylýan gurrunlar palibom köpüň bilýän şol diňe bermeli, goýmaly, aýgara geçirermi, kimi gördüň, näçe berdiň, ýanky gurruňda. Indi men giremde gördüm. Onuň bir gelek daşyna çykamda gördüm. Täzen ýygyma girdim. Indi maňa tanys o ýerler. Men hiç zatdan ütkeşip bir çekinemok. Men näme üçin planlar berip barmalyňa. Çekdim de bardım ýanky. Tutuşmaz kalam. Maskalam ile bardım. Odan Tamozunda şo giren ýerinde näme so bir açyklar doldurmaly ekende ol aeroportda da badyrlay. Şo giren ýerinde bir näçe pulun bar? Migrasiýa barman kan howa so näçe pulun ma aýlen beýlen. Gara doldur ýa. Onsoň şolaň biri ýuwuşlyk bilen indi men çağalama hiç orun işgärni töwrüne demertemok. Olar şol opçy adamlaň durýan ýeriniň orta tarapynda durdurdum. Şu ýerden butnama hiç ýere butnaň ýok. Hemmetiň dokumentleri men elimde olan kenam özüm doldurup ýönde gara gepin ýetkasy. Şeýdip şolaňam dokumentini doldurdup kamýoşyk bilen oturalaň bir aýtdy. Sen dost diýdi, sen ýagmyla barýan howa? Mirak, plan ýerik. Oğlanlar bir daýdaýna. Aha. Güzeller var, dinle bakayım. Kanun var da, urlaşýaňyzda. Yo, häzir gepin tamamlap bolsun, onuň kanun barada da dowam edýär. Şu opşy many şol. Nuranyna bir zat görköz ýok. Ay. O kanuny laýykmy şol zat, şol video. Aýsy. Görköz ýok garar. Gepin ýetkasy o görkezden çaňsaň şeýdip bolan kin doldurdy, kamyan kin ýuwaş gulaý diýip 2 günden märdi çeýle femýa bolup taja ýeke jöde geçip barýanlaram hiç ýyl okuwa eýlen beýlen luboy tarapdan geçiren oklar. Sen nidi özüň taýýarrak bolaý diýip daýanky men aýtdym. Ýüzüne seredip güldüm de näme diýdim de näme taýýar bolmaly saglyk diýdim edil şulaý düşünmän. Näme üçin geçiren ok diýdim. Men hemme dokumentim düzü men näme üçin geçmeli diýdim. Men çağalam diýdim, men ol aýry ýaşap bolmaýar, özüň bilýän aýatyny öýlenen okul diýdim. Talibom öýlenen oglanlaý görnüpdi. Ha yo men taýyl aýtdym, aý duýdurup goýun diýdim, zat diýen bolup näme etdi? Aý bolýan dam sag bol minnetdar diýdim. Ýanky goşulamady nämeden geçirdim, gepin ýetkasy migrasiýa bardım. Maskala bolup. Ýanky seretjä, zat etjä, nira plan ýerik. Näme diýara, näme şu ýerde bir belle almaly sözden uraga sedalay. Aýçygymja 100 metre diplay. Sen bu barýan okuň diýä, men şu ýerde basýan peçadym ýalam diýä. Olaň bilýän, olaň günde peçat ütkap durýar, aý gün senesi nuraga. Sen diýä barýan okuň diýä, men urýan bir günlük atnarazy peçadym ýalam güýji ýok, sen onuň bilen nira işe girjek diýä maňa. Aý men aýtdym, "Ağam" diýdim. Ýöne men bilgeçliň aýtdym bu sözümi. Men diýdim, "Näme üçin gitmelde, näme üçin okamelde?" Men diýdim, "Ýas, men gitjek, okajak, tim bolu" diýdim. Arkadaky gahrman serdaryny şeýle mümkinçilik berip otýar diýdim. Göni men. 100 metre etdi da göni. Göni 100 metre etdi. Men onu spesialny aýtdym o gurruma. Göni 100 metre etdi da. O söz bar,
Kimsi matkroysa diýen ýatyr bolsa. Ondan 100 metrede de ýanky el telefonundan ol rasydan wagtdan çykan okul hökümete degişli eme garoçy aragatdan çyklatdan çykmady el telefonundan çykdy. Ýanky başlyk diýip gurulýany başlygynyň kimligini bilemok. Şeýle raýat gidip barýa maskalat bilen näl başlyk şul geçse bolýam diýip soratda bir ýerinden. Hakykatdan hem gurulýany onu görüp durun. Soňdan aňyrdaky näme diýen amaň eşitlen ok ýerini oturan ýerden turup gidip başga ýerde gurulýdy, täzeden dokumentler seredip başlady. Onu ay gepem ýok, gurrunam ýok, meselede ýok. Gün peçadyny tarp bastyryp opçur. On mäsmundun içinde gidip ýoluň ak bolsun diýip goýberdi da. Indi men diýjek bolýanlarym ýanky planlar etmeli, geçiren oklar pul bermeli. O cadıl söde ulanmalı yerini ulanıp da yani. O cadıl söde arkadalı serdarımızın bir de veren küçüklerinden peydalanmak var. Arkası da ona karşı diyanlı diyem birazcık nemetmek kenin var. Ay edil onu aytmadım ýöne mara o söz prosta dile geldi bir gün yerine düşende näme diýär ol tamdyram gazandy ýap. Diýär gapaçylýar aşol o söz. Şoboy mobilem ok şoň üçin Widziany oralla nuru widziany. Geçirmedigen bu. Görkeden ama. Ba otyra al. 77. Zilli. Mene vara içinde bu duygu ýok eşe bu da görkeden. Mende gorkod bolana patpişikden başga bir saýtdan girýän şol gallar ýokary. Aýty o saýt näme? Aýty saýtdan. adyna. Wasa diýip berýär. Wasa diýär. Bolya gel alayım. Qara nura şey dip demetdik, geçip gurrun ýok. Ýöne birazajyk avatar men ýapýan. Aýtmaly ýerlerini aýtsaň nemedi? Näme o söz bilen men prosta düşünülemokda bizem bir ütgeç. Hakykatdan mena nol kanun tarapdan nol bolyn bilemok şol öýden gitmän kämem 2 ýeriniň aýtjan gurrun kimi gördüň da çaýgalan bilen näde gitjek da aýdylýan gurrun. Ay ýok laýho menem da. Durmund video var kajak kole göreliň olalım. Oň şu kanunla ýapmy şu video. Näme olu? Это тебе. Короче, братуха, это тебе. Бруклинская шмаль, братан. He's got a friend. This is Brooklyn stuff, baby. Awo, ulan ya diýjek bolýan muny şonu. Ya, inni seretde men bir daha daýdyn. Ha. Sizler var ha, çilim çekip näme gurulýaňyz bilen wagtynda. Vallahi ýorsunuz da onu Ne size akça jüýje boldyňyz da, onuň dile per kolsular ýal video çekse olam günäkar bolýar. Dile per kolçy şunday zatlar taklap bolýam. Vay. Kaşar urtu hemme adamma gel gör koyun galanjyda. Luboy näme ferişden. Ya dile per kolçy şunday zat saklan ýa-mı? Vay. Ediler näme üçin edilmesin o gapdyrlar kadamyň kydyr. Görkezin gattanna kadamyň kydyr. Dogry aýdýan gattanna kadam diýip biri aklaman ama waryň. Ey bir zat aýdynmy? Çekmeyen olsa, satmayan olsa, onu delil yok olsa, bu delil däl dostum. Ne deliller o etmeyen vardı, ulanmayan vardı. Sonuçta delilmiş ol. Delilmiş ol. Näme delil? Näme deliller? Ey, bu kriptik oturanın var eten onun delilleri. Ana gorkadany ýurdunuz ýamallap beren. Namarda sizler o, bi gayrat doğunuz key. Sen mertminni? Doğunun sikeyin ey, gavno se onmay bajing sikeyin haram. Sen doğunun sikeyin. Bu taýda men saňa aýdaýynmy? Bu taýda men saňa aýdaýynmy? Eger sen diýanyň dogry bolsady, Amerikanyň öz kanunlary bar. Düşündiňmi? Amerikanyň öz kanunlary bar. Hemme zadyň çäresini özleri tapardylar. İkinciden Ýewropa, Amerika döwletlerinde geldine Amsterdamda gidip barýar kaňam diýerler. Kokain gerekmi, heroin gerekmi, şu gerekmi? Kaptandan geçip özleri soraşyp durlar.
Eden ok näme geçip gitýän sen. Polşada. O arada erkeňe bolsa geliňe diýen oglan, Serdar diýip bir oglan. Trekden doýup geldi biziň efirmide arkadan gollap. Trekden doýup geldi şol oglan. Polşada paşty köp türkmen oglan trek çekýär. Bol seýäbi. Bol. Trek, ben. Adam sördü de bol. Etmeyen eden oğlan. Gallanca'da ben var ya, ben. Gallanca'da afçanı satılıyor. Afçanı. Bilyen coffee shoplar var yürütü. Varyan satın alyan. O bir. Yönü adamların kemçiliklerini özler. Hava sizler ol bir giden video çekildi yegenler vardı, şu vardı, bu vardı, edilen milyartlık korrupsiyalar vardı. Bu zatlar cevap verecek misiniz siz? Hı? Bu zatlara cevap verecek misiniz? Ya mena burada düşünýände şeýle gelip awtun türkçelere söýgen mole ýurdun ýen. Biz hiç il mena ýurt bärde aslında hiç kimem ýurdun ýamanlan. O men düşünsüm boýunça biz bir ýöne bir öz ýurdumyzda mysal üçin de men öz arzu etjän zatym. Bir bilet öz öýüňden irden git işe aksam gel yat tur bile ilim uzadan ýerine ýetsin kim nu ýurdun bärde nemetja ýamanlaýa. Kim yurt biz hakykatdan men Türkmenistan erwet diýip aýdam o bile. Taýnyň ertir Taýnyň Ýamanlaýan barmy? Türkmen neme Gallancanyň beňleriniň videosunu çek görkezjek size. Haýsy nemesi gerek? Haýsy o ananasy gerekmi? Ýablysnysy gerekmi? Beň özem beň. Bildiğin Türkmenistan'a gün sorok gidýär şoňa. Ýa-da ştaýda afçany ýürütip kafe shoplar, daşy käwir kafeler var. İçinde çilim çekmek kadagan ýöne beň ruhsatly. Ama ullu kanda dedik koydunlar yani şu ne böyle ya şu kanunu mu şu Amerikan kanunu var o bir yanlış koyarsan ştayda da yüzünü filattıranaklar o ya da gidip ak bilen bir kilo bilen ya 300 gram bilen tutulsan ştayda da çağırsan görüyorlar o. Onun kan 77. Yanka bizem diyecek o şu halkın arkasında dursa bizem diyecek sonra arkada deyip. Näme o? Ödüm burada da göz getirdim da. Indi da soğuda barıp göremek gelen palibom levabın üstünden köp geçem soň. Levapda burada gulluk etdim da gulluk eden ýyllanmam içinde de bijen ýabadı da adam gara bir masin gidim gelim. Ananmayan o edil sana vermeli o kulabyny köçelerlay. Sana vermeldiňe. Bir adam gatar alypdyr daýyn Türkmenistanda ýani erkekçe. Kim göçüp gaýtdy, kim neme Yok, onun bir zat var da durmuşda adamın şahsi zatı o käwir zatlar, käwir özüniň nemesi. Mysal üçin men ara gitýänmi hawa, men ara gitýän hawa dalşyşda näminni kemçilikler agdamalmy. Ya men türmäge girdim diýerler. Türmäge giren adamynyň hak hukuky ýokmy görlemäge. Boldy türmäge girdi, boldy agdyny skoşlamalymy. Men düşünemokda. Näme essedi birinjiden özüne ziýan berýär ol essedi. Ýöne ýurt baş tutanyň ýalňyşçylary tutuş halka ziýan berýär. Şu ikisiniň arasyna tapawdy düşünmeýän bolsaňyz da men size gep düşündirmek, ama özüme kiçilik hasapdaýan wara. Nura sözüňiz agdyňyzda şol ýanky türmäge girip çykanda ýanky geplemek bolan okmy zat diýen da ol. Kırgızstan prezidentine prezident koyarlarında türmeden çıkarıp getirip koydular. Gün oturan yerinden. Şoda. Ene gün edil hädiren prezident şol şeýle geçildi. Mandela näçe 35 ýyl mı 40 ýyl oturdy ho. Onu çıkıp türmeden çıkıp sonra neme boldy? Prezident boldy. Ýogny şu Kırgızstanyň nemesi prezidenti ol çıkıp zat edip öýünde ýaşan adam däldiň oturan ýerinden halkyň öýüde çıkaryp alyp gaýtdy da. Öýüde çıkaryp bäri gün näme getirip oturtdylar şol adam. Men ýa-ni bu ýondurun 77 nomerundan sanyndan bildim de şuň şu oglanyň goýjaktary bu bir normal zat däldi. Näme üçin bilýän? Çünki seret telefon nomerlarym 7lik maşinlarym 77 näçe. Bular var ya 7lik satyn alyp goýupdylar o tutuş Türkmenistanyň 7lik sanyndan.
Hemme zatlar. Şular wara oturup kompromat gözleýärler. Hamana maňa da diýdiler bir giden nimen çykyp iň bolmany hiç zat tapmasalar hökümeti tankit edelim üçin näme diýdiler? Dönüp diýdiler. Bilen hiç zat tapmasalar özlerim halk düşmanlary. Halka düşman, halkın kemçiliklerine maýdan oklar, problematyny gören oklar. Özlerim watan tüýýärmişin. Watan tüýýärsiňiz siz Gurban Gulünkini götürmekden başga iş eden yok. Şu yan kadaminin 100% bilýän, ayağınla sulýaly, aňar baş model maşyny bolmasa, haramdan gazanan maşyny bolmasa we ola ýanky prikol üçin çekilen video. O taýdaky seniň ede oturanyň hakykatdan owurlukdan, jümürlükden alan haram pullaryny alo. Haram pullaryny bilen bolup şu bölýärmiň, aşyň özüň dürüstmi, dürüst adammy? Götüň açyk görkezden ýüzüň bilen deli erkek bolsa. Kimdiňi, näme näme haram iş edenleňi gün 3 ýylyň içine çykaryp berin. Götüň açda gelýär, ýüzüň açda. Götüňi men açyp berýän. Prosto gelen bolup berdi, akyl satan bolýarlar. O men aýdýan ýurdun içindäki milliardlap owurlan pullaryňyz bara, başga size suutnama gerek gela, milliardlap. Ay o kafeni görýän köpetdäki kafe. Kiminki ay prezidentin aýallyganyň körekeniňki. Ay ol onky. O bazatanyň nämesininki. Ýene görüň gidip otyr. Hemme restoran ya toýdal, haýsyny görseň ya aptek, onky ya bulmunky. Birden bähsiz akyllanýyňyz, siziň kelleňiz. O işledi birden. Bizim kim işlemän soň bizi pul gazanyp bilmän ýören adam boldy ha. Ya olar biz ýalyn soýup, 10 ýaly min ýalyn soýup, şon ýaly gazananlar la satyp ýykyp. Haramiýa, haramzadlar. Sebäp diýsem, burun oglanyň biri jitdik we çağırly da. Ana şo taýda sorap bir da ay beş veray diýipdir, am beş ýarda ýokdur diýipdir da. Ämeseň diýipdir ora. Ana söwde bar oglan nağlam atlan. Ay valyutçukda karaçy. Atlanır oturjak onu. Olam aýtdy. Jitdikde oturan aýdypdyr. Am bolýa $500 bereň gaýrat ede diýipdir da. Enem $500 bir padnos alyp ýasap diýipdir da. Goýdan öter o gece bir padnos diýilen ada bir çağalamyzy begenrep bir enemizin atamyzyň ýaş toýuny bir ýaýmada golama müňmanda ýeten okor. Benim bir başımda şunu yazat geçti de şu Kadıköy'de derneği açıp şu Söğütlü Çeşme'den bugünkü aslan okan adı ne amay? Fikirtepe ha. Şu Fikirtepe'de yaşap görünüyorum. Parikmahır'a gittim karoçu. O zaman şu parikmahır'ın kaptanını bir sanık dönörçüde bir Türkmen oğlun motorda işleyen eken dastaklasın ediyen eken şu tayının oğlun. Ay tanap zat edip gelam geçam gadırgın motorludu dönörü gidim zat ettim. Emin saçma ortmalı zat deyip. Kaptalcığınaki parikmahır'ım mineme her gün bir yer gidem ok da hayti boş olsa şonu yiriyen katı ünten verem o saçın nemetine. Onun sonra şu parikmahirde orijinal pistolet var eken. Şu parikmahirde. O parikmahirem tanamı. Ondan dedim şun bilen bir surata düşäýin mes telefonu alsana dedim ömrümde birinji gerek pistolet ellap görýän dedim. Bir surata alsana diýip şu pistolet bilen surata düşdüm. Şoň suratyň näzirinden bilemok näzirden çykar çykmagy mümkin. Ýöne şoň bilen surata düşdüm bolýan. Şonu käwir aktivistlaryň bolýan aramyzdaky sözüň araçda derhal düşman bolýarlar ha. Şoň esasında ýalňyşmasam Şwedýanyň nimetine beripdirler öýdýän şonu dünýalak diýip. Ay ol bir suutnamada da däl bir adam gördü pistoleti. Bir surata düşýändir ödem pistoletem owadan pistolet bakyldy. Parikmahir çykan taramok
O yenesinem tanamak yönü içinde orijinal okla var yani konkret mi? Onu bira şu şeyde neme suratı şeyde gönü tutup görke neme surat alyan bira yok korik baktıran olup ama şeyden o surata düştüm. Onun bir Telegram grupunda paylaştım onu 10 sekund sonra ayırdım da yam şol ortada alıp kalıptırlar. Onun şonyal vakalarım geçirdim. Ya men yüzüm tonacaklar yok aydarın bir boyardı. Avu gördüm şu vaat. Bilançere surata düştüm. Eten iznat işte men şonu ulonum ya da götüryen. Ya da men şonu çekyen. Surata va videosu va misal üçün. Eten iznat işte men şonu pastayanı yanımda götüryen. Düşünýän mi? Adam birinci gedek görýär. Men selek adam. Götürüp gördüm, ağırca, neme. Bir surata düştüm napame. Şo. Şu atlarım, elektrikul ünlü çıkaryalar. Şol bokun içinden moncuk gözleyen ya, ine. Şu bolyam şu kanunmuşi. Nitek durursa biz kanunu üretecek. Duran tek Aşgabat'ın köçesinde ne tip olsa halk gülen. Şu vat kanunu üretecek biz size. Siz o 27. noyabrda öldürün Allah muradın hasan verdiniz mi siz? Birilyon. Ya Süleyman Tursunbayev'in hasan verdiniz mi? Ya bu Gülcemal Gıydımızın hasan verdiniz mi? Ya Sultan Açilvan'ı samalıyordun, anak kaldınız mı hasan veriyen kim? Siz niyemen kanun mu deyip, niyemen gurrun veriyorsunuz o? Doğunun gahar melera şular, şu özlerini akça yüce çıkaracak olsun, şu özlerini ağa çıkaracak olsun. Var. Siz bok. Rankingde mele. Ölüm. Gurum dersiz. Öl. Sveji. İnsan var ha. Hem yerin tutup duruşu var. Ölüm lakla ölmersiniz siz. Başka laklar ölen. Nura birmin solyan qepul uğurladılar da diýäňe da bolya ona geçer. Geçem zokda indi bolya qıra goýulyp birmin. Misal üçin ana menden 1000 manat galdy şo ýerde. O pul indi kime gitti de o huy paýmyş, ýa tasrona gitdimi, ýa firmaň başyna gitdimi, ýa ol düýüp arkada şäher guruluş proýektiniň gadyny bolýa diňe men kimin manat o ejek menden başga milyon adam bar, aýyn milyonda 1000 adam bardyr o. O guruluşda işlemedik barmadyk adam ýok, hemme türkmen firma. Diňe özlerimiz daşa ýekece başga ýurtlar adam ýok. Türkmen firma aýle beýle. Indi şu ýerde näçe adam pulny alyp bilmedi. Men bir kellem men sadadım. Benim Gorjogda Samaswal sürdüm Mercedes. Ana dertes var eken Gorjogda işle. Men Gorjogda 2 ýyl işledim. Ben 3 ay işledim ha. Sapsym dynyrdylar. 10 kilometre, 10 kilometre berýärdiler. 4000 manat çıkýat da 4500 çıkýat, 3700 derler bardy. Ondan soň normal ýerde ýaşajak bolsaň, ondan soň çağalan boljak bolsa ýanyňda otaýyk bermeli özüň näme gazanmary. Şoda ondan ýok, indi ondan diýjek bolýan adam bolýanky näme Nura gaýtjar, ol ogurlanan pullar milliardlap, milyonlap. Men ogurryň şu wagt Kakaqrada goýjak ýöne ýanky bizler ýa garamaýakdan alynan pullaryny ýere gitjä etjek. Men gaharym gelýär başlan uly. Diňe men däl, menden başga milyon, 1000 adam bar ýerde. Özüň görensiň bilýärmi? Oň içinde bar, dogry içinde beträklери bar, ýa bir ýuwaşraklary bar. Ýa näme hezin çykarman ýören bir sada halkda. Bir näme ýere gitjä şu bir hatja bir da peýda diýýärmi? Hakikatten pulu gurlan arkadaşlar. Yankiyalı var, sen ben yankiyalı haram yiyip görenler kendi. Yankılara gidiyor, nire etsin. O arkadaşlar var ha, tutuş duruşuna gerekli proyektler o şolu. Bir direkt projekt. Ol hakikaten. Arkadağımız, serdarımız derdi. Nura gatken o bir direkt olur var ha, näme üçin edýärler bilýärmi? Diktator olurda näme üçin betonlaşma köpelýär bilýärmi? Çünkü betonlaşmaň esasında uğurluk var da şondan. Sen prezident bolsaň mara, Merkez Bank meniň Şwetsaradaky şoduma şunça milyon dolardan diýip bilen ok sen. Uğurlugum kılıfına göre uydurmak zorundasyň. Yani sen şonuň galyba salmak mejburuna sen. Bir hilje edip galypdan geçirip uğurlamaly.
Düşünýärmi? Ol ýaly Merkez Bankdaky pul menki dip bilen ok. Onu bir giden adam görüp dur. Onu arkadaş şäherindäki planjy domyň guruluşyny 18 milyon dolar diýip, şonu 3 milyon dolara gurup, şon galany uğurlamaly sen. Şey diýip etmeli olar. Gali we salmaly edip bilen olar. Düşünýän? Odan ol gepleşilen firmalar tender gazanýar, başga adamlar gazanan, lişni adam baran otay. Gepleşen adamlary ses çıkmayacak, söz çıkmayacak, hiç yerde gep gurum çıkmayacak firmalar tender gazanýar. Şolar bilen hem eýem gazanmaka, almalysy, goýmalysy, şapkasy, hemme zady çödülýär bunda. Ödem şu arkadaş egerde hiç kim ýasana goýasar ýalam däl diýe gatgymmat diýe o guruluşunda gurbanyň etdigi mäder mut berselerem ýasajak geldi ol haçyn üstüne gaçjak beldäl ol onu wara ýaman guruluşy hiç ýylyna bir ýaşul görendirler tamasy bolturan bolsa ýöne kamzak işlemendir bolmasa o joylar wara başlarda inşallah barmak batyp sana gaýmaly bir normal salynan ızana bolmasa 90% Hudaý saklasyn ogun içinde adam ýaşap sadetse belli däl näme boljak o. Men lişni üstüne goýulan betonlar bar ama bille perforatorla deşýädik golün jom ramyr goýamyzdy. Ol deşilen o agam şeýle perforator urýan golün taşa çekicine uraba muramda onu perforator şeýle sivirli diňe deşmek üçin sivirli görnüşinde aýlaýan golün öýül sen bize bir giçjek deşjek gerek o ýer hoqonak bolup galaýa ullukam bir yumruk. Ayndakirmi? Bu şonu gibirdäge diýdi. Ya. İşte onlara inşallah mezar olur o. Hırsızlara. Ondan indi berde men bir zady bilýände ol mramyryň agramy minimum iň pesi 20 kilo. Atak iň agramy 40 kilo çenilde iň agry. Ondan gözüňe turagam ol asyl azdany özüni zordan saklap otyda men indi öz düşünşüm boýunça da menkiden başga sarak bolmagan mümkin. Men size bir zada edeyim. Hyundai Engineering kampaniyada men beton sentralyň laboratoriýasyny işledim, beredim. Betonlar goýulyp durka nuska alınýar 7 günlük we 28 günlük diýip nuska alınýar. 7 günlük we 28 günlük ýanky kubik 4,5 10 cm kubikler suwun içinde durmaly. 7 gün, baram 28 gün. 7 günden soň sen şu betonu ekidip, beton sentral yürütü test laboratoriyalar var. Üstünden pres basya. Näçe kilede, näçe tonnoda yankı beton döwülýär. Şu testten geçmeli. Men ana Hyundai'da işlem soň bilýär. Ama gidip barlak ýatyp golün konkretni goýçuk şolar. Konkretni goýçuk ýady. Men beton sentralyň laboratoriýa bölümündedim ve şeyle bir güýçlü markaly betonlar, sementler gelýärdi. Onu hakykatdan o test maşinkan özü zordan döwýärdi. Tuğulama ýaman goýçuk ýaray bolardy. Ýöne şolar ýaly test edildimi ka 7 gün, baram 28 günden ýene de barlaýar şonu. O zaman açýoduny nemedip, raporda goşup şu delan içine goýulýar şol 7 günde döwülenni. Şunçu tonda bassy götürdü 28 günde hasan berkeýäbi. Suwun içinde durmaly ona. Suwun içinde şol ýanky beton özüne çekýär hemmenemäni. Ve konkretni taňat bolýar. O yerlerini biljek gelýäne ýanky ol diňe perforator işledende hoqonak bolup oýulyp duran zat onuň bir mramyryň agramy minimum 20 kilodan uraýsyn agramny. Ol 10 ketajda näçe bilýärmi näçe ton botnama ol etazyň öýüde agram bolup durýar ol. Ol etaja gaty agramyň daşdyň mramyry bar aý. Meňem şu armaturlar mysal üçin aýdal sütünni 8 sanmiýa 12 sanak armatur bolmaly bolsa, bular 6 san goýup gitseler, ýetirin ýer titreme tähel öýde Moskwadyň territoriýasy ýer titreme territoriýasy. Tähel ýer titremede şu jaýlar ýykylýar diýmek şo. Ýetirin Anya sağman oturun, o çırıya tenir yigitler. Yaxşı. Yes. Yer titremede adamlar, soň aşağında bir giden adam yıkılıp ölse Hudaýdan görmän. Şu atdan aýdýan men size. Hudaýdan görmän. Şu jaýlar guranlardan görün. Beret ana aýdy otyr illeşmet. Sehel deşik ýasajak bolsaň opurlyp ýatyrdy. Nuri o jaýlarda biz ýaly garyp bararmy?
O Ay jaýlar. koy, olar varsın, koy, kavur olsun. Neyse vatandaşlar, benimle de geç olup gitti. Efir yapayın. Sağlıkta görüşelim hemen. Koy. Gorsa man nore, tajol go efir bolla. Gahırlanallam, beğenillam, goğdatlar maslahatlaşılam. İşinizde üstünlük hemen. Böyle sağlığınız hemen. Sağ olun. Böyle hem sağlamız. Yaxşı.